Yaz, sağ olun. Ünwursa hurmat prezident bolan Türkmen teli 2025 atly 18-nji halkara sergisini we alma maslagyna hemde halkara ulug üsaşyr geçirgileri ödara ara baglanşyk we ösüş 2025 atly halkara maslagyna we sergisine gatnaşyjylara iýlerini gutlaw bilen tanşadýas. Hormatly ulug aragatnaşyk pudonuň işgärleri, gaderli mehmanlar, sizi ata watanymyzda öňde tehnologiýalar hemde innowasion işläp taýýarlamary durmuşy ornaşdyrmakda, ulug aragatnaşyk pudonuň halkara hyzmatdaşlygyny putorlandyrmakda möhüm ähmiýeti bolan Türkmen Tel 2025 atly 18-nji halkara sergisiniň we almy maslagynyň hemde halkara ulug üsaşyr geçirgileri ödara ara baglanşyk we ösüş 2025 atly halkara maslagynyň we sergisiniň ödüşine başlamak bilen tüýs ýürekden gutlaýan. Häzirki wagtda ýurdumyzda milli ykdysadyety döwri baplaşdyrmagy, häzirki zamany ulug düzümini döretmäge, durmuş ulgamyny mundan belägem kämilleşdirmäge gönükdirlen iri maksatnamalary üstünlikle amala aşyrylýar. Ma'lum bolşaly Türkmenistan amatly geoiqtisady ýagdaýda ýerleşmek bilen ýurdumyzyň ulug üsaşyr mümkinçiliklerini ulanmagy uly ähmiýet berilýär. Şoňa görä günnägora gün batar we demirgada gün orta uglary boýunça täze ulug üsaşyr düzümlerini döretmekde uly işler alınıp barylýar. Munyň öde Ewraziýa Geňişligini özara bähfetli, sebit hemde halkary sowda ykdysady gatnaşyklaryny işleňleşdirmek üçin uly mümkinçilikler açýar. Biz dünýäniň öseni innowasion tehnologiýalaryna daýanyp, ýurdumyzda hemme taraplaryny özgörtmekde uly üstünlikleri gadanýas. Sanly tehnologiýalaryň guruluşyny, maddi texniki, hukuk binýadyny döwrüň talaplaryna laýyklykda kämilleşdirip, düýpli ilmi texniki özgörtmeleri hemde iri tasdimalary durmuşa geçirýär. Ýurdumyzda sanly ykdysadyety ösdürmek, elektron hökümet ulgamyny ornaşdyrmak, emeli aň we bulut tehnologiýasynyň mümkinçiliklerini artdyrmak boýunça maksatnamalary işleri durmuşa geçirilýär. Bu urda ýokary derejeli hünärmenleri taýýarlamagy da uly öňsüzlerliýär. Alınıp barlayan işleň şäklerini öýjekli aragatnaşyk ulgamynyň iň kämil tehnologiýalary ornaşdyrylýar. Internet ulgamynyň mümkinçilikleri giňirdilýär. Hormatly halkara sergisine we almy maslagyna gatnaşyjylar, gaderli mehmanlar, Türkmenistanyň halkara geňişligini tutýan orny barha putolanýar. Abaza milli täşkilatçylyk bolagyny Birleşen Milletler Guramatynyň deňze çykalgasy bolmadyk ösüp barýan döwletler boýunça 3-nji maslagynyň üstünlikli geçirilmegi hemde Balkanabad halkara howa menziliniň açylyp ulanmagy berilmegi, halkara parahatçylyk we ananyşmak ýylynyň möhüm wakalarynyň biri boldy. Häzirki wagtda bolsa arka dağın ak ýol bilen Serhedabad Hrad optika süýümli aragatnaşyk ulgamynyň Turgundy Hrad demir ýolunyň birinji tapgyrynyň Turgundy Sanabar aralygynyň hemde Turgundy demir ýol bekadiniň Urup portunda ammarlar toplumynyň guruluşy işleri alınıp barylýar. Sanly ykdysadyýetyň ösdürilmegi ähli pudoklarda ýerine ýetirilýän işleri ýokary derejede alyp barmakda hemde ykdysady durmuş amatlyklaryny döretmekde uly ähmiýete eýedir. Şunuň bilen baglykda Türkmenistanyň sanly ykdysadyýety ösdürmegiň 2026-njy 2028-nji ýyllar üçin konsepsiýasynyň kabul edilmegi bu urda öňde goýulan möhüm wezipeleri üstünlikli durmuşa geçirmäge amatly şert döredýär. Gahrman arkadamydan başlanýyşlary bilen döwri we talaplara laýyk gelýän akylly şäher, arkada şäherini öňde barjy sanly maglumat kommunikasiýa we ýaşyl tehnologiýalar giňden ornaşdyrylýar. Halkara parahatçylyk we ananyşmak ýylyny Gahrman arkadamydan ak pata bermek bilen täze şäheriň açylmagyň 2 ýyllygy münasibetli aragatnaşyk we internet ulgamynyň 5G tehnologiýasy işe girdirildi. Ötüşüň innowasion ýoluny üçin edýän telekommunikasiýa ulgamyny kämilleşdirmekde, dünýä ähmiýetli iri tasdimalary, milli maksatnamalary durmuşa geçirmekde, tele aragatnaşyk, telemetriýa, habar beriş telefon we tele radio ýaradyş enjamlarynyň Türkmen Tel 2025 atly 18-nji halkara sergisiniň hemde almy maslagynyň ähmiýeti ören ullar.
Hormatly ulu ara gatnaşyk pudugynyň işgärleri, gadarly mehmanlar, halkary derejetindäki bu ýürütülüşdirilen serginiň we alma maslahatynyň ýurdumyzyň hünärmenleri bilen daşary ýurtly hyzmatdaşlaryň özara tejribe alşmagyna, geljekde giň gyrymly gatnaşyklary ýoly goýmakda hemde özara bähbetli taslamlary ara-ara maslahatlaşmakda, hemde ulary durmuşa geçirmekde uly ähmiýeti eýe boljakdygyna berk ananýan. Sede Türkmen tel 2025 adly 18-nji halkara sergisiniň we alma maslahatynyň hemde halkara ulu üssaşyr geçergileri özara ara baglanşyk we ösüş 2025 adly halkara maslahatynyň we sergisiniň öz işine başlamagy bilen ýene däwrgede tüý sürekden gutlaýan. Size Berkcan saglygyny, abadan we bagtyar durmuşy, alyp barýan işleriňizde ulu üstünlikleri arzu edýän Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow. Hormat prezident we Serdar Berdimuhammedow Polşa Respublikasynyň prezidenti Karol Nawrowska Polşa Respublikasynyň milli garaşçylyk güni münasibetli tüýsürekden gutluglaryny we iň gowy arzularyny iberdi. Döwlet başlarmady mümkinçilikden peýdalanyp prezident Karol Nawrowska tüýsürekden berkçan saglyk, bagtyarlyk we abadançylyk Polşa Respublikasynyň ähli halkyna bolsa parahatçylyk, ösüş hemde rowaçlyk arzu etdi. Yurdumyza saparda bolýan Aziýa Ösüş Bankynyň ýol başlygyndaky wekiliýetlerini Türkmenistanyň döwlet daşary ykdysady iş bankyna duş geçirildi. Duşlukda özara hyzmatdaşlygy mundan belegem ösürmegiň mümkinçiliklerini garaldy. Duşlukda belenşýärli Türkmenistan awraýly halkara guramalaryň şol sany iri maliýe düzümleri bilen hyzmatdaşlygyň giňerilmegine we ösürilmegine möhüm ähmiýet berýär. Türkmen tarapy ýurdumyzyň milli ykdysadyny doly döwür batlaşdyrmaga, mali bank ulgamynyň işini ösdürmäge, gowatly senat düzümini döretmäge, durmuş ulgamyny kämilleşdirmäge gönükdirilen giň gerimli özgertmeler amala aşyrmak bilen innovasiýalary, öňdäwirji tehnologiýalary we daşary ýurtlaryň iň gowy tejribesini işçiň ornaşdyrmaga aýratyn ähmiýet berýän noktada. Şunun bilen baglykda din hukuklyk we özara bähbetlik ýörelgeleri esasynda gurulýan netijeli hyzmatdaşlygy pogtalanmak üçin giň mümkinçilikleriň açylýanyny bellenli. Taraplar şol mümkinçiliklerden has netijeli peýdalanmaga çalışýarlar diýilip, duşlukda aýdyldy. Duşlukda taraplar değişli uğurlar boýunça odol ýoly goýulan hyzmatdaşlygy mundan meýlekde ösdürmek hemde bar bolan mümkinçilikleriň esasynda özara gyzyklanma bildirilýän meseleler boýunça täze uğurlarda gatnaşyklar ýoly goýmak babatda bir näçe pikirleri ara maslahatlaşdylar. Munyň öňünde gahrman arkadamyzyň we arkadaly gahrman serdarymyzyň ata-batamyzyň taryhy ösüşiniň täze tapgaryna ýurdumyzy mundan meýlekde öňe ilerletmek babatda ykdysadyýetimiziň ähli pudoklaryny döwrabap derejede bildirilýän ýokary talaplardan uğralyp ösdürmek boýunça kisetlep öňde goýulan wezipelerini ýerine ýetirmäge gönükdirilenler. Soňra bir ýerde Aşgabat şäherine lukmançylyk orta hokm mekdebiniň gurulşyny maliýeleşdirmek üçin Türkmenistan bilen Aziýa Ösüş Bankynyň arasynda alalaşyga hemde Türkmenistanyň saglyk goraş we derman senaty ministrligi bilen Aziýa Ösüş Bankynyň arasynda teknik kömek babatda hyzmatdaşlyk hakynda resminama gol çekildi. 10-njy noýabrda hormat prezident bada welaýatyň häkimleriniň gatnaşmagyny iş maslahatyny geçirdi. Ýurdumyzyň ahal balkyny daşagozy Lewap hemde Marw welaýatlarynyň häkimliklerini bolan maslahatlarda arkadaly gahrman serdarymyzyň öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmegiň ýollary barada giň işleýän pikir alşyldy hemde wezipeler kesgitlendi. 10-njy noýabrda hormat prezident bilen welaýatyň häkimleriniň gatnaşmagyny geçiren iş maslahatynyň dowamynda şu günlerge anyp barlayan möhümlerini işleň sehelçede gowşadylmary dälligi belenildi. Paýta ýygmyna geljek gelen hasyl üçin göýlük buğdaýy ýedek işlerini ýokary derejede alyp barmak dogrusyna durup geçmek bilen arkadaly gahrman serdarymyzy degişli ýol başlary anyk görkezmeler hemde tapşyryklar berdi. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyda 2020-2028-nji ýyllarda durmuş ykdysady taýdany ösdürmegiň maksatnamasyna ýurdumyzyň elatyny öz toprağymyzda öňürleýän azyk önümlerden ygtybarly üçinetmek, paýtanyň buğdaýyň öňürüşini artdyrmak ileri tutulýan wezipeleň bir hökmüne kesgitlendi. Şunda o wetena toprağymyna alyp barlayan maksady ukunly işleň barha rowaşlanmagyny üçinetmek möhümdir.
Yurdumyzda milli daýhançylyk tejribeleri alymyň soňky gadananlary bilen sazlaşykly utgaşdyrylmaly. Bu bolsa gödeňli tutulýan maksatlaryň hasyl bolmagyny üpçün eder. Garaşsa da hemişelik beýtarap döwletimiziň syýasy, ykdysady, durmuş we medeniyet taýdan ýokary depgünli ötüşini üpçün etmek, milli garaşçylygymyzyň hemde beýtaraplamyzyň biniýadyny hasam berkitmek, Türkmenistany durmuş ykdysady taýdan ösen döwlete öwürmek, bilimlere we innowasiýalara daýanýan ekologiýa taýdan amatly tehnologiýalary özüne jemleýän ykdysadyýetyň pudoklaryny durnukly hemde töplümleýini ösürmek, durunuşyň täze has netijeli usullaryny bazyr ykdysadyýet şertlerini ornaşdyrmagy dowam etdirmek, elatmyň ýaşaýyş durmuş şertlerini hasam gowlanyrmak hemde bagtyar we abadan ýaşaýyşyny üpçün etmek maksady bilen öňde bolan wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirmek gönükdirilen ähli işleri netijeli durmuşa geçirilmelidir. Häzir günlerde ýurdumyzyň vilayatlaryna durmuşa geçirilen işleri ýürüte belenmegi degişdir. Halkara parahatçylyk we anaşmak gelende hojalygy ýüretmegiň, täzeçe iş tutmagyň görüldüsini görkezýän daýhanlaryň ösürip ýetişdiren pagty hasıllary diýseň bereketlidir. Onuň ýygmyny ýokary guramaçylyk derejesinde hemde öz wagtyny geçirmegiň, degişli idara kärhanlary bilen hasaplaşyk işlerini taýyk ýoly goýmagyň wezipelerini de aýratyn ünsü çekildi. Vilayet häkimliklerine bolan maslahatlarda öňde bolan wezipelerini berje edilmegine gadanmak üçin ähli çärelerini görüljekdigi belenildi. Häzirki döwrüň esasy wezipeleriniň biri bolan geljek gelen hatyr üçin güýzlük bugdaýy ýygyp etmek işlerini taýyk guramagyň möhümdigine de ünsü çekildi. Mallarçylyk ulgamyny ösürmek, jemgyýetçilik mallaryny dok we ýylyk işletmäge ykjam taýýarlyk görmek boýunça durmuşa geçirilmeli işleri aýratyn gözegçilikde saklamak möhümdir. Hormat prezident budan döredip berýän mümkinçilikleri ýeri eýler barada edilen uly aradylar senat üçin gymmatly çyg mal bolan paýtaň öňürüşini hasam artyrmagy giň mümkinçilikleri diýem. Şeýle hem maslahatlarda çeýnikalaň ähli görnüşlerini bu mögsümde ýokary derejede ulanmak barada hem durulyp geçirildi. Bular barada aýtmak bilen maslahatlarda çykyp geplen adamlar işleňe häzirki ýagdaýyna seljerme berdiler. Şunda ýerleri geljek gelen ýa dekşine taýýarlamagyň wezipelerini hem aýratyn ünsü çekildi. Paýty arasylajy kärhanalar hemde olaňa paýty kabul edýän bölümleriniň işlerini taýyk gurmak boýunça durmuşa geçirilen işleri gözegçilikde saklamak möhümdir. Şoňa alamy maslahatlarda şalyň hemde gans şoňlarynyň hasylyny ýygnamak işlerini guramaçylykly ýerine ýetirmegiň wezipeleri barada hem gurrun edildi. Maslahatlarda ýurdumyzda alyp barýan gurulşy işler barada giň işleýän gurrun edildi. Owa milli maksatnamasyna gödeňli tutulan hemde şuýly ulanmagy berilmegi meýilleşdirilýän binalarda we desgalarda işlere aýratyn gözegçiligi ýoly goýmak möhümdir diýip maslahatlarda çykyp geplen adamlar aýratyn belediler. Gurulýan binalary ýokary hil derejesi bilen tapaklanmaly. Häzirki döwrüň esasy wezipeleriniň biri ähli ulgamlaryň, bilimi idaralarynyň, ýaşaýyş jaýlarynyň tebiği gaz, elektrik energiýasy hemde suw bilen bökdönşüde üpçün edilmeginden ýyladyş ulgamynyň gadyly işiniň gurulmagydan ibaratdyr. Bu işlerde aýratyn ünsü berilmegi zerurdur. Maslahatlara gatnaşyjylary döredilip berilýän şertler üçin Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymda hemde hormatly prezident bolan arkadagly gahrman Serdar bola tüý sürekden hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Şuň paýtagymyzda Türkmenistanyň jemgyýetçilik guramalarynyn merkezinde gahrman arkadagly gahrman Serdar bolan öňe sürýän halkara başlanýyşlary, halkara hyzmatdaşlygyň dostugyny gatnaşyklarynyň döwrewab ýürürleri atly maslahat geçirildi. Olu ýurdumyzyň durmuşyny şolsanda halkara derejesinde soňky bir neçe ýylyň dowamında bolup geçen möhüm syýasy, durmuş ykdysady, medeni jemgyýetçilik wakalarynyň ähmiýetini wagt etmäge bagşlandy. Maslahatda çykyş edenler ilki bilen milli liderimiz gahrman arkadagymyzy, hormatly prezidentimiz, arkadagly gahrman Serdarymyzy we maslahatda gatnaşylan ählisini ýurdumyzda giňden hem dabaral bellenlen hasyl toýu bilen mähirli utladylar hende berk jan saglyk, uzak ömür, maşgala agda berligini, hormatly arkadagly gahrman Serdarymyzyň ýol başlygyny alyp barýan işlerine uly üstünlikleri, rowaşlyklary arzu etdiler. Çykyşlarda bellenip geçilşi ýaly, tebitimiziň ýurtlarynyň hemde beýtarap Türkmenistanyň parahatçylyk we anaşmak ruhuny deň hukukly halkara hyzmatdaşlygyna ýoly goýmakda alyp barýan siýasaty köp ýurtlar gyzyklanyrga. Dürli sebitleň öňde barjy, ösen ýurtlary, Merkezi Aziýa döwletleri bilen hyzmatdaşlygy ösürmekde täze mümkinçilikleri, özara bähwetli şertleri öňe sürgäler.
Arkadaşly gahrman serdarymyzyň Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna geçirilen Merkezi Aziýa Amerikanyň Birleşen Ştatlary sammitine gatnaşmagy, sebetimiziň ösüşli geljegine berkarar döwletimiziň möhüm orun eýleýändigini aýdyň ýüze çykardy diýip çykyş edenler aýtdylar. Hormatly prezidentimiziň Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň prezidenti bilen duşuşany hemde bu ýurdun kongressiniň wekilleri, şeýle hem Amerikanyň iri kompaniýalarynyň ýol başçylary bilen geçiren duşuşyklaryna, Türkmenistanyň daşary ýurtlary, şol sany Amerikanyň Birleşen Ştatlary bilen hyzmatdaşlykda eler tutýan ugurlar barada ma'lum etdi. Betarap ýurt hökmüne Türkmenistan üçin hyzmatdaşlygyň bähwitli taraplary ilki bilen söwda ykdysady gatnaşyklary giňeltmekden, medeni insanperwer hyzmatdaşlygy ösürmekden ibaratdyr. Ol ýerde milli ykdysadyýetimiziň hususy böleginiň öz mümkinçilikleri bilen ösen döwletleň ykdysady giňişligine anam bilen çykmagyna giň ýoluň açylýanlygy aýdyň ýüze çykdy. Şol ýerde geçirilen Türkmen-Amerikan işgurlar hyzmatdaşlygy, ösüşiň täze mümkinçilikleri we geljek atly işgurlyk maslahatyna türkmen telekeçileriniň döwlet tüzümleri bilen bilelikde wekilçilik etmek we geljek hyzmatdaşlyk üçin öz başlangyçlaryny öňe sürmekleri aýratyn bellenmäge münasipdir. Şunun bilen baglanykda çykyş edenler Türkmenistanyň dünýä bazaryna uly isläp bildirilýän ekologik taýdan arasy ýokary hili önümleri öndürmekde köp öňüdüşlikleri gazanýanlygyny, şunu telekeçilerimiziň orunynyň ýel-ýelden ýokarlanýanyny noktadylar. Washingtonda geçirilen duşuşyklarda Türkmenistanyň döwlet tüzümleriniň we işgurlarynyň bu ýurt bilen hyzmatdaşlygy ýeňeltmekde öňde barja tehnologiýalara, innovasiýalara, ýaşyl energetikany ösürmegiň iň täze tehnologiýalaryna, bank maýy goýum ulgamlaryna hyzmatdaşlyk etmäge, ýaňy energetika pudugyny diversifikasiýalaşdyrmakda hyzmatdaşlygy giňeltmäge gyzyklanmalarynyň uly dogy ma'lum edildi. Biziň ýurdumyzyň Amerikanyň Birleşen Ştatlary bilen hyzmatdaşlygyna gahrman arkadagymyzyň başlangyjy bilen 2008-nji ýylda döredilen Türkmenistan Amerikanyň Birleşen Ştatlary işgurlar geňeşiniň orunynyň uly dogyna üns çekildi. Şol işgurlar geňeşiniň üssü bilen hyzmatdaşlygyň dürli urlary boýunça uly tejribeler toplanyldy. Şeýle hem çykyşlarda Merkezi Aziýa Amerikanyň Birleşen Ştatlary formatyna geçirilen duşuşykda ykdysady hyzmatdaşlygyň meýilleri hakynda we meden miras hakynda kabul edilen beýannamalarda altı taraplyň hyzmatdaşlykda öňde durýan möhüm işlem ugurlarynyň ketgitlenendigi aýratyn nagtarly. Hormatly prezidentimiziň başçylygyna dünýä döwletleri bilen hyzmatdaşlykda köp işlem bitirilýän barada çykyşlarda munyň berkarar watanymyzyň syýasy, ykdysady, medeni insanperwer ösüşlerini ilerletmegiň esasy şertidigi, watanyň kuwwatynyň halkyň bagtyarlygynyň meýdemez bünyady bolup, nesilleň ygtybarly geljeginiň kepilligi barada buýsançylan aýdyrly. Maslahatdaky çykyşlarda güllep ösýän ýurdumyzda berkarar döwletimiziň ykdysady kuwwatynyň ähli mümkinçilikleriniň halkyň ýaşaýyş durmuş şertlerini ýokary derejelere ýetirmäge, maşgalalary durmuş taýdan gollamaga, alan bilimi ösürmäge gönükdirilýändigine üns çekildi. Bu babatda ýurdumyzda Gurbanyňly Berdimuhammedow adyna kownarlygy metäç çağlary himayet bermek boýunça haýır-sahawat gaznasynyň gysga döwürde halkymyzyň uly gollawuna münasip bolmagynyň, gahrman arkadagymyzyň geljegimiz bolan çağalar baradaky aladasyna adamlaryň kalbyndan çykýan alkyşlarynyň beýany bolup durýanyny nagtarly. Gahrman arkadagymyzyň äwurduly tagalasy bilen gazna döredileni bäri onuň serişdeleriniň hasabyna ýurdumyz boýunça himayeti metäç çağalan 700-den gowragyna operasiýa edilip, saglygynyň dikerdilenligi aýratyn bellenilmäge münasipdir. Çykyşlarda bellenilýär Gurbanyňly Berdimuhammedow adyna kownarlygy metäç çağlary himayet bermek boýunça haýır-sahawat gaznasynyň hasabyna, goňşy Owganstanyň ýer titremesinden kynçylyk çeken iratyna, esasanam çağalary insanperwer kömeginiň iberilmegi, gahrman arkadagymyzyň hemde hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman serdarymyzyň alyp barýan insanperwer döwlet siýasatynyň ýurdumyzyň çäginden daşarda goňşy halklaryň arasynda da barha meşhur bolýanlygynyň ýene bir suwutnamasdyr diýip çykyş edenler aýtdylar. Mundan başga da maslahatda halkymyzyň şu günler uly şatlykly waka, hemişelik betaraplamyzyň 30 ýyllyk şanly bayramynyň dünýä ýaň saljak dabaralaryna taýýarlyk görýänligi barada durulyp geçirildi. Şunuň bilen baglanykda halkara parakaçylyk we anançmak ýylynyň hemde hemişelik betaraplygymyzyň 30 ýyllyk bayramynyň çärelerini ýokary derejede geçirmek boýunça Guramaçylyk döwlet toparynyň golaýda geçirilen nobatdaky mejlisine gahrman arkadagymyzyň ýurdumyzda Birleşen Milletler Guramasy we dünýä döwletleri bilen
Belelikde geçiriljek dabaralan halkara çärelen dünýäde parahatçylyk we ynançmagy berkitmekde. Durnukly ötüş maksatlaryna ýetmäge goşun toşmakda uly ädim boljakdygyna ynam bildirendigini ýytarly. Aşgabatda hemde vilayetlerde beýtaraplyk bayramyny nasip etli. Dörli meden çärelen, dörli haritlen şol hatarda sowatly önümlen söwdasynyň ýokary derejede guralyp, bular barada köpçüliklerini habar beriş terişdeleriniň üstü bilen halkymyza giňden ýetirilmeligi barada da aýdyldy. Geçen şenbe günü Gahrman arkadağımyzyň hemde arkadagly Gahrman serdarymyzyň baştonlugyna watandaşlarymyzyň bag ekmäge gatnaşmagy, döwrümizin bu asyrly däbiniň uly ruhurentlik bilen dowam edýändigini görkezdi. Şol günü ýurdumyz boýunça 449.464 düýp bag naharlar ekildi. Millionlarça düýp baglara ýydak edildi. Hormatly prezidentimiziň beýtaraplyk bayramynyň şanyna 12 ýyl ýaşan türkmen arçasyny oturtmagy bolsa, 12 dekabrda bellenilejek bayramyň dabarasyna ýene-de badalygy boldy diýip çykyş edenler buýsan çilen aýtdylar. Maslahatyň ahyryna oňa gatnaşyjylar türkmen halkynyň milli lideri Gahrman arkadagymyz tarapyndan düýbi berkden berk tutulan tutumlary dowam edýän arkadagly Gahrman serdarymyzyň janynyň hemişe sag, belent başynyň aman, röwşen ömrüniň uzak alyp barýan içeri we daşary siýasatynyň ýurt bähwetli döwlet ähmiýetli işleriniň mundan beýlekde uly üstünlikleri, rowaçlyklary betlenmegini arzu etdiler. Qırğız Respublikasynyň Bişkek şäherinde sambo boýunça dünýä çempionaty geçirildi. Onu Türkmenistanyň milli ýygyny toparam üstünlikli çykyş etdi. Hemde garşydaşlar bilen geçirilen tutuşuklaryň netijesinde türkmen turganlary 5 kümüş hemde 3 tane bürünç medallara munasip bolurlar. Ýurdumyzyň sportda gazanýan üstünlikleri arkadaly Gahrman serdarymyzyň baştonlugyna berk bedenli, sagdyn ruhly ýeňiş gazanyp, mukaddes dogry belinde gylyrmagy maksat edilýän ýaşlaryň sanynyň barha artýanynyň aýdyn tutnamasydyr. Muňa so ýaşlarymyzyň geçirilýän halkary ýarışlaryna ýygylar gazanýan baýrakly orunlaryna, munasip ýeňişlerine has aýdyn göz ýetirmek bolýar. Qırğız Respublikasynyň Bişkek şäherinde ýakyna geçirilen sambo boýunça dünýä çempionaty munyň aýdyn tutnamasyna urly. 70 döwletden 400den gowrak turganyň gatnaşmagyna geçirilen bu awraýly ýarışda ýyleşlemez jemi 8 medal gazanýarlar. Sewaş sambo boýunça Medine Aýdogdyýewa 54, Owans Begaliýew 98, Hakberdi Jumaýew 58, Sabina Agajanowa 80, Muýminjan Arzakulow 70 kilogram agranlarda final tutuşuklaryna çykyş edip, baýrakly ikinji orna we kümüş medala munasip bolurlar. Şeýlede Bezirgen Begenjew 98, Abdulla Nazargelliýew 88, Ziva Orunowa 65 kilogram agranlarda çykyş edip, üçinji orna we bürünç medala eýe bolurlar. We üstünlik ýurdumyzda ustat turgandary taýýarlamakda ähli tagallalary etmäge giň şertlary döretmäge golukdyrylan döwlet siýasatynyň netijeli amala aşyrylýanyny görkezýetidir. Şeýlede munyň özi berqara döwletiň täze ýamyny galkyş döwrüne Gahrman arkadagymyzyň saýasyna hemde hormatly prezidentimiz arkadaly Gahrman serdarymyzyň ýol başlygyna üstünlikli durmuşa çylýan bedeniýet we sagaldyk şereketini we sportda ýokary gazananlary üstünlik siýasaty netijesinde ýurdumynyň halkara derejesindäki sport awraýynyň ýyl-ýylan artýanynyň aýdyn nyşanydyr. Türkmenistanyň içeri işler ministrligi Köpetdağ topary ýurdumynyň naýbaşy futsal ligasynyň ýeňişçisi boldy. Jemleji 20-nji tapgyrda Senagat Bank topary bilen Duşan Köpetdağ topary garşydaşyndan 5-3 hasabyna ýeňilendigine garamazdan toplam 46 utugy bilen ýarış tertibini 1-nji hatarda tamamlady. 37 utuk toplan deňizçi topary çempionaty 2-nji orunda tamamlady. Ahal topary bolsa 30 utuk bilen 3-nji oruny eýledi. Baýrakly orunlara munasip bolan toparlara sowatlar da baralýagdyda goşurly. Haýtatymyza geçirilen ýarışlar gyzykly tarapdan käsitlendi. Türkmenistanyň beden terbiýe we sport baradaky döwlet komitetining değişli meýnamasyna laýyklykda Aşgabat şäheriniň beden terbiýe we sport baradaky baş müdüriniň ýaşlar guramasynyň merkezi Aşgabat şäher hende Köpetdağ bagtyarlyk berqararlyk we büzümine turap geňeşleriniň guramaklaryna geçirilen ýarışlar işe käsitilen tapatlanyp olara durly ýaşdaky turganlar işe gatnaşdylar. Hormatly adamlar, ýurdumyň guraýtlaryny we paýtagtynda Aşgabatda 11-nji noýabrda saat 20-den 12-nji noýabrda saat 20-de boljak howa barada Türkmenistanyň gidrometeorologiýa baradaky ullugynyň berýän habary bilen tanış boluň.
Balkan vilayatyny Ütkapirýan Muratly howa bolup, bu nordan tezligi sekundy 9-14 metre ýetýän şemal usary. Howa gijetine 9-14 gradus. Gündizine 22-27 gradus. Kenarya etraparyna 17-22 gradus maýly bolar. Ahali vilayatyna azken bulutly howa bolup, bu nordan tezligi sekundy 9-14 metre ýetýän şemal usary. Howa gijetine 5-10 gradus, gündizine 21-26 gradus maýly bolar. Mary vilayatyna azken bulutly howa bolup, bu nordan tezligi sekundy 8-13 metre ýetýän şemal usary. Howa gijetine 2-7 gradus, gündizine 19-24 gradus maýly bolar. Leva vilayatyna azken bulutly howa bolup, bu nordan tezligi sekundy 8-13 metre ýetýän şemal usary. Howa gijetine 1-6 gradus, gündizine 18-23 gradus maýly bolar. Daşow vilayatyna Ütkapirýan bulutly howa bolup, bu nordan tezligi sekundy 8-13 metre ýetýän şemal usary. Howa gijetine 1-6 gradus, gündizine 17-22 gradus maýly bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda azken bulutly howa bolup, bu nordan tezligi sekundy 11-13 metre ýetýän şemal usary. Howa gijetine 7-9 gradus, gündizine 23-25 gradus maýly bolar. Ýurdumyz boýunça noýabr aýynyň 12-sine magnit hadisasynyň durnuksyz ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Edil watandaşlar güýes pasyna howanyň derejesiniň ütkapdyrýan ony nazara alyp, pasylaryň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şahsy we jemgyýetçilik arassaçylyk tertipdiligini berjay etmegide maslahat berýär. Mehriban ilaçlar bulary berjay etseňiz, ýylyň istenip pasyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şundan watan habarlary başymyza jemleýäs. Berkarar döwretiň täze ýamynyň galkynjy döwründe ata watanymyzda Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşýär we senýär. Ähli ötüşligiň ödenine bolsa halkyň behwidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şeýnur. Hoşta boluň, edidileşer.
Assalamu alaikum. Edi vatandaşlar, hormatly adamlar, gulleýän gulaçýan edi diyarymyzda siziň agdy bir ojoňyzda älim gowluklaryny, bagtyarlygy, parahatçylygy arzuwlap, bize işlemäge, dörejlikli, zähmet çekmäge, watanymyzyň ösüşlerini, özgörtmelerini halka ýetirmäge ähli mümkinçilikler döredip berýän Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy, Türkmenistanyň hormatly İlyas Ulsuy, gahrman arkadamyzyň peder ýoluny dowam edýän arkadagly gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag, başlarynyň dik, ömürleriniň uzak bolmagyny tüýsüregimizden arzu edýäs. Edi vatandaşlar, hormatly adamlar, hemmämize ma'lum bolşýaly, halkara parahatçylyk we ananşmak geli hemişelik bir taraplygymyzyň 30 ýyllyk toýuna barýan günlerimizde ýokary derejede guramaçylyk işleri alınıp barlya, dünýä ýurtlaryň dost dogany gatnaşyklary aýdygy derli ýygyjamlaşýa, pugtolandyrylýa, gahrman arkadamyzyň öňe sürýän başlangyçlaryny üstünlikli durmuşa geçirýän arkadagly gahrman serdarymyzyň ýolbaşçylygyna gazanylýan üstünlikler, ýetilýän sepgitler ören köp. Bir gepleşiň, bir eseriň çäginden giň, aýdygy derli wagt nesihat işleri jemgyýetçilik guramalary tarapyndan halk köpçüligine ýetirilip durulýar. Ne ýan ýakyny arkadaly gahrman serdarymyz Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna iş taparyny amala aşyrdy. O ýerde möhüm meselelere gararly, iki taraplayın, köp taraplayın duşuklar ýaýwanlandyrly, telekeçileriň arasynda işe güýrlük maslahatlar geçirildi. Umuman ýokary derejede ýaýwanlanan maslahatlarda, şeýle hem forumlarda ýurdun bähwidi, halkyň bähwidi, döwletiň bähwidi, dünýä ýurtlarynyň gatnaşyklaryň barha ösmegini öz münasip goşandyny goşuldy. Şeýle hem gahrman arkadamyzyň adyny göterýän Gurban Berdimuhammed Fadnaky howanlarlyga mätäç şagalara himayet bermek boýunça haýyr sahabat gaznasynyň ferişdeleriniň hasabyna goňşy halkymyz bolan Owganistan halkyna insanperwer kömegi uradyldy. Azyk önümleri, dokma önümleri, şeýle hem saglyk goraş ferişdeleriniň uradylmagy ejir çekenleriň tiýsähel tagalmagyna öz münasip ýardamyny ýetirýär. Hormatly adamlar, edi dinleşlerine Türkmenistanyň jemgyýetçilik guramalarynyň merkezi darasynda gahrman arkadamyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň öňe sürýän halkara başlangyçlary, halkara hyzmatdaşlygyň dost dogany gatnaşyklarynyň döwrewap ýörelgeleri atly maslahatymyza başlaýas. Maslahatymyzda ilkinji çykyş etmek söz nowatyny Türkmenistanyň mejlisiniň yerli wekilçilikli häkimiýet we öz-özüňi dolandyryş edarlary bilen işleşmek marada komitetiniň başlygy Maksatberdi Gurbanowa hormat bilen söz berýär. Assalamu alaikum hormatly adamlar, hormatly maslahat gatnaşyjylar. Döwlet başçylygymyzyň parasatly ýolbaşçylygyna hemde gahrman arkadagymyzyň tagallalary bilen bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne demokratik, hukuk we dünýäwi garaşly hemişelik bir tarap watanymyzda Türkmenistanyň demokratik gullugynyň hukuk hemde guramaçylyk esaslaryny kesgitleýän kanunçylyk, hukuk gullugyny kämilleşdirmek boýunça giňmeçwerli işler alınıp barylýar. Ýurdumyzda türkmen diplomatiýasynyň işiniň hukuk we guramaçylyk esaslaryny döwraplaşdyrmak üçin onuň kanunçylyk, hukuk binýadyny hasy kämilleşdirmek uğruna hem ägirt uly işler dowam edilýär. Türkmenistan halkara hyzmatdaşlygyň baý we oňyn tejribesine esaslanyp ýakyn ýyllarda dünýäniň siýasy giňişligine öz ornuny berkitmek üçin zerur bolan ähli tagallalary edýär. Hemde halkara gatnaşyklarynyň ähli ulgamyny pugtolandyrmaga, halkara hyzmatdaşlygyny mundan meýlekde giňeltmäge we çoňlaşdyrmaga ýardam berýär. Hormatly maslahat gatnaşyjylar, Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasy şeýle hem hususan eneli we çagaly goramak, maýyplaryň, bosgunlaryň hukuklaryny goramak ýaly şeýle hem beýleki meseleler bilen baglanşykly mesullanýan halkara guramalary bilen işleň özara hyzmatdaşlyk edýär. Bu gurdaky işler Türkmenistanyň tegisli halkara konwensiýalarynyň bir näçesine goşulmagy, şeýle hem ýurdumyzyň insanperwer ugur boýunça Birleşen Milletler Guramasynyň möhüm komissiýalarynyň we komitetlarynyň agzalaryna saýlanmagy netijesinde aýratyn ähmiýete ýa boldy. Demokratik, hukuk we dünýäwi Türkmenistan döwletimiz bir taraplyk hukuk ýagdaýyndan gelip çykýan esasy ýörelgeleri halkara giňişligine, parahatçylygy, howpsuzlygy berkitmek,
hoş niyetli, dostluğunu kılmatlaştıran giňeltmek, durnukly ötüşüp jünetmek seýlehem geljekde garaşly Türkmenistanyň daşar siýasatynyň ileri tutýan uğurlaryny ýurdumyzyň daşar siýasat strategiýasynyň esasy uğuru bolup durýar. Hormatly adamlar, men çykyşymyň şu ýerinde gahrman arkadagymyzyň halkymyza peşkeş beren kitaplaryndan türkmen diplomatiýasy barada aýdan sözlerini getirmek isleýär. Gahrman arkadagymyz Türkmenistan Beýik İpek ýolunyň ýüregi atly kitabyna atabagylarymyzyň diplomatiýa sonugatyna erkedip, çalışyrmy meseleleri paragatçylykly ýol bilen çözmek arkaly dawalaryň öňüni alýşlarynyň hemde dawalaşan taraplary ılalaşdyryp bilişleriniň ýurdumyzyň daşar siýasat ýörelgesine munasyp orun eýleýändigini aýtýar. Milli liderimiz bir tarap Türkmenistan atly kitabyna beýan edýär. Türkmen halky hemişe de islenlik jedelli meselelerini çözmegi, ilki bilen paragatçylykly ýoluny öňe sürüpdir. Türkmen taryhynyň cümmesinden tutulup alynan bu misallary bir tarap Türkmenistan bugün özüniň daşar siýasy uğruna işden ulanýar. Hormatly masada gatnaşyjylar, arkadaly gahrman serdarymyzyň başda durmagyna ýurdumyz ähli gyzyklanma bellerýän taraplar bilen netijeli hyzmatdaşlyk giňeltmäge möhüm ähmiýet berýär. Türkmenistan sewit we ähli mumy giň gün tertibiniň wajyp meseleleriniň çözgütlerini işläp taýýarlamakda başlangyçly çykyş edip, paragatçylygyň, howpsuzlygyň, durnuklygyň üçin edilmegine, ähli mum awadançylygyň bähwidine strategik hyzmatdaşlygyň puwtalanmagyna munasyp goşant goşýar. Türkmenistan halkara gatnaşyklarda deň hukuklyk, özara hormat goýmak, hemme taraplaryň bähwidlerini nazara almak ýörelgelerinden uğur alýar. Seýle-semelesme döwletara gatnaşyklaryň, şol sanyna sewit boýunça goňşy döwletler, hemde Amerikanyň Birleşen Ştatlary bilen gatnaşyklaryň berkidilmegine ýardam edýär. Mälim bolýaly, Sibäş goşmak bir formaty Merkezi Aziýanyň 5 döwletini, Türkmenistany, Gazagystany, Kyrgyzstany, Tajikistany, Özbekistany hemde Amerikanyň Birleşen Ştatlaryny birleşdirýän diplomatik platforma bolup durýar. 2015-nji ýylda ýoly goýulan bu başlangyç Sewitiň ýurtlarynyň hemde Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň arasynda özara gyzyklanma bildirilýän esas meseleler boýunça dialogy hemde hyzmatdaşlygy puwtalandyrmaga gönderilendir. Bu mehanizmiň çäklerine Daşary işler ministrliginiň hemde döwlet başçylarynyň derejesine geçirilýän duşluklar umum meseleler bilerikli çözmek üçin netijeli meýdançy bolup hyzmat edýär. Hormatly masada gatnaşyjylar, hormatly prezidentimiz, arkadaly gahrman serdarymyzyň Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna iş taparynyň çäklerine Merkezi Aziýa, Amerikanyň Birleşen Ştatlary formatyna sammitde gatnaşmagy, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň prezidenti Donald Trump, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Kongresiniň wekilleri, işewerler bilen duşmagy, Türkmenistanyň sewit we ähli mumy gün tertibiniň wajyp meseleleriniň çözgütlerini işläp taýýarlamakda başlangyçly çykyş edip, paragatçylygyň, howpsuzlygyň, durnuklygyň üçin edilmegine, ähli mumy awadançylygyň bähwidine strategik hyzmatdaşlygyň puwtalandyrmagyna munasyp goşant goşýanlygyny görkezýär. Türkmenistan halkara gatnaşyklarda deň hukuklyk, özara hormat goýmak, hemme taraplaryň bähwidlerini nazara almak ýörelgelerinden ugur alýar. Seýle-semelesme döwletara gatnaşyklaryň, şol sanyna sewit boýunça goňşy ýurtlar we Amerikanyň Birleşen Ştatlary bilen gatnaşyklaryň berkidilmegine ýardam edýär. Hormatly adamlar, hormatly masada gatnaşyjylar, gahrman arkadagymyzyň belleýişi ýaly bir taraplyk biziň alyp barýan daşar siýasatymyzyň esasydyr. Türkmenistan bu orada 3 tane düýpli garaýşy beýan edýär. Olar şulardan ibaret. Birinji siýasat aýdan. Biziň ýurdumyz Birleşen Milletler Guramagy tarapyndan ikrar edilen hemişelik bir tarap döwlet. Türkmenistan halkara dawalara gatnaşmaýar, hemde goşulmaýar. Bu ýagda ýurdumyzyň konstitusiýasyna, Türkmenistan hemişelik bir taraplyk hakynda konstitusiýon kanunyna, döwletimiziň daşar siýasatyna degişli beýleki esasy resmi namalarda berkidildi. Hukuk taýdan seredemizde Türkmenistan ýurtlaryň arasyna döreýän ähli jedelli ýagdaýlary Birleşen Milletler Guramasynyň tertipnamasy hemde
halkara hukugyň umum ikrar edilen düzünler esasynda çözmeň tarapdary bolup çykýar. Dünya garaýswawat aýdylanna Türkmenistan halkara gatnaşyklarda güýjülenmek usullaryny gollamaya. Şu mesele bilen baglanşykly Türkmenistanyň halk maslagatynyň şu ýylyň 19 sentýabryna geçen mejlisinde hormatly prezidentimizin gol çeken bir tarap Türkmenistanyň parahatçylyk we anaşmak siýasatynyň hukuk esaslary hakynda Türkmenistanyň konstitusiýon kanuny hemişelik bir tarap ýurdumyzyň parahatçylyk we anaşmak siýasatynyň esasy ýörelgesi bolan dialog parahatçylygyň kepili, insanperwerlik, ýöňünalş diplomatiýasy, parlament diplomatiýasy, bir taraplyň dostlar topary, halkara hyzmatdaşlyk hemde ýurdumyzyň içeri we daşary siýasatynyň ileri tutulýan beýleki uğurlarynyň kadalaryny beýan edýär. Hormatly maslagada gatnaşyjylar, 2025-nji halkara paragatçylyk we anaşmak ýylyna ýurdumyzda bellenlen dawaralaryň hemde çäreleriň ýokary derejede guramaçylyky geçirilmegi, sebitde we dünýäde paragatçylygyň hemde howpsuzlygyň binýadyny puhtalandyrmakda, siýasy, diplomatik, ykdysady, medeni, insanperwer ulgamlarda hyzmatdaşlygyň netijeli uğurlaryny işläp taýýarlamakda ýurdumyzyň tutýan orunyň hasta ýokarlanmagyna ýardam eder. Pursatdan peýdalan, gahrman arkadağymyz, hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak bolmagyny, ýurdumyzyň hoş niýetlilik, parahatçylyk, söýjülik ýörelgelerini esaslanýan daşary siýasatynyň mundan öýläpde üstünlikleri beslenmegini arzu edýär. Edi vatandaşlar, hormatly adamlar, maslahatymyzda çykyş etmek sözüne otuny Türkmenistanyň Demokratik Partiýasynyň başlygy Ata Serdarowa hormat bilen söz berýär. Assalamu alaykum, hormatly maslahata gatnaşyjylar, hormatly adamlar. Sözüm başyna ilk bilen Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadagy, hormatly Arkadaly Gahryman Serdar prezidentimiz siziň hemmäňizi ýurdumyzda giňden bellenip geçirilen hazyr toýu bilen tüýsürekdir mähri utma ursaýdyň. Siziň her biriniň janyny sag bolmagyň, ömrüň uzak maşgalaryňyza agdy berlik. Hormatly Arkadaly Gahryman Serdar prezidentimiz ýolbaşyny alyp barýan el ýurt pähfitli döwletimiz ähmet işleňizde üstünlikleri we rawaçlyklary tüýsürekden arzu edýän. Sevitimizin yurtlarının hem de bir taraf Türkmenistan'ın paragatçılık ve naşma kurulunu den hukuklu halkara hizmetlerini yolu koymakta alıp baryan paykaslı oylanışıklı siyaseti köp yurtları kazıklandırıyor. Türlü sebeplerin önünde varıcı özen yurtları merkezade devletlerinin hizmetlerini sürmekte teyze mümkünçülükleri ve özarı vahvetli şertleri öne sürüyorlar. Hormatly Arkadaly Gahryman Serdar prezidentimizin Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň paýtagty Washingtonna geçirilen Merkezi Aziýa Amerikanyň Birleşen Ştatlary sammitinde gatnaşmagy şewitimizin ösüşli geljegini berkirar döwletimiziň möhüm orunyny aýdan ýüze çykardy. Hormatly Arkadaly Gahryman Serdar prezidentimiz Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň prezidenti Donald Trump bilen durşanly hemde ýurdun kongresiniň wekilleri şeylegen Amerikanyň ýer kampaniýalaryň ýolbaşçylary bilen geçirilen durşuklarda Türkmenistanyň daşary ýurtlary, şolsan Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna hyzmatdaşlykda ileri tutýan uğurlary barada ma'lum etdi. Bir tarap ýurt hökümine Türkmenistan üçin hyzmatdaşlygyň bähbitli taraplary ilki bilen sowda ykdysady gatnaşyklary giňeltmek, medeni insanperwer hyzmatdaşlyk ösürmek bolup durýar. Ol ýerde milli ykdysadyýetimiziň hususy böleginiň hem mümkünçiliklerini ösen döwletleriň ykdysady giňişini anam bilen çykmagyň giň ýollarynyň asylyanyny aýdan ýüze çykdy. Şol ýerde geçirilen Türkmen-Amerikan işewurluk hyzmatdaşlygy, ösüşiň täze mümkünçilikleri we geljek atly işewurluk maslahatynda Türkmen telekeçileriniň döwlet düzümleri bilen birlikde wekilçilik etmek we geljekki hyzmatdaşlyk üçin öz başlangyçlaryny öňe sürmekleri aýratyn bellenmegi münasipdir. Türkmenistan dünýä wagtyny uly istegi bilen ekolog taýdan arasynda ýokary hili önümler öndürmekde köp öňgüdüşlikleri galanýar. Şunda telekeçilerimiziň orny hem ýyldan artýar. Washington'a geçirilen duruşuklarda Türkmenistan döwlet düzümleriniň we işewurlaryň bu ýurt bilen hyzmatdaşlyk giňeltmekde öňde barjy tehnologiýalary, innovasiýalary, ýaşyl energetikany ösürmeň iň täze tehnologiýalaryny, banyk maýa goýumlaryny hyzmatdaşlyk etmäge, ýalňyz energetika puduny diversifikasiýalaşdyrmakda hyzmatdaşlyk giňeltmäge gyzyklanmalaryň ullugyny ma'lum etdi.
Bizim yurdumuzda Amerikan Birleşik Ştatları hizmetdaşlığını Kahraman Arkadaşımızın başlangıcı bilen 2008-nji ýylda döredilen Türkmenistan Amerikanyň Birleşik Ştatları İşewur Geňeşiniň orny hem uldur. Şol İşewurlyk Geňeşiniň üstü bilen hizmetdaşlygyň dürli urlary boýunça uly tejribeler gazanyldy. Washingtonda geçirilen İşewurlar Geňeşiniň maslahatyna John Deere, General Electric, SpaceX ýaly iri kompaniýalaryň, bütün dünýä bankynyň, halkara pul gazanasynyň wekilleriniň gatnaşmagy Türkmenistanyň ygtybarly hyzmatdaş hökmüne awry gazananlygyny aýdym görkezýär. Merkez Aziýa Amerikanyň Birleşik Ştatları formatyna geçirilen duşlukda kabul edilen ykdysady hyzmatdaşlygyň meýilleri hakynda we medeni miras hakynda kabul edilen beýannamalarda alty taraplaryň hyzmatdaşlykda öňe durýan möhüm işleriň uğurlary keşfetlenildi. Hormatly adamlar. Hormatly arkadaşlar, Gahraman Ferda prezidentimiziň başçylygyny dünýä döwletlerine hyzmatdaşlykda köp işleri bitirilýär. Bu bolsa edi watanymyzyň syýasy, ykdysady, meden insanperwer öz işlerini ilerletmeň esasy şertidir. Watanyň kuwaty, halkyň bagtýarlygynyň midemi binýatdyr. Nesilleň ygtybarly geljeginiň kepildir. Hemişelik bir tarapdan 30 ýyllyk şany bayramynyň taýýarlyk görýän günlerini hormatly arkadaşlar, Gahraman Ferda prezidentimiziň gatnaşmagyny Balkan vilayatynyň Türkmenbaşy etragyny çägini kuwaty her ýyly 1.155.000 tonna karbamid önürme emniyetlerini ölümçülük toplumunun guruluşunun düýünüň tutulmagy. Türkmenbaşy Garaboguz avtomobil ýolunyň guruluşyna pata berilmekligi. Eseňgol etrafynda bir gece gündüzde 20.000 kubometr arasy ag suwuny arasylys desanyň işe girilmekligi. Garaboguz köl aýlaryň üstünden geçýän avtomobil köpürsiniň gurulup ulanmagy berilmegi. Ezid watanymyzyň ykdysady kuwatynyň halkara hyzmatdaşlygyny ýokary derejede alınıp barmakda mümkinçilikleriniň ägir ullugyny görkezýär. Çünki bu desgalaryň guruluşyny daşary ýurtlaryň öňde barjy kompaniýalary iş alyp barýarlar. Esasy bellemelerinde bolsa şeýle guruluşlaryň bütün ýurdumyz boýunça üzlüksiz dowam etdirilýänligidir. Hormatly maslahat gatnaşyjylar. Güllebizden ýurdumyzda berkarar döwletiň ykdysady kuwatynyň ähli mümkinçilikleri, halkyň ýaşaýyş durmuş şertlerini ýokary derejede ýetirmäge, maşgalary durmuş taýdan gollamaga, ilim bilimi sürmäge gönükdirilýär. Munyň özi durmuş ugurly insanperwer döwlet siýasatynyň öňet nusgasydyr. Bu arada hyzatçylygyna çağalaryň kadaly sagdyn ösüp ulalmagy, howunlarlygy mätäç çağalara ýardym bermek, çağalaryň sport, sungat, dürüjülük bilen meşgul bolmak üçin gyzykly peýdali dinç almaklary barada zerur şertleriniň dürüdilmegi aýratyn belläp geçmeklikdir. Ýurdumyzda Gurbanguly Berdimuhammedow adyndaky howunlarlygy mätäç çağalary himayet bermek boýunça haýır tagawat gazanasy gysa döwürde halkymyzyň uly gollawyny münasip bolýar. Gahraman arkadaşymyzyň halk hemde geljegimiz bolan çağalar barada ýürekden çykan ägir aldasyna adamlaryň kalbyndan çykan alkyşlary çäksizdir. Gahraman arkadaşymyz bu haýır tagawat gazanasynyň işine aýratyn uly ähmiýet berýär. Halkara paragaçylyk gönüşmekligini 5-nji noýabrynda geçirilen Gurbanguly Berdimuhammedow adyndaky howunlarlygy mätäç çağalar himayet bermek boýunça haýır tagawat gazanasynyň müdiriýeti mejlisinde Gahraman arkadaşymyz şeýle belledi. Gurbanguly Berdimuhammedow adyndaky howunlarlygy mätäç çağalar himayet bermek boýunça haýır tagawat gazanasy tarapyndan ýurdumyzda çağalaryň we yetkinjekleriň hemme taraplaryň sağlaşyk ösme uğruna nusgalyk işler alınıp barylýar. Şu ýyl gazananyň dürüdilmeginiň 4 ýyllygy münasibetde halkara maslahat hem ýokary derejede geçirildi. Gazananyň halkara hyzmatdaşlygy hasy ösdürildi. Bularyň ählisi biziň maşgalany gollamak, inäniň we çağanyň saglygyny goramak, ösüp gelýän ýaş nesil terbiyelemek, bilim bermek bilen bagly işler halkara hyzmatdaşlygyny giňerimde ilerledýänligimizi tasdikleýär diýip belläp geçdi. Gahraman arkadaşymyň ägir tagallasy bilen gazana döredilen bäri onuň serişleriniň asasyny ýurdumyz boýunça himayeti mätäç çağalaryň 700-den gowranyň operasiýa edilip, saglygyny dikeldilenligi. Diňe bir şu ýylyň ýanwar-oktýabr aýynyň çağalaryň 103 tansy operasiýa edilip, 900 goly çağı üçin sagaldyş dikeldiş işleriniň ýerine ýetirilenligi ul alkyşa münasipdir. Bularaqda gazananyň bijeriş işleri boýunça ýerine ýetiriji direktori, vitse-prezidenti Oguljahan Atabaýewa müdiriýetiň mejlisine çykyş etmek bilen giňden durup geçdi. Ýerine ýetiriji direktor, vitse-prezident Atabaýewa gazananyň işiniň halkara derejesinde hasy giňeýänligini belledi.
Gurbanly berdi Muhammed Fatih Nakli huwanlara mehter şagalar himayet bermek boýunça hayır sagavat gazanasyn gatamyna goňşy Owganistan döwletiniň yer titremesinden kynçylyk çeken ilatyna esasan hem çağalara insanperwer kömeginiň iýerilmegi. Gahrman kadamyň hemde hormatly arkadaşly Gahrman Serdar prezidentimiň alyp barýan insanperwer döwlet siýasatynyň öz ýurdumyzyň çäginden daşda goňşy halklaryň arasynda da barha meşhur bolýanlygy ýene bir suutnamasydyr. Hormatly adamlar. Halkymyň şu günler ul şahatlykly waka. Ýagny hemişelik bir taraplamyň 30 ýyllyk şanly bayramynyň dünýä ýeň saljak dawraryny taýýarlyk görýär. Türkmen halkynyň milli lider Gahrman Kadamyň ýol başlygynda halkara paragatçylyk bilen ışmak geliniň. Hemde hemişelik bir taraplamyň 30 ýyllyk bayramynyň çärelerini ýokary derejede geçirmek boýunça guramaçylyk döwlet topurynyň golyda geçiren Nowataq mejlisinde Gahrman Kadamyň ýurdumyzda Birleşen Milletler Guramasy we dünýä döwletleriniň birlikde geçiriljek dawralaryň halkara çärelerini dünýäde paragatçylyk we ynanışmagy berkitmekde. Durnukly ösüş maksatlaryny ýetmekde goşun goşma ulaýadym boljakdygyny ynam bildirdi. Aşgabatda vilayatlerde bir taraflık bayram münasebetli dürlü medeni çarelerin, dürlü haritlerin, şol hatarda sowatlyk önümlerinin sowdasynyň ýokary derejede guralyp, bular barada köpçülikliň habar berişi işleriň üstü bilen halkymyza giňden ýetirilmeligi barada hem belläp geçdi. Hormatly maslahat gatnaşylar. Her bir işte bize uly görelli nusga bolýan Gahrman Kadamyň kendi hormatly arkadaşlar Gahrman Serdar prezidentimiz ähli uly tutumly işlerde jogapkärçiligiň taqiqlygyň ýokary guramaçylygyň bolmalygyny nykap belleýärler. Bu bolsa ähli üstünlikleriň göz başydyr. İlkinji şertidir. Paýtagtynyň gözel türkmen topragynyň her bir künjeginiň bagy we sany öwrülip, häzirki beýik döwrümizden geljek nesilleri miras almagy hem köp tagallalaryň jogapkärli zähmetiň edil watanymyzda çäkli söýgüniň netijesidir. Geçen şenbe günü Gahrman Kadamyň hormatly arkadaşlar Gahrman Serdar prezidentiň başçylygyny watandaşlarymyzyň agzyrlyk bilen baýatmaga gatnaşmagy döwrümizin bu asylly däminiň uly uruh bilenlik bilen dowam edýändigini görkezdi. Şol gün ýurdumyz boýunça 449.464 düýp baý nahal ekildi. Milyonlarça düýp baý ýyda gedildi. Hormatly arkadaşlar Gahrman Serdar prezidentimiň bir taraplyk bayramyň şanyny 12 ýyl ýaşan türkmen arçasyny oturtmagy 12-nji dekabrda belirlenjek bayramyň dawrasyna ýene bir badalagy boldy. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Kadamyň düýüni berk tutan tutumlaryň dowamatyny dowam etdirýän. Hormatly arkadaşlar Gahrman Serdar prezidentimiň alyp barýan içeri we daşary siýasatynyň uly sünnüklere rowajlyk besenmegini, belent başyny aman, rowşan ömrüni uzak, il ýurt bähwitli döwlet ähmeti işleriniň üstünliklere rowajlyk besenmegini tüýsürekden arzu edýän. Arkadaşly Gahrman Serdar Şofra. Hormatly adamlar, maslahatymyzda enni kiçik etmek söz nowatyny Gurban goly berdim Muhammed Fatih kowannarlyga mätäç şagalara himayet bermek boýunça haýyr sahawat gaznasynyň ýaşullar geňeşiniň agdasy, Türkmenistanyň halk maslahatynyň ýaşullar geňeşiniň agdasy, Türkmen Owajalyk Uniwersitetiniň kafedra müdiri professor Italmas Saparlifa hormat bilen söz berýär. Assalamu alaykum hormatly maslahat gatnaşçylar. Assalamu alaykum hormatly ýolbaşçylar. Hemmämiziň bilşimiz ýaly garaşsyz baky tarap Türkmenistan döwletimizde hormatly prezidentimiziň arkadaşly Gahrman Serdarymyzyň parasatly we öňdenwerjilikli başçylygyna Gahrman arkadaşymyzyň ähli başlangyçlarynyň münasip derejede üstünlükli dowam etdirilmegi netijesinde ýurdumyzda toýlar toýa bayramlar bayrama ulaşıp gelýär. Bayramlarymyz belentden tutulýar. Ha hemmämiz bütün halkymyz bolup ýurdumyzda hasyl toýuny, hasagy bayramlaryň, toýlaryň seresi bolan, bolçulugyň toýuny, bagtyarlygyň toýuny toýladyk. Şonda da biz hemme gazanan üstünlüklerimizi beýan etdik. Bir näçe ullap türkmen halky ata-babalaryny gelýän ýöreglerini eýrip toýlady. Şonuň öňü sirasynda bolup geçen wakalar ýaňja da belläp geçdiler.
bağ kişilik çaresi, onna milyon düýbe bolay bağın ekilmegi, yurdumyzyň bağı we sanlygy öwrülmegi, onun öňü sirasyna hormatly prezidentimiziň arkadaly gahrman serdarymyzyň Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna geçiren iş sapary, gahrman arkadamyzyň arkada şäherine howandarly Gurbanuly Berdimuhammedow handaky howandarlygy mäter şahlary himayet bermek boýunça haýır tahawut garnatynyň müdiriýetiniň guramaçylyk işine gatnaşmagy, şu zatlaryň özi, başga da köp zatlar biziň ýurdumyzda her bir günne edilýän işleriň, çekilýän zähmetiň bayramlara, toýlara ulaşyp barýanyny görkezýär. Gaderli adamlar, Amerikanyň Birleşen Ştatlary diýilende dünýäde iň bir kuwatly, asla dünýäde bolup geçýän wakalara özüniň ören uly täsirini ýetirýän döwlet hasap edilýär. Şol döwletiň prezidentiniň çağırmagynyň esasyna, hormatly prezidentimiziň şol ýerde Amerikanyň Birleşen Ştatlary goşmak, Merkezi Aziýa sammitine gatnaşmagy, ol ýerde çykyş etmegi, hut prezidentiň özi bilen duguşmagy, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Kongresiniň wekilleri bilen duguşmagy, firmalarynyň wekilleriniň iş öwürleri bilen duguşmagy, bu gedekki saparynyň ören ýokary derejede netijeli bolup geçenligini görkezýär. Sebäbi diýeninde Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň prezidenti Donald Trump bilen duguşanyny gürüňdeşlik edenne şu Türkmenistanyň alyp barýan işleriniň bütün dünýäde nuskoluk alarlyk derejede barýanynyň ýene-de bir gedek suwutnamasyny gördük. Halkara paragatçylyk we ynançmak ýyly diýilip, ýylyň bütün dünýä boýunça bellenmeginiň özünde dünýäniň ýurtlarynyň şol sanyny Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň gorlawunyň barlygy asla Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň biziň ýurdumyzda amala aşylan işleri gollaýanynyň özüm Türkmenistanyň alyp barýan işleriniň, hormatly prezidentimiziň arkadaly gahrman serdarymyzyň, gahrman arkadamyzyň ähli başdan başlanýyşlarynyň münasip derejede dowam etdirilýänini görkezýär. Gaderli adamlar, 1992-nji ýyldan başlap Amerikanyň Birleşen Ştatlary bilen diplomatik gatnaşyklary ýola goýulyp üstünlükli alınıp barýar. Ýa-da belläp geçdiler 2008-nji ýylda döredilen Amerikanyň Birleşen Ştatlary Türkmenistan iş öwürler geňeşiniň özi, onuň maslahatlary tebitde alınıp barýan işleriň işeňir derejede alınıp barmagyna ornu we asla şu sammitiň özüniň döredilmegine 2015-nji ýylda döredilip 10 ýyl boldy, ine şol 10 ýyllyk münasibetlem iş öwürleriň maslahaty geçirildi. Ýagny Türkmen Amerikan iş öwürleriniň gazanan ýeten sepitleri, mümkinçilikleri barada şu ýerde iş öwürleriň maslahaty boldy. Özüniň belläp geçmeli zatlaryň biri ol ýerde uğurlaryň özüne üns berseňiz, aňyetiň, emeli aň mümkinçilikleri diýen uğur boýunça iş öwürleriň duguşy boldy. Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna maýa goýum goýulmagy barada, Türkmenistany maýa goýum goýulmagy barada, şonuň ýalyda Amerikanyň Birleşen Ştatlary Merkezi Aziýa ýurtlary boýunça daşamalar barada iş öwürligi artdyrmak. Ine şu zatlara seretseň, onda bu döwletleriň arasyndaky hyzmatdaşlygyň ozurlan ýelýän ýörelgäniň has indiden öýlek giňerime ýa boljakdygyny görkezýär. Esasy adam, gaderli adamlar, biziň hormatly prezidentimiz şol ýerde bolanyny asla issenlik ýurtda bolanyny hormatly prezidentimize, gahrman arkadamyza, Türkmen halkymyza, Türkmenistan döwletimize goýulýan hormaty, syýylyň çäksizligine biz göz ýetirýäs. O ýerde medeni çärelerim boldy. Sebäbi diýeninde Amerikanyň Birleşen Ştatlary bilen Türkmenistanyň arasynda 2023-nji ýylda alanlaşyk gazanly humanitar, ýagny insanperwer ulgam boýunça hyzmatdaşlygy kämilleşdirmek boýunça medeniýet günleri iýdi derli geçirilip dur. Inni medeniýet günleri, medeniýet barada aýdylanlar, gaderli adamlar, medeniýet halkyň kalbydyr. Gahrman arkadamyz aýdýar. Medeniýet halkyň ýüzüniň aýnasy, medeniýet halkyň gadymyetini, şuňkyny, geljegini görkezýän dünýä ýaýýan ugur bolýar. Ine üsteren bolsaňyz, nirede bolsa-da, şu edegen Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna Türkmenistanyň medeniýet kino diýişgärleriniň çykyşlaryna aýratyn ähmiýet berýärler. Sebäbi biziň
medeniyet sunudu işgarlarımız ol yerde Türkmen milli geyimlerini, Türkmen milli aydım sahalarını, tanslarını yerine getiriyorlar. Bu ne hemen örködüye? Bu bizim atavabı anırdan gelen bütün dünya ödünün sivilizasiyasına koşan millettiğimizi görkediye, ödünün gımmatlıklarının bağırdığını görkediye, hatta aydım sadi, geyimi, eşiği hiç kime menzemeyen derecede dörödüp, ödün bir nusfoluk derecelerde dörödülenini görkediye. Onun şu günü bizim yurdumuzda devam ettirileninin görülmeğinin ödü, bizim hormatlı prezidentimizin, kahraman arkadağımızın, atavağlarımızın yörelölerine iyeriyanını, şonun devam olup kamil derecede alınıp barlayanını görkediye. Yanca bellap geçtiler. Bu yerde 6 taraflayın bilelikte beyannameler kabul edildi. İktisadi hizmetdaşlık boyunca meyillerin beyannaması, tarihi miras boyunca meyillerin beyannaması. İnni gödöğüne götürüp görün. Tarihi ayrıtine ehemmiyet veriyorlar. Kadimiyete, milletin dörep, milletin umum adamzat gımmatlıklarına koşun, gımmatlıklarına ayrıtine ehemmiyet veriyorlar. Onun olsa bizim yurdumuzda edilen işler, nuskoluk kalan bizim yurdumuzdaki nuskoluk yadigarlıklar, sadece yok, onu dünyanın yurtları öğreniyorlar. Dünyanın yurtları dünya yayyalar. Yine şu edeki hormatlı prezidentimizin Amerika'nın Birleşik Devletleri'ne bolan iş saparına, şol yerdeki duguşluklar, bolan çarelerin ödü, bu işlerin munun beyleğim has, dekilli alınıp barılmağına öğren oluyor, ornu ve kadırlı adamlar, islenlik bir küncükte, islenlik bir yağday döröse, ilkinci olup Türkmenistan şoňa özünün insarperwer kömegini berýär. İlkinci olup Türkmenistan şoňa seslenýär. Goňşy döwlet Owganistan halkyna bolsa iýdigi derli insarperwer kömeklerini iýerip durun. Ha golaýda Owganistan halkyna insarperwer kömekleri iýerlerine biz şol yüklenene özümüz şol ýere gatnaşdyk. Ha şonu dokma önümlerim var, iýmitem var, saglyk maksatly bir näçe serişdelerim var. Şol ýerde arkada şäherine ýöndürilen bir näçe çağalar üçin iýmitlerim var. Bu zatlaryň özü nämen görkezýär? Bu zatlaryň özü gadimiýetden gelýän ýoluň goňşuçylyk ýörelgesine aýratyn ehemmiyet berilýänini görkezýär. Arkadan ak ýol bilen amala aşyrýan işleriň özü dünýäde iň bir tarihi işler hasaplanýar gadarly adamlar. Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisi ýemekligiň özü ýöne-mene zat däl. Owganistan döwleti içinde ýagdaýy çylşyrmy döwletleriň biri hasaplanýar. Şoňa garamazdan bizim gahrman arkadamyzyň tagallasy bilen ýyllaryň dowamyny işlenip, suud edilip başlanan işler arkadan ak golü bilen dowam etdirilýär. Onun arkadamyzyň hut özü gidip goloýda 20-nji oktýabrda şol işlere de gödäwçilik edip geldi. Bu zatlaryň özü onun üstesine de Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň bizim yurdumyzyň alyp barýan insarperwer siýasatyny gollaýanyny bu arada ýaňam aýtdyk. Gahrman arkadamyz hut Owganistany bolanyny da öz çykyşyna belledi. Şu gaz geçirjiginiň gurulşyny Amerikanyň Birleşen Ştatlary onun prezidentiniň hut özü Donald Trump'ın özünün goldanlygyny aýtmagy, şolaryň bir firmasynyň bir işogur toparynyň bolsa ona konsultant bolup hereket edýäni aýtmagy gadarly adamlar Amerikanyň Birleşen Ştatlary bilen bizim ýurdumyzyň arasyna hyzmatdaşlygyň ören bir çuňlaşyp barýanyny görkezýär. Asla bütün dünýäniň ýurtlary bilen bizim ýurdumyz hyzmatdaşlygy aýratyn ehemmiyet berýär. Şonuň üçin bizim ýurdumyzda ýaňam aýtdyk, her günimiz toýlara, bayramlara öwürlüp geçýär. Her günimizde edilýän işlerim geljegi nazarlaýar. Baýa kişilik çäresi şonuň gönlünden göni suwutnamasy bizim ýurdumyz gözümizin ardyna bagy bostanlygy öwürli. Bagy bostanlyk diýmek ekologiýa taýdan awadançylyk diýmek. Ekologiýa taýdan awadançylyk diýmek ähli ösüşleriň gözbaşy diýmek. Gadarly adamlar aýtmak ören zatken şu pursatda hormatly prezidentimizi Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna iş saparynyň ören ýokary derejede netijeli geçenligi üçin tüýsürekden gutlaýar. Mundan beýlem şeýle netijeli iş saparlarynyň köp bolmagyny, höwürniň köp bolmagyny arzu edýär. Hormatly prezidentimizi arkadaly gahrman serdarymyzy, bütün türkmen halkymyzy sizin hemmeňizi şu
geçen yekşenbede bellenip geçilen hasıl toy bilen tüy sürekten kutlayas. Koy munun beylegim toylarımız toyo, bayramlarımız bayramlaşsın. Hormatly prezidentimizin arkadaly gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Ähli alyp barýan ýyly täkbitli, döwlet ähmetli işleri elmede ama rowaşdyr versin. Sag bolun. Hormatly adamlar, inni kiçik etmek söz nowatyny Türkmenistan gazetiniň baş redaktory Kakamrat Rejepow hormat bilen söz berýär. Assalamu alaikum, hormatly adamlar, hormatly maslahata gatnaşyjylar. Her geçen gün bizi uly toya ýakynlaşdyrýar. Hemişelik bir taraplamyň şanyny 30 ýyllygynyň belent ruhy her birimiziň kalbymyzda, yüregimizde şu bolup geçen wakalar döwrümizin uly tutumlaryna da biz muny aýdynlyk bilen duýýas. Hasan günden wakalary ýagam gurullar edildi. Bir habaryň Türkmen kenaryna bolup geçen bir taryhy wakalar biziň halkymyzyň, ýurdumyzyň bir kuwatyny ýene bir gezek görkezdi. Hasyl toýuny ullan tuttuk. Baga ekip öz ýurdumyza, öz tebigatymyza, öz toprağymyza sevgini görkezdik. Biziň ýurdumyz goňşy ýurda sakawat golyny uzatdy. Gahrman arkadaşymyzyň şu öňde duran uly wakalar bilen bagly geçiren iş maslahaty arkadaş şäherine iş taparlary şeýlede daşary siýasatda bolup geçen wakalar arkadaşly gahrman serdarymyzyň alys Amerika iklimine iş taparşylar her biri göräýmäge aýry-aýry wakalar ýaly bolsa da bulan hemmesi bir-biriniň üstüne ýetirýär. Edil derýada dörlü çeşmeleň birleşmeginden dörýä diýilişi ýaly şu atlaň hemmesi birleşip biziň beýik döwrümüzi hasyl edýär. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy diýen döwrüň aýdyň keşfini dollugyny görkezýär. Şu akyllardan sorapdyrlar dünýä nereden başlanýardy. Şol goşa görejüňden diýip şol akyllar jogap berýär. Biziň görýän gatlanmaz, görüp başarýan gatlanmaz. Şol biziň ýaşaýan döwrümüz biziň ömrümizin manysyny kesgitleýär. Biziň ýaşaýyşymyza aýratyn mazmun esilýär. Şol wakalaň hemmesine biziň pederlenmezin asallylyk döwletlilik ýörelgeleri bar. Alaytada döwrüň zamananyň man halkara siýasatyň ýöneköý bolmady häzirki şertlerine öz sözüň bilen, öz ýüzüň bilen dünýä çykmak, deň agramly siýasaty alyp barmak, parakaçylykly ýörelgeler bilen ösüşi dowam etdirmek ýöneköý zat dälligi öz-özünden düşnükli. Türkmenistan bir taraplyk ýörelgesine eýermek bilen hut dünýä geňişligine alys ýakyn ýurtlaryň hemmesi bilen hoş niýetli hyzmatdaşlyk saklaýar. Bilen hemmesi ýurdumyzyň, halkymyzyň bähbitlerine gönükdirýär. Hut şunna hormatly prezidentimiziň Amerikaň Birleşen Ştatlaryna amala aşyran iş tapary şu hakykaty ýene bir gezek dollugyny görkezen taryhy waka boldy. Munyň da şol alys iklim bilen biziň sebitimiziň ýurtlarynyň arasyna gatnaşyklarda täze tapgaryň, täze taryhyň başlanajydyr, badalasadyr diýip anamly aýdyp bilýär. Şulaň hemmesi bir zat tasdiqlaýar, hoş niýetli goňşuçylyk Türkmen halkynyň asal ýörelgesi biziň dünýä bilen gatnaşyklanmaz. Öňü bilen goňşy ýurtlar bilen hyzmatdaşlygymyzdan başlanýar. Dünýä uzaýan ýol hut goňşy öýünden başlanýar. Goňşular bilen agdy bir gatnaşyk has uly taslamary halkara geňişlikde amala aşyrmaga bize mümkinçilik berýär. Merkezi Aziýa, dünýä Ewraziýa möhüm satragyna ýerleşen aýdylşy ýaly geçmişde de 7 ýoluň satragyna ýerleşip beýik ipek ýolunyň bir möhüm mendili bolan baý energiýa gorlary bilen Iran amatly geografik ýerleşişi bilen hemişe dünýäň unsyn çekip gelen sebäp futşun kugunda dünýäň ýeri döwletleriniň bähbetleriniň galtaşýan hyzmatdaşlyk ýollarynyň birleşýän nokodyna öwrülýär biziň Merkezi Aziýa sebitimiz. Futşunda da bir tarap Türkmenistanyň alalaşdyrjylyk merkezi hökmüne aýratyn möhüm ornu bar. Şol möhüm ornum biziň gahrman arkadaşly gahrman serdarymyzyň uzak ýyllar dowamyny alyp barýan döwletli işleri bilen biziň ýurdumyzyň bir ornuny fotolanmakda ahlasly tagallalary bilen aýrylmaz baglanşykly. Sebäbi her bir döwür bilişimiz ýaly şo döwrüň başynda duran şahsiýetlerden häsiýet alýar. Biziň döwrümizin şeýle okgun özüçi milli liderimiziň, hormatly prezidentimiziň ahlasy bilen aýrylmaz baglanşykly. Biz muň şeýledigine arkadaşly gahrman serdarymyzyň Amerikaň Birleşen Ştatlaryna iş taparyna amala aşyryp ýokary derejeli alty taraplyny sammitde eden çykyşyna da geçiren dostluklaryna da
aýdyňlygy bilen göz ýetirdik. Türkmen mertebesi, türkmen taryhatlygy, türkmeniň awraýy hemmesi hormatly prezidentimiň kesbine şol umumyň ähli işine dogrulygyna aýdyň beýanyny tapýar. Hormatly prezidentimiň bu saparyna sowda, ykdysady işegurlyk häsiýet aýratyn mahsus boldy. Hem Türkmen-Amerikan işegurlyk maslahaty, hem alty taraply işegurlyk maslahatlary geçirildi. Ýurdumyzda hususy podaga aýratyn üns berilýär. Maglumatlara salgylansak, ýurdumyzda hereket edýän karhanalyň 4-den 3 bölegi hususy podaga degişli biziň ilatymyzyň zähmete ukyply ilatymyzyň 76 götermi hususy podagda zähmet çekýär. Muňazy Gahrman arkadaly Gahrman serdarymyzyň öz mümkinçiliklerini açmak, şonu ýurdumyzyň ösüşine gönükdirmekdäki tagallalarynyň bir netijesi. Şo ýerde de türkmen işegurlary öz mümkinçiliklerini görkezdiler, kän gepleşikleri geçirdiler, anyk netijeler gazandylar. Muňazy Amerikan kampaniýalary bilen geljekde de hyzmatdaşlygyň ýedi giderli ilerlediljakdygyny görkezýär. Şu ýylyň 9 aýynda geçen ýylyň degişli döwri bilen deňeşdirilenne Türkmen-Amerikan sowda dolanşygynyň 2 armeseden horak artanlygyny köp zatlardan habar berýär. Şu sapar, şu gatnaşyklaryň täze göz ýetimlerini asan sapar hökmünde taryha ýazylýar. Türkmen awazlary belentden ýanglandy. Türkmen sergileri guruldy. Türkmen awaz zeminiň haýsy künjünde ýanglansa da parahatçylygyň aýdymy bolup ýanglanýar, parahatçylygyň senasy bolup ýanglanýar. Şoň üçin şu zatlaryň hemmesi ähli mum parahatçylyga hyzmat edýär. Biz muňa tesirokdan guwanýas şeýle derejeli döwletli wakalara şaýat bolmak, gözüň bilen görmek uly döwletdirlik, uly mertebe Gahrman arkadaly Gahrman serdarymyza. Muňun üçin tesirokdan sag bolsun aýdýar, alkyş aýdýar. Goý türkmen döwletiniň parahatçylyk ýoly, awadançylyk ýoly mundan meýlägem dowam bolsun. Hemiselik betaraplamyň şanyny 30 ýyllygyna derece berýän, ýaraşyk berýän şeýle döwletli tutumlar mundan meýlägem rowaşlyklary betlensen Gahrman arkadaly Gahrman serdarymyň zanlarsa belent başlary aman, döwletli işleri hemişe rowaç bolsun. Hormatly adamlar, maslahatymyzda inni kiçik etmek sözüne owatyny Türkmenistanyň kärdeşler arkadaşlarynyň milli merkeziniň başlygy, Türkmenistanyň Zinanlar Birleşiginiň merkez geňeşiniň başlygy Ogul Cennet Berdiliýewa hormat bilen söz berýär. Salam hormatly adamlar, gaderli maslahatda gatnaşyjylar. Beýik döwür beýik işlerden, taryhy wakalardan döreýär. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwri bolsa, il halkymyzyň rowşan gelejeginiň bähwidiniň beýik işleri amala aşyrmagyň döwrüdir. Ähli ulgamlarda gurşa walyan bu beýik işleri bolsa, Gahrman arkadaly Gahrman serdarymyzyň adam hakyna gaçynlyky aladalardan, şuňur watan söýjüliginden göz başalýar. Anha soňky günleriň ajaýyp wakalaryndan hem hormatly prezidentimiziň baş tutanlygyna üstünlikli durmuşa geçirilýän ykdysadyýetin ähli uğurlaryna durnukly ösüşi gazanmaga, ýurdumyzyň sebitlerini toplumlaryň ösürmäge, halkymyzyň durmuş derejesini ýygyderli ýokarlandyrmaga, ähli mum parahatçylygyň, awadançylygyň bähwidine hoşniýetli goňşuçylyk gatnaşyklaryny putalandyrmaga gönükdirilen siýasaty aýdyň beýany tapdy. Arkadaly Gahrman serdarymyzyň gatnaşmagyna Balkan welaýatyna bolup geçen taryhy wakalar ýurdumyzyň senagat taýdan ösüşini we üstaşyr mümkinçilikleriniň durmuşa geçirilmegine täze tapgyryň açylýanlygynyň güwäsi boldy. Türkmenmaşy trawynyň çäginde karbamid öňürýän zawodyň gurulşygyna girişilmegi, Türkmenmaşy Garabogoz, Gazagystan serhedi avtomobil ýolunyň düýünüň tutulmagy, Esenguly trawyna agyz suwuny arasylaýjy desgasynyň Garabogoz Köl aýlygynyň üstünden geçýän avtomobil köprüsiniň açylmagy münasibetli dawralar ýurdumyzyň ösüşi, şol sany adamlaryň awadan durmuşy, iş üçünçüligi, nesilleriň bagtyarlygy wagtda tagallalar bilen hem berk baglanşyklar. Hormatly adamlar, hormatly maslahatda gatnaşyjylar, halkara parahatçylyk we anlaşmak ýylynyň her bir güni şany wakalary beslenýär. Amala aşyrylýan uly işler hemişelik beýtaraplygynyň 30 ýyllygynyň belent ruhy joşuny bar. Häzirki wagtda tutuş ýurdumyzda barha ýakynlaşýan bu şany sene ykjam taýýarlyk görülýär. Ýakynda Gahrman arkadaşymyzyň ýol başçylygyna halkara parahatçylyk anlaşmak ýyly hemde hemişelik beýtaraplygynyň şany 30 ýyllyk bayram münasibetli çäreler ýokary derejede geçirmek boýunça Guramaçylyk döwlet toparynyň nowatdaky mejlisiniň geçirilip, möhüm wezipeleriň öňde goýulmagy,
hem ulu toyun tutumunun belentdigine ýene bir gezek aýdyň tasdiklady. Türkmenistan parahatçylyk söýjülük daşary siýasaty alyp barmak bilen bu ugurda netijeli işler durmuşa geçirilip, wajyp başlangyçlar öňe sürýär. Türkmenistanyň başlangyjy boýunça Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasy tarapyndan 2025-nji ýyl halkara parahatçylyk anlaşmak ýylatly kararnamanyň bir agzdan kabul edilmegi möhüm wakalaryň biri boldy. Bu bolsa dünýäde parahatçylygy, howpsuzlygy, durnukly ösüşi gollamakda we berkitmekde aýdyň ädimleri öwrüldi, diýip Gahrman arkadaşymyz özüniň sözünde beýan etdi. Bu meclisde öňde goýulan wezipeleri üstünlikli amala aşyrmak, şany toy münasip garşylamak bolsa biziň her birimiziň mukaddes borjumyzdyr. Gahrman arkadaşymyz tarapyndan dünýäde goýulan hemişelik bir taraply hukuk derejesi esaslanýan daşary siýasaty häzirki wagtda hormatly prezidentimiziň baş tutanlygyna üstünlik durmuşa geçirilýär. Türkmenistan halkara gatnaşyklaryna deň hukuklylyk, özara hormat goýmak, hemme taraplaryň bähwitlerini nazara almak ýöreligilerinden ugralýar. Şeýle çemeleşme döwletara gatnaşyklaryň şol sany sebit boýunça goňşy ýurtlar we Amerikanyň Birleşen Ştatlary bilen gatnaşyklaryň berkidilmegine ýardam edýär. Hormatly prezidentimiziň ýakyn Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna amala aşyran iş sapary munyň şeýle digine aýdynlygy bilen tasdiklady. Merkezi Aziýa Amerikanyň Birleşen Ştatlary formatdaky samita gatnaşmagy, prezident Donald Trump bilen duşuşygy, iki taraplaryň we alty taraplaryň işäwirlik maslahatlaryny öz içine alan bu sapar siyasi, iqtisadi, medeni insanperwer gatnaşyklaryna täze tapgyryň başlangyjydyr. Şol tapgyryň düýüp özeni bolsa, Türkmenistanyň garaşsyz ösüş ýyllaryna bu kuwatly döwlet bilen hyzmatdaşlygyň durly ugurlaryna toplan baý tejribesidir. Hormatly adamlar, hormatly maslahatda gatnaşyjylar, insanperwerlik ähli gymmatlyklaryň göz başydyr, diýip Gahrman arkadaşymyz taýýar. Insanperwerlik ýöreligler dünýäni gözelleşdirýär, ýaşaýşa bagtyarlyk nuruny çaýýar. Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistan halk maslahatynyň başçygy Gahrman arkadaşymyzyň arkadaş şäherine iş saparyny amala aşyryp, bu ýerde Gurbanguly Berdimuhammedow adynaky howanarlygy mätäç şagalary Haýyr Sagbat gatnaşynyň müdiriýetiniň mejlisiniň geçirmegi, şeýle hem täze şäheriň guruluşynyň ikinji tapgyryny aýlanyp barilýan işler bilen tanışmagy hem insanperwerligiň aýdyň nusgasyny özüne jemledi. Gaznanyň bejerişi işleri boýunça ýerini ýetirji direktori, vice-prezidenti Oguljahan Atabaýewanyň ýaňy ýakynyna goňşy ýurt Awganistanda bolan helakçyligi, ýer titreme barada habaryň ýurdumyzda çuňur gynanç bilen kabul edilendigini, bu tebiği betbagçylygyň köp sany adam pidalaryna, weýrançylyklara getirendigini belläp, Türkmen halkynyň gadimden gelýän insanperwerlik, rehimdarlyk hemde birek-birek kömek bermek ýaly däplerine eýerip, Haýyr Sagaba gaznasynyň adyndan bu ýurda we onuň dogonlyk halkyna hususan çağalara insanperwerlik kömegini uğratmagy ruhsat bermegini Gahrman arkadaşymyzdan haýyş etmegi hemmämiz öwren tolgundurdy. Türkmen halky goňşusy bilen hemişe agdybery ýaşap, şatlygyny hem gynanjyny hem onuň bilen paýlaşypdyr. Halkymyzy kyn pursatda goňşusyna ýardam bermek üçin oňa hemişe dostluk golunu uzadypdyr. Bu bolsa Türkmen halkynyň goňşusyna goýan silo hormatyny, insanperwerlik däpleriniň nişanydyr. Ata-babalarymyzyň kıyamet güni goňşudan ýen dany sözlerinden ugralyp goňşularymyza mätäç gününe dogonlyk kömek beripdirler. Şoňa görä-de dogonlyk Owgan halkyna ilkinji nowatda Owganistanyň ýer titremeden ezir çeken çağalaryna we ýaşaýjylaryna gaznanyň adyndan insanperwerlik kömeginiň iýermeginiň wajypdygyny aýdyp, Gahrman arkadaşymyz bu arada degişli tawşyryklary berdi. Şeýlelikden insanperwerlik ýüküniň goňşy ýurda ýetirilmegi, asly ýöreligileriň münasip dowam etdirilýändigini görkezdi. Gurbanguly Berdimuhammedow adyna howanarlygy mätäç şagalary himayet bermek boýunça Haýyr Sagaba gaznasynyň işleri ähli watandaşlarymyzyň öňü bilen mehriban enelerimiziň, zenanlarymyzyň köňül joşgyny, ýürek alkyşyny hem münasip bolurlar. Ösüşli ýoluň binýadyny goýan Gahrman arkadaşymyza bu asly ýoly münasip dowam etdirýän hormatly prezidentimiz arkadaşly Gahrman serdarymyza tüýs ýürekden alkyşlarymyzy aýdýarys. Milli liderimiziň, hormatly prezidentimiziň janlary sag, belent başlary aman bolsun. Halkymyzyň bagtyar durmuşy, bitarap döwletimiziň halkara awry uğruna amala aşyrýan döwletli işleri elmide amary waşyklara beslensin. Dinleýän üçin köp sag bolun. Hormatly adamlar, innik çykyş etmek söz nowbatyny Türkmenistanyň Agrar Partiýasynyň merkezi geňeşiniň başlygy Akmammedow hormat bilen söz berýär.
Assalamu alaikum. Mahran maslahata katnaşıcılar. Ne şun yurdumuzda alınıp parlayan işler esasen yurdumuz näme her günne her heptede ötüşlerden ötüşlere besleniyor. Toy bayramlarında iyiliğine geliyor. Bununla bağlılıkta yurdumuzda alınıp parlayan işlerin ehlisinin yurdumun rayetlerinin behfidine göntürülenliği. Şeylerin sevitteki yurtların halklarının behfidine, dünya halklarının behfidine göntürülenliğine aydın şayetliği diyen. Yani çıkış edenlerin hem belli yurdumuzda alınıp parlayan işler esasen dünya yurtlarının hizmetdaşlık katnaşıkları giyin yerinde yolu koymaklıq. İlki bilen komşu devletler bilen katnaşıkların hassa yukarı derecede bolmaklığını kazanmaklıq. Şuların hemmesi Türkmenistan diyarının şunkûnuna bir taraf devlet hükmününe alıp bayan ehli babatlardaki siyasetinin anriyanı bilen berca edilenliğine aydın şayetliği diye. Yani belirlen kesilşiyali Hormat Prezidentimizin Amerika'nın Birleşik Ştatlarına bulan iş saparına da Merkez Asya koşmak Amerika'nın Birleşik Ştatları formatına samite katnaşmaklığı. Şol yerde Hormat Prezidentimizin çıkış etmekliği. Bununla bağlılıkta Türkmenistan diyarımının Birleşik Milletler Kurulması Amerikan Birleşik Ştatları bilen hizmetdaşlık katnaşıklarımından ne beyleki ve yukarı derecede koymaklık. Aslında 10 yıl bunun 2015 yılda şu formatın döredilmekliği. Şunun kununa alınıp barılan katnaşıklar. Şu katnaşıklar hasa yukarı derece, tezde bir hil derecede çıkarmaklıkla bağlanışıklığı, iyi şovurluk, duşuklarının geçirilmekliği. Şöyle yerde bazı katnaşıklarını geçirilmekliğine Türkmenistan diyarımızın son yıllarda önümçülükte hususiyetçiliğin hatta orunun köpeliyerliği. Şonunla bağlılıkta şol esasdaki hizmetdaşlığı giyinerimde yolu koymaklık. Bunun özü Türkmenistan diyarımının iktisadiyetinin bundan ne böyle khas yukarı derecelerde ölçekliğine aydın şayetliği diye. Ama Amerika'nın Birleşik Ştatlarına Hormat Prezidentimizin iş saparının neticesinde gelecekte şu hizmetdaşlıkları yukarı derecelerde koymaklık gözünü tutulur. Esasen siyasi katnaşıkların, iktisadi katnaşıkların, insanperver katnaşıkların yolu koymaklık giyinerimde. Şonunla birlikte energetik bilen bağlanışıklı, daş kuşağı bilen bağlanışıklı işlerin giyinerimde yolu koyulmaklı. Daş kuşağı deyilenden yani bellekiştik ehli halk bağ ekişliği yurdumuzda geçirilir. Şun özü bağ ekmeklik daş kuşağı ekologiyanı avadan saklamaklık bilen bağlanışıklı. Ehli zat tebiğatten başlanıyor. Hatta adamın özüm tebiğatın önümü. Önümçülükteki ehli çiğ mallar tebiğatten alınıyor. O vücudunu öndürülen ölümlerin ekologiyaydan arasında bolmaklığı hemmesi tebiğat bilen bağlanmış. Tebiğatın sağdın bolmaklığı, daşkucuğun avadan saklanmaklığı bilen bağlanmış. Ne yan yakınına geçirildiği yurdumuzda Hatil Bayramı. Hatil Bayramı'nı giyinerimde devlet derecesinde belli geçtik. Bununla bağlılıkta şu gün kurunu Oğuzcak Pudomu'nun ötüş yağdayının ilmi saatlarda bol yarlığına şayetliği diye. Şol bir vatın önüne de alınıp barlayan işlerde Oğuz yolunda da hususi sektörün, hususi yetkilerin payının iyilikleri artıyarlığı. Bunun özü yurdumuzda önerilen Oğuzcılık, önerilen gaytadan işlemeklik bilen bağlanışık. Ne şol Amerika'nın Birleşik Ştatlarına bulan iş saparında da Hormat Prezidentimizin şol yerde serginin kurulmaklığı, şol sergide Oğuzcılık önerilen bolmaklığı, ödem ekologiyaydan arasında önümlerin bolmaklığı, şol bir vatın özünde şol önümlerden gaytadan işlenip alınan ahirki haritlik yağdaylarının ekologiyaydan arasında bolyarlığı şunkunna halkara derecesinde doğru derecede akrar edildi. Şununla birlikte yurdumuzda önerilen önümler, ağırlıklık önümleri, beylek islenlik önümler ekologiyaydan arasında bolmaklığı bilen daşarkı bazarlarda isleginin hassa yukarı bolmaklığını üpçün ediyor. Şun özü yurdumuzda daş kuşağının arasında saklanan ekologiyaydan sağdırlığının üpçün edilerli bilen bağlanışıklı işler. Şimdi şol Amerika'nın Birleşik Ştatları bilen hizmetdaşlık katnaşıkları yankı belirlenen uğurlarda hasta yukarı derecelerde alıp barmaklık esasen gelecekte yurdun iktisadiyetinin ötüşünde şol bu vatın önünde bizi bilen hizmetdaşlık ediyen islenip devletin iki taraflayın behfitli hizmetdaşlık katnaşıkları esasında alınıp barılayarlığını aydın şayetliği diye sebebi şunun kununa yurdumuz 150'den qoğrak dünya yurtları bilen diplomatik katnaşıkları yola koydu. Şun bilen bağlılıkta da 130'dan qoğrak devlet bilen savda iktisadi katnaşıklarını amal ediyor.
50'den uğrak halkara kuramalarına ağda vurtturuyor Türkmenistan. Şoň esasında da iri halkara kuramalarının biri Birleşen Milletler olması bilen hizmetdaşlyk gatnaşyklary iýdigler ýokurlandyrýar. Şol esasda da ýani Awust aýyna geçirilen we milli hyýagatçylyk dowlagyna Birleşen Milletler olmasynyň deňde çykylmasy bolmady. Ösparyan döwletleriň 3-nji maslahatyna da Hevitin dünýäniň şol derejedäki ýurtlarynyň ykdysadyýatynyň hasy sagdyrlaşmakly, hasy ösmekli bilen baglanşykly meselelere seredip geçildi. Şu hatlaryň hemmesi Türkmenistan diýarlynyň ösüşleriniň hasy ýokur bolmaklygyny üçin etmeklik bilen baglanşykly alınıp barýan işlerini owajalyk bilen ýani dünýäniň geçirilen hasyl bayramy bilen baglanşykly şu günki owajalyk pudonyň ösüşi iň esasy owajalygyny näme zat? Köp taraply, köp uğurlu pudok owajalyk diýilen pudoy. Ol bir-iki uğurdan bir näçe uğurlara bagly bolupdyr. Hawa toprak şertlerine de bagly. Owajalyk ölçüsine gerek bolan ähli tehnikalaryn, tohumyň, döküniň, suw terişdeleriniň öz watyna bolmaklygynyň özi şu günki gahrman arkadagylyk gahrman serdarmynyň owajalyk pudony berýän ünsüniň ören ýokur bolmaklygy bilen baglanşyk. Şoň bilen baglanykda biziň edermen babaday hallarymyz ýyl-baýyl buğdayın, pahtanyň, gökpak çekilleriniň, miwanyň owajalynda mallarçykdan alınýan et süýt önleriniň bolçulugyny üçin edýärler. Şolaryň hemmesi döwlet tarapyndan, gahrman arkadagylyk gahrman serdarmy tarapyndan owajalyk pudony östürmeklik bilen baglanşykly. Owajalyk pudo diýilende azyk bolçulugyny ýigdir putalandyrmak bilen baglanşykly amal edýän siýasat. Şu siýasatyň netijesinde de ýurdumyzda owajalyk pudogy ýigdir ösüşleri beslenýär. Owajalyk pudony zähmet çekýän edermen bagdaý hallarymyň çekýän zähmetini goýulýan ýokur derejedäki sarpadan nişan. Şol ýurdumyzda hasyl bayramynyň döwlet derejesinde bellenip geçilmekligi. Muňa bilen baglykda biziň edermen bagdaý hallarymyň alyan giýdejisiniň ýokur bolmaklygy bilen baglanşykly döwrüň talaplaryna laýyklykda owajalyk pudony goýulýan satnaş bahalarynyň hem döwlet tarapyndan ýigdir ýokurlanyryp durmakly. Şu günki biziň edermen bagdaý hallarymyň ýere bolan ihlassyny hasy artdyrýar. Şolaryň hemmesi ýurdumyzda azyk bolçulugyny putalandyrmak bilen baglanşykly gahrman arkadagylyk gahrman serdarmynyň amal edýän siýasatynyň gelip çykýan ähli uğurlaryň dol derejede alınıp barmakly ýurdumyzyň ähli babatlardaky ösüşiniň ýokur bolmaklygyny üçin edýär. Şeýle siýasat alyp barýan gahrman arkadagylyk gahrman serdarmynyň janlarynyň sag ömürleriniň uzak bilen başlarynyň aman bolmagyny arzu edýär. Köp sag bolun. Hormatly adamlar, maslahatymyzda innik çykşet maksady owatyny Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler partiýasynyň merkezi geňeşiniň başlygy Sapar Murat Owanowa hormat bilen söz berýär. Assalamu alaykum, hormatly adamlar, hormatly maslahat gatnaşyjylar. Dünya derejesinde halkara paragatçylyk we ananşmak ýyly ilip eglan edilen 2025-nji ýylyň her bir güni şöhratly taryhymyzyň täze sahypalaryny ýazyp, bagtyar halkymyzyň hakykatyna baky orun alýar. Hormatly prezidentimiz arkadagylyk gahrman serdarmynyň hemde türkmen halkynyň milli lideri Ahmad Arkadagymyň tagallalary esatyna amala aşyrylan dünýä nusgalyk beýik işler ählimizi begenlerýär, buýsonlarýar. Halkara paragatçylyk we ananşmak ýylyna milli liderimiň hemde hormatly prezidentimiň tagallary bilen goňşy döwletler bilen alyssaky ýurtlar bilen dostlukly gatnaşyklar hasy berkidilip, dünýä döwletlerine tarap berk binýatly dogonly köprüleri uzaýar. Hemişelik bir tarap Türkmenistanyň içeri siýasatda we halkara giňişlikde gazanýan üstünlikler hem munyň aýdyň misallary. Bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwri ýurdumyzyň güllä wesýän, halkymyzyň işretli durmuşda ýaşaýan zamanasy. Milli liderimiziň binýadyny goýun özgörtmeler siýasatynyň hormatly prezidentimiň tagallary esatyny hasy ilerleme netijesinde Türkmen döwleti taryh üçin gysga döwürde görülip eşdilmedik sepkitleri ýetýär. Ýedi watanymyzyň şan şöhraty dünýäde bolýar. Täze taryhy döwürde Türkmenistan jemgyçilik syýasy hemde durmuş ykdysady ösüşiň hil taýdan täze derejesinde nazarlap has bilen sepkitleri ymtylýar. Ýurdumyzda ykbal kesgitleýici özgörtmeler amala aşyrylýar. Döwlet başçylygymyzyň 24-25 oktýabrda Italiýa Respublikasyna amala aşyran resmi saparynyň dowamyna Türkmen-Italyan işewerlik maslahatyny eden çykyşyna Türkmenistanyň özüniň strategik maksatlaryna ýetmegiň ösüş kazanmagyň möhüm çelgilerini esasan 4 ugurda görýändigini belledi. Şol ugurlaryň hataryna hormatly prezidentimiz senagat jemgyýetini döretmegi,
iqtisadi hem düzümleyin hem geografik taýdan diversifikasiýalaşdyrmagy, döwrewap ulug logistik infrastrukturasyny ýygyderli ösdürmegi, energiýa terişçileriniň eksportyny giňeltmegi belledi. Häzirki döwürde bu urlara laýyklykda ýurdumyzyň iqtisadi geografik mümkinçilikleri dolu durmuşa geçirilip, Türkmenistan dünýäniň iqtisadi giňişligindäki ornuny berkidýär. Türkmen döwleti diňe bir iqtisad taýdan kuwwat, siýasat taýdan durnukly bolmak bilen çäklenmän eýsem hoşniýetli hyzmatdaşlyk hemde asylly işler üçin gapylaryny giňden açan sahawatly ýurt tökmünde de tanalýar. Gurbanyň Berdimuhammedow adyny naky howwanarlyga mätäç şagalary himayet bermek boýunça haýyr sahawat gadnasynyň Goňşy Awganistan döwletinde bolup geçen yer titreme hadisasyny ejir çeken adamlara iýberen insany perwerlik kömegi munyň aýdyň mysallary. Hormatly masada gatnaşyjylar, diňe soňky bir aýa bar döwürde ýurdumyzda ýangıç energetika, guruluşyk senagat buýdoklaryny durnukly ösüşi nazarlayan ýer halkara forumlarynyň geçirilip, olary daşar ýurtlaryň işgörläriniň Awrail halkara guramalarynyň wekilleriniň ýüzlerçesiň gatnaşandygyny bu ýysan şulen belläp biler. Halkara paragatçylyk we ynanşmak ýylynyň 20-nji oktýabrynda Gahman arkadagymyzyň Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan transmilli gaz geçirji taslamalarynyň wajyp tapgyry bolan arkadagyň ak ýoly bilen Serhadabat Kırat gaz geçirjiniň nowbatdaky tapgyrlaryna ak pata bermegi bolsa, Sevitde awadançylyk we dostlugynyň potolandyryp, uzak möhletliň esasy durnukly ösüşi gadanmagy goýnukdyrylan anyk tagallalaryň nyşanyny urildi. Hormatly arkadagymyzyň taryhy ähmiýetli waka münasibetli geçirilen dabaralarda eden çykyşyny bu taslamalaryň umumy maksady biziň ýurtlarymyzyň uzak möhletliň ösüşini kuwwat itergi bermäge we Sevitde durnukly ösüş üçin etmäge niýetlenendigini bellemek hem ajaýyp hakykatlaryň beýanydyr. Günörtögün nogor ugru ýyllyk we ýagtylyk daşayan kuwwatly turba geçirjileri, döwrewap elektrik geçirji ulgamlaryny çekýän Türkmenistan demir gazygy we gün matara sary häzirki zaman ulug ýollaryny gurup diňe bir milli ykdysadiyetimiziň däl ähli umumy halkara sowdatynyň ömesmegine täze kuwwat berjek taslamалary durmuşa geçirýär. 2 noýabrda Gojaman Hadaryň kenaryna hormatly prezidentimiň gatnaşmagyna Türkmenmaş etrawyna ýylly 1.155.000 tonna karbamid öndürjek kuwwatly toplumyň guruluşynyň, Türkmenmaşy Garabağaz Gazaqstan terhidi avtomobil ýolunyň, Türkmenmaşy Garabağaz bölегiniň düýbüni tutmak, şeýle hem Garabağaz köl aýlygynyň üstünden geçen avtomobil köprüsiniň we senol etrawyna kuwwatly agyz suw arasalaýy desganyň açylyş dabralarynyň geçirilmegi hem ýylyň şanly wakalaryny üstüne ýetirip il ulusumyzyň kalbyny bu ýysonja besledi. Hormatly masada gatnaşyjylar, soňky ýyllarda bütün dünýäde berkarar döwletimize gyzyklanma barha artýar. Bugün Türkmenistan bilen diňe bir goňşy ýurtlarda sevitdeýin hyzmatdaşlar däl, eýsem halkara arenasynda görnükli ornu bolan, dünýä ykdysadynyň kerweniniň başyny çeken kuwwatly döwletler hem içiň gyzyklanýarlar. Hormatly prezidentimiň bary ýok ýarym aýa barar döwrüň içinde Italiýa Respublikasyna we Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna amala aşyran iş taparlar hem munyň aýdyň mysallary. Özara wagtly gatnaşyklary hasy ilerletmäge gönükdirilen saparlaryň dowamynda köp sanly netijeli alalyşyklaryň gadanylmagy öňürýär. Bu saparlarda ýurdumyzyň köp sanly işgörläriniň hem gatnaşmagy bolsa, sowda ykdysady hyzmatdaşlygyny berkitmekde anyk ädimleriň ädilýändigini görkezýär. Hususan döwlet başçylygymyzyň Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna iş saparyny amala aşyrmagy, Türkmenistanyň öňün bir taraplyk, parahatçylyk, söýjülik, netijeli hyzmatdaşlyk ýörelgilerini esaslanýan daşary siýasatynyň giňden gollanylýandygynyň nowatdaky nyşanyny urildi. Taryhy saparyň dowamynda döwlet başçylygymyz Merkez Aziýa Amerikanyň Birleşen Ştatlary formatyna sammitine gatnaşdy we ýokary derejeli duşuşyklar geçirdi. Şeýle hem Türkmen-Amerikan işgörler hyzmatdaşlygy, ösüşiň täze mümkinçilikleri geljek atly işgörlik maslahatlary, C5 goşmak bir formatynyň döredilmeginiň 10 ýyllyk münasibetli işgörlik maslahaty geçirilip, olaryň dowamynda özara gyzyklanma bildirýän meseleler boýunça pikir alşyldy. Dünýäniň iň kuwwatly döwletleriniň biri bolan Amerikan Birleşen Ştatlarynyň döwletlilik simwollarynyň biri hasaplanylýan ak tamda hormatly prezidentimiz bilen Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň prezidentiniň arasynda duşugyň geçirilmegem ýurdumyzyň halkara awraýynyň barha artdyrylýandygynyň şanydyr. Hormatly adamlar, döwletimiziň berkararlygynyň, jemgyýetiň jewsizliginiň bunyadyny asylly däplerimiz, ata-babalarymyzdan dowam edip gelýän hoşniýetli ýörelgelerimiz durýar. Bu hakykat geçen hepdeniň şenme güni hormatly prezidentimiziň gatnaşmagyna ähli halk bag ekmek dabarasynyň güýdkü mögsünine badalga berilmegini hem aýdyň beýanyny tapdy. Bu dabaralaryň bütün ýurdumyzy gurşap almagy, Hususan milli liderimizin gatnaşmagyna arkadaş şäherine uly ruh we geweslenmegi, zamanamyzyň bagtýarlygynyň nişanydyr. Halkymyzda bag ekmek, sogaply iş hasaplanylýar. Diňe bir maddi taýdan teredilen agaçlar salkyn saýasy, bölüp çykarýan tämit howasy, miweler bilen insana we canly janlara haýyr berýär.
Şeýle haýyrly işler işin Türkmen diýaryna ähli halk derejesinde dürli ýaşdaky we dürli kesiplärdäki adamlaryň gatnaşmagyna amala aşyrylmagy bolsa döwletligiň hem dowamatlygyň nişanydyr. Haýyr sogaply dabaranyň ýurdumyzda ähli halk bayramy, rızkal bereketiň nişany bolan hasyl toý bilen goşmagy bolsa hasy gonurjydyr. Ezermen baba daýhanlarymyň zähmet ýeňişlerine we aýdym sadly dabaralary beslenen hasyl toýy halallykdan, rızkal tapýan halkymyzyň işretli durmuşyndan rowaşlanýanynyň alamatydyr. Ihlasly zähmetden we jefsizlikden döreýän rızkal bereket abadan durmuşymyzyň güwäsidir. Hormatly maslahat gatnaşyjylar, hyzmatdaşlyk, hoş niýetlilik, ananyşmak döwletimiziň daşary syýasatyna, abadançylyk, asudalyk, bagtyarlyk bolsa içeri syýasatyna mahsus ajaýyp gymmatlyklardyr. Olaryň üstüne parahatçylyk we ötüş gymmatlyklaryny ýetirip gurýan we döredýän berkarar döwletimiziň garaşly hemişelik bitarap Türkmenistanyň rowşan keşfi dünýä ýaýylýar. Türkmenistan bugun dünýäde parahatçylygy gurýar. Taryhda istenlik döwletiň şeýle okkunny, depkinni sarlaşyk ösýän halkyň abadan hem işretli durmuşda ýaşaýan çagy altyn eýýam, şöhratly döwür diýip atlandyrylýar. Munyň üçin bolsa kalbymyzda hormatly prezidentimiz, arkadaşly gahrman serdarymyz hem de milli liderimiz gahrman arkadaşymyza alkyş hoşallyklary pürpürlenýär. Hormatly prezidentimiziň we gahrman arkadaşymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, alyp barýan ýurt bähwetli işleri elmedama rowaşlyklary beslensin. Köp sag bolun. Hormatly adamlar, maslahatymyzda çykyş etmek söýen owatyny Türkmenistanyň Magtumlandaky ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň başlygy Ýaz Polat Keriýew uly hormat bilen söz berýär. Assalamu alaykum hormatly maslahat gatnaşyjylar, mehriban ýaşlar. Bugün Türkmenistan diňe bir sevtini hoş niýetli oňçylyk syýasatyny alyp barmak bilen çäklenmen, ähli gyzyklanma bildirýän döwletler bilen şeýle syýasaty durmuşa geçirýär hemde diňe bir bähwitleriň gabat gelmegini gözlemen. Öz hyzmatdaşlaryny ählamumy awadançylygyň bähwidine bilelikden netijeli işlemäge gönükdirilen pikirdeşlerini öwrýär. Gahrman arkadaşymyzyň bir halky ýagty geljege alyp barýan ýoly beýleki milletiň ejer çekme bilen arkaly gurup bolmaýar. Beýleki ýurtlaryň hukuklarynyň kemsedip öz döwletiň gülläp ösmegini üçin etjek bolmak uzak wagtlar nazarlayan awadançylyg bermeýär. Şoňa görä-de biziň ösüş arkaly parahatçylyk diýen ýörelgämiz iş otaglaryna dören howaý pelsewetäle eýsem döwlet Türkmen halkynyň milli aň düşünjesiniň düýpli esaslarynyň biridir diýen ajaýyp jümlelerini dünýäniň ähli halklar üçin ähli mum howpsuzlyk hem de awadançylyk, ösüş we insanperwerlik, ruhy kämillik we dostlyk babatdak taglimatlaryny öz beýanyny tapýar. Bugün hormatly prezidentimiň halkara giňişliginde gollaw tapýan möhüm başlangyçlardyr teklipleri bu ýörelgelerden ugralýar. Pederlerimiziň kıyamet gün goňşudan, goňşy hemayet, haýyr dili goňşyňy rızkal gelsin aşyňa ýaly, goňşy goňçylyk hakdak pähimlerinden ugralyp, sevitiň ýurtlary bilen özara bähwitli we hoş niýetli goňçylyk ýörelgelerini esaslanýan, özara bähwitli we hoş niýetli goňçylyk ýörelgelerini öňde goýan hyzmatdaşlygy ýygyderilip putalandyrmak ýurdumyzyň alyp barýan insanperwer syýasatyna esas ugrularyň biri bolup durýar. Muňa üstümizäki ýylyň 6-njy noýabrynda Gurbanuly Berdimuhammedow adına hawandarlyga mätäç çağları himayet bermek boýunça haýyr sagawat gadnasynyň müdiriýetiniň Nowataq mejlisine Awganistanyň ýer titreme zerarly ejer çeken ýylatyna insanperwer kömegini ugratmak boýunça gelinen çözgüt esasyna goňşy ýurda insanperwerlik kömeginiň ugratylmak hem aýdyň şaýatlygy edýär. Türkmenistan goňşy Awganistana ýergiderli ykdysady we insanperwer kömegini bermek arkaly dünýä jemgyýetçiliginiň bu ýurtda durnukly hem de howpsuz ýaşaýyş durmuş şertleriniň döredilmegine gönükdirilen tagalarlaryna münasip orna ýelýär. Ýurdumyz iki taraplyň esasy şol sanly halkara guramalar bilen özara hyzmatdaşlygyň çygryndan Awganistanyň durmuş ykdysady infrastrukturasynyň ösdürilmegine, Awgan halkynyň asuda durmuşynyň ýola goýulmagyna toplanmaýan çäreler durmuşa geçirýär. Ýurdumyzda alyp barýan daşary syýasatyň netijesinde sevitiň döwletleriniň dogullyk halklarynyň awadançylygyny bähwitlerine gönükdirilen şeýle beýik işler ata-babalarymyň dostlyk ýörelgelerine agrarlygyň belend adamkärçiligini nişandyr. Hormatly maslahat gatnaşyjylar, mehriban ýaşlar.
Hormatly prezidentimizin Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna amala aşyrylan iş taparynyň çäklerini Merkez Aziýa, Amerikanyň Birleşen Ştatlary formatyna geçirilen sammitde öňe süren başlangyçlary Türkmenistanyň daşary siýasatynyň giň gerimliligini hemde dünýä beleleşigi bilen durnukluk gatnaşyklary pugtalandyrmaga gönükdirilenliginiň nowatdaky beýanyny öwrüldi. Her ýyl geçirilmegi nädäwe öwrülen iki taraplaryň siýasy geňeşmeler bilelikdäki meseleler aralyp maslahatlaşmak hemde hyzmatdaşlygy pugtalandyrmak üçin netijeli meýdança bolup hyzmat edýär. Birleşen Milletler Guramasynyň taryhynda ýeki tek tejribe bolan 3 gedek ikrar edilen Türkmenistanyň hemişelik bir taraplyk hukuk derejesine Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň ýokary baha berip, oňa Merkez Aziýa sebitine durnuklygyň möhüm şerti, öňüne alyş diplomatiýasynyň gural hökmüne garaýarlygyny bellemek hassa ýakymlydyr. Bu iş taparyň çäklerini hormatly prezidentimiň Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Kongresiniň wekilleri we işgörler bilen duşmagy özara bähwetli hyzmatdaşlyk türlü ugurlar boýunça ösürmäge täze mümkinçilikler açdy. Amerikaly işgörüň Türkmenistana döwredilen ösen sport infrastrukturasynyň ýurda bolan bu ugura ähmiýet berilýändiginiň şaýatlyk edýänligini, bir tarap Türkmenistanyň parahatçylygynyň ilçi tökmüne sporty işçiň ilerledýänligini bellemegi, hormatly prezidentimiň parasatly başçylygyna ýurdumyzda sporty we siýahatçylygy ösürmäge durnukly ösüşiň möhüm ugurlar hökmüne garaýanlygyny, halkara il ekologiýa standartlaryna, innovasiýalaryna ösürmek bilen döwrewap sport infrastrukturasynyň işçiň ösürýänligini görkezýär. Bu bolsa öz gezeginde durnukly ösüş ýolyna düşen Türkmenistanyň rowşan geljek hasaplanýan ýaşlar üçin ähli döwrap mümkinçilikleriniň döredilýänligini angladýar. Çünki ýaşlar jemgyýeti ösüşe, jebise we özara dönüşmäge ruhlandyrmakda, ýaşlar siýasat çygyryny halkara hyzmatdaşlygy ösürmekde, ýaşlaryň hemde döwletiň arasyndaky dostlukly gatnaşyklary pogtalandyrmakda aýratyn orna ýeler. Hormatly maslahat gatnaşyklary, ýer geleni bellesek, üstümizdäki ýylyň 16 aprylyna Birleşen Milletler Guramasynyň New York şäherindäki ştab kwartirasynda Birleşen Milletler Guramasynyň howpsuzlyk keňeşiniň ýaşlar parahatçylyk we howpsuzlyk aty kararnamasynyň 10 ýyllygyny bagşlanyp, Merkez Aziýanyň ýaşlaryň özara hyzmatdaşlygyny pogtalandyrmak, dialogyň işini binýatlyk guralyny aralyp maslahatdaşmak, sebitiň durnukly ösüşine ýardam berjek bilelikdäki tassamalary işläp düzmek maksady bilen parahatçylyk oynaşmak üçin ýaşlaryň sesi çygarasyna Merkez Aziýa döwletleriň ýaşlar dialogynyň ikinji duşugynyň geçirilenligini bu ýysanç bilen bellemek gerek. Ilkinji ýerdek 2023-nji ýylyň oktýabr aýyna Arkadağ şäherine başlanan bu geçirilen forumlar sebitleýin howpsuzlyk meselelerini we ýaşlaryň parahatçylyk siýasatyny goşulmagy wagtda pikir alşmak hemde bilelikdäki çözgütleri işläp düzmek üçin netijeli meýdança öwrülipdi. Netijeli geçen ýa-ni ýakynlaky Merkez Aziýa we Amerikanyň Birleşen Ştatlary forumundaky ýokary derejeli sammitiň dowamyna hem alty taraplaryň hyzmatdaşlygyň möhüm ugurlar aralyp maslahatdaşylmagy we geljekler tutulýan ugurlar kesýetlenmegi, dostlukly ýaşlar hyzmatdaşlygy wagtda öňde duran wezipelerini giň ýolaşdy. Çünki sammit aralyp maslahatdaşylan sebitde özara bähwetli meseleler sebitleýin howpsuzlygy üçin etmekde, energetika, ulug logistika, ekologiýa, sanly ykdysadyýat we bilim ulgamlaryny özara pedaly hyzmatdaşlygy ösürmekde uly ähmiýete eýedir. Hormatly prezidentimiň Merkez Aziýa we Amerikanyň Birleşen Ştatlary formatyna sammitine Türkmenistanyň oňyn bir taraplyk, köp taraplyň hyzmatdaşlyk görelgelerini pugta eýerýänligini, bu platforma milli hemde sebit bähwetlerini ilerletmek üçin möhüm mehanizm hökmüne garaýanlygyny beýan etmek hemde Türkmenistanyň gazanylan netijeleri ýokary baha berýänligini hemde hyzmatdaşlygyny mundan beýlekde giňeltmäge taýýarlygyny tasdiqlady. Bu bolsa Gahrman Arkadağymyzyň ömrüň mansynyň dowamaty atly eserindäki hormatly ýaşlar, mähriban inilerim, juwan ýaşly uýalarym, ogullarym hem gyýylalarym, men size şeýle sözler bilen ýüzlenýän, ýady ýakyn edinip, dost ýüreginiň ýylysyny duýan, oňa salama barýan halkymyz üçin ýyl bolmak, agzybirlik, mähribanlyk, birek ediz görmek, özüňki saýmak iň mähir duýgulardyr, döwlet ýörelgelerdir. Ene şu ýörelgelere eýeriň diýip beýan edýän sargytlarynyň ýol ýörelge edinip, ýurdumyzyň daşary siýasatyna dialog parahatçylygyny kepilip, öňe süren filosofiýasyň durmuşa geçirilýänliginiň aydın kepili bolup durýar. Dünýäde öz şarkyl parahatçylyklary umum adamzat ýörelgeler amal edýän, ýurdumyzyň halkara gatnaşyklaryna ornup pogtalandyrmak, dünýäniň ösen döwletleri bilen dostluk gatnaşyklaryny dagrylandyrmakda beýik işler alyp barýan Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadağymyzyň hormatly prezidentimiz Arkadağı serdarymyzyň jallaryň sag, ömürleriň uzak, belent başlaryň aman bolmagyny tüýrekden arzu edýär. Diňläňiz üçin sag bolun. Hormatly adamlar, maslahatymyzda inne kiçik etmek söz nowatyny
Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklary institutynyň muallimy Ferhat Şarifa hormat bilen söz berýär. Assalamu alaykum, hormatly mahtagada gatnaşyklary, Mehriban talip ýaşlar. 2025-nji ýyl halkara parahatçylyk münasibet geli Türkmenistan gemiselik bir taraplynyň 30 ýyllygynyň milli hem halkara derejesinde bellenýän günlerini ýurdumyzyň her bir güni täzeden täze siyasi hem tarihi wakalara betlenýär. Şeýle siyasi tarih wakalar bar diýen hem çykyş ederler ähleti hem Gahrman Arkadamyzyň hormatly prezidentimiziň halkara başlangyçlary etatynda ýurdumyzyň içer hem daşary siýasatyny bir näçe işler amala aşyrylyp üstünlükli durmuşa geçirler. Hormatly maslahata gatnaşyjylar. Laytada ýaňy ýakynda Merkada ýurtlaryň döwlet başçylary bilen Amerikan Birleşen Ştatlarynda nowatdaky formatyň şäklinde geçirilen summit hem siýasy hem ykdysady hem meden insanperwer urlarda Merkada bilen Amerikan Birleşen Ştatlarynyň arasynda hyzmatdaşlygyň täze mümkinçiliklerini açdy. Hormatly adamlar, Merkada sevti häzirki wagtda özüniň geografik ýerleşişi bilen Aziýa bilen Ýewropanyň amatly çatyrynda ýerleşmek bilen ägirt uly dünýäniň dürli tebii baýlyklaryna baý döwletler bolup häzirki wagtda berilýän maglumata görä ýylaty 75 millionyň geçýän döwletlerde ykdysady hyzmatdaşlyk göstermeklikde giň mümkinçilikler açylýar. Hormatly maslahata gatnaşyjylar, Merkada döwletleri häzirki wagtda dünýäniň üns merkezinde hyzmatdaşlyk şäklerinde bir näçe işler amala aşyryldyňa şu 2025-nji ýylyň aprel, may, iyun, oktyabr, noýabr aýlaryna hormatly prezidentimiň gatnaşmagyna Özbegistanyna, Gazagystanyna, Täjikistanyna, Amerikan Birleşen Ştatlaryna ýörüýte Merkada bilen ýagny Ýewropa Birleşigi birinji summit, Merkada Italiýa birinji summiti, Merkada Hytaý ikinji summit, Merkada Russiýa ikinji summiti, şeýle dene nowatdaky ýaňy ýakynda 6-njy noýabrda geçirilen Merkada ýurtlary bilen Amerikan Birleşen Ştatlarynyň döwlet başçylarynyň gatnaşmagyndaky formatyndaky summit hem özüniň siýasy işli Merkada bilen dünýäniň ençeme ösüp barýan iri halkara guramalar bilen hyzmatdaşlyk şäklerinde ençeme işler amala aşyrylan şol summitleriň ählisine hem hormatly prezidentimiz gatnaşyp sevitde parahatçylygy durnukly şu berkarar etmek uğruna energetika, ulug, ekologiya, ilm bilim mabatyna ençeme başlangyçlar hem öňe sürilýär. Hormatly maslahata gatnaşyjylar, ýeri gelende belletek, 2023-nji ýylyň sentýabr aýynda hem hormatly prezidentimiz Birleşen Milletler Guramatynyň baş assambleýasynyň 78-nji plenar mejlisinde gatnaşyp, şol ýerde hem sevitde parahatçylygy durnukly öçüp etmek bilen bagly ençeme başlangyçlar orta atdy. Hormatly prezidentimiziň şol saparynyň şäklerine hem Birleşen Milletler Guramatynyň edara binasynda Merkada ýanyň döwlet başçylary, şeýle Amerikan Birleşen Ştatlarynyň şol wagtky prezidentiniň gatnaşmagynda şeýle formatdaky maslahat hem ýokary derejede geçirilipdi. Şonuň şäklerine hem Merkada bilen Amerikan Birleşen Ştatlarynyň arasynda hem siýasy hem ykdysady ekologiýa babatynda hyzmatdaşlyk etmeň mümkinçilikleri aralyk maslahatlaşyldy. Hormatly adamlar, ene ýaňy ýakynda hem hataky sentýabr aýynyň 24-üne hormatly prezidentimiz Birleşen Milletler Guramatynyň baş assambleýasynyň 80-nji plenar mejlisine gatnaşdy. Şol ýerde de hormatly prezidentimiz tebitde dünýäde parahatçylygy durnukly etmek, halkara insanperwer urlarda hyzmatdaşlyk göstermek bilen bagly ençeme halkara başlangyçlary hem öňe sürdi. Hormatly prezidentimiz şol mejlisde hem aýratyn hem Merkada tebitiň şäklerinde hyzmatdaşlygyndan beýle ilerletmek, parahat durmuş ýaşaýyş üçin etmek bilen baglanşykly hem hormatly prezidentimiz ýörüýte ýurdumyzda şu urdaky Birleşen Milletler Guramaty halkara institutlar, gyzyklanma bildirýän döwletler bilen birlikde halkara maslahaty geçirmek barada tekliğin öňe sürilmegi geljekde Merkada bilen dünýäniň iri döwletleri, sevitleri halkara guramalarynyň şäklerinde hyzmatdaşlyk göstermegiň anyk uğurlary hem aralyk maslahatlaşylar. Hormatly maslahata gatnaşyjylar, ýaňa hem çykyşlarda aýratyn bellenli elbetde Merkada bilen Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň arasyndaky hyzmatdaşlyk formatynyň şäklerinde geçirilen işler
bir näçe uğurlara giň yol açdy, ol ýerde ykdysadyet alayda husus pudon ösürmeginde meden insanperwer uğurlarda hyzmatdaşlyk etmek çäklerinde bir näçe işlere giň ýollar açylyp iki taraplan köp taraplan duşuklar geçirilip olaryň netijesi boýunça bir näçe resmi namalar hem gol çekildi. Häzirki wagtda Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň dünýä belli onlarça iri kampaniýalary türkmen bazaryna zähmet çekip ýurdumyzda ykdysady ýanyç energetik elektr energetik pudogyna hyzmatdaşyp ösdürmek çäklerini hem bir näçe işleriň amala aşyrylýandygyny aýratyn hem bellemek gerek. Hormatly adamlar, men hem şeýle azap fursatdan peýdalanyp Gahrman arkadamyzy, hormatly prezidentimizi ýurdumyzyň içer hem daşary siýasatyny alyp barýan işlerine elmedam boly rowaslyga beslenmegini tüýsürekden arzu edýän. Sag bolun. Edi vatandaşlar, hormatly adamlar, neçik edenler hem bu ýsanç bilen belläp geçdiler. Gahrman arkadagly Gahrman serdarymyzyň durmuşa geçirýän işleri bir gepleseň, bir eseriň çäginden giň. Şuňky jemgyýetçilik guramalarynyň merkezi edarasyna Gahrman arkadagly Gahrman serdarymyzyň öňe sürýän halkara başlangyçlary, halkara hyzmatdaşlygyň dost dogonlyk gatnaşyklarynyň döwrewap ýörelgeleri atly maslahatymyzy geçirip oturýar. Fursatdan peýdalanyp bize işlemäge, zähmet çekmäge, ähli mümkinçilikler döredip berýän Gahrman arkadaly Gahrman serdarymyza alkyş aýdýar, sawaltyn aýdýar. Gahrman arkadaly Gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag, başlarynyň dik ömürleriniň uzak bolmagyny tüýsüregimizden arzu edýär.
Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşyz hemişelik beýtarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Şun hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow sapar bilen ýurdumyza gelen Aziýa Ötüş Bankynyň prezidenti Masata Kandany kabul etdi. Aziýa Ötüş Bankynyň prezidenti duşmagy döredilen mümkinçiligi üçin hoşarlyk bildirip, beýtarap Türkmenistanyň Merkezi Aziýa täwirinde paragatçylyk odurnuklugy berkitmekde möhüm orny bellidi. Hemde ýurdumyzyň milli ykdysadyny diversifikasiýalaşdyrmaga gönükdirilen giňweşerli özgertmelerine Aziýa Ötüş Bankynyň ýokary baha berýänini aýtdy. Hormatly prezidentimiz iri mali düzüminiň ýol başlaryň saparynyň iki taraplaryň ykdysady hyzmatdaşlygy ösürmek boýunça pikir alşmaga ýardam berjekdigini önem bildirdi. Hemde saparyň dowamyna geçirjek gepleşikleriniň netijeli bolmagyny arzu etdi. Döwlet başçylygymyz Türkmenistanyň durmuşa geçirilýän ykdysady ösüş strategiýasynda halkara hyzmatdaşlygyny giňeltmäge, Kazakstanyň awraýly mali guramalary we bank garz düzümleri bilen gatnaşyklary işleňleşdirmäge möhüm ähmiýet berilýänini aýdyp, Türkmenistan bilen Aziýa Ötüş Bankynyň arasynda köp birleriň dowamyna ýola goýulan hyzmatdaşlygyň netijeligini bellidi. Bilinşýäli, geçen 25 ýylyň içinde Aziýa Ötüş Banky ýurdumyzda bir näçe taslamalary maliýeleşdirmäge gatnaşdy. Şolu taslamalar dürli uğurlary, Kazakstanyň elektroenergetika, üpçünçilik we demir ýol ulgamlaryny öz içine alyp, ýurdumyzyň durnukly durmuş ykdysady ösüş üçin uly ähmiýete eýe boldy. Häzirki wagtda iki taraplaryň gatnaşyklary ýurdumyz boýunça kabul edilen hyzmatdaşlyk strategiýasynyň çäklerini alınıp barýar. Kazakstanyň Merkezi Aziýada täwirtlen ykdysady hyzmatdaşlyk maksatnamasynyň çäklerini durmuşa geçirilýän taslamalar ýurdumyzyň ykdysady, söwda, ulug we energetika ulgamlaryny ösürmäge hemde ýokary derejeli hünärmenleri taýýarlamaga ýardam berýär. Türkmenistanyň ýylata ödürlenýän sağlyk hyzmatlarynyň hilini gowlandyrmak, döwrewap lukmançylyk merkezlerini gurmak we lukmanlaryň hünär derejelerini ýokarlandyrmak işlerine aýratyn üns berýär. Döwlet başçylygymyz Türkmenistanyň Aziýa Ötüş Banky bilen ýurdumyzyň banklarynyň we hyzmatly ulgam arasynda gatnaşyklaryň täze we has netijeli görnüşleriniň ulanmagyny gollaýanyny bellidi. Şonu kiçik we orta telekeçiligi ösürmekde maliýe garz maslahat beriş hyzmatlary işleňleşdirilmeliler. Ma'lum bolýarly, şu ýylyň 17-nji maýynda Arkadagy şäherine Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky Arkadagy şäheriniň gurulşygy boýunça döwlet komiteti bilen Aziýa Ötüş Bankynyň arasynda ýödary düşünmek hakynda ähtnama gol çekildi. Bu bolsa akylly şäher konsepsiýasy esasynda gurulan Arkadagy şäherine energetika, suw we energiýany tygyşytlamak, gaýtadan dikedilýän energiýa çeşmelerini ösürmek orlaryna hyzmatdaşlyk giňeltmäge ýol açýar. Ýalňyç energetika ulgamyna da hyzmatdaşlygy hasa puwturlandyrmak möhüm uğurlaryň hataryny kesgitlenildi. Duşuň ahyryna hormatly prezidentimiz hemde Aziýa Ötüş Bankynyň prezidenti ödara beýikli hyzmatdaşlygyň mundan meýlekde ösüriljekdigini önem bildirip, birek-birege iň gowy arzuwlaryny beýan etdiler. Hormatly prezidentimiz bilen bolan duşdan soňra Aziýa Ötüş Bankynyň prezidenti habarçylarymyza şeýle gurulma berdi. Men bugün Türkmenistanyň hormatly prezidenti bilen duşup, Aziýa Ötüş Banky bilen Türkmenistanyň arasynda hyzmatdaşlygy mundan meýlekde ösürmek meselelerini ara alyp maslahatlaşmak hormatyna eýe boldum. Aziýa Ötüş Banky Türkmenistanyň ykdysadynyň durnukly we diversifikasiýa bilen ösürilmegini hemde tutuş täwirde möhüm ara baglanşdyrjy merkez hökümine eýilýän ornunyň hasa puwturlandyrylmagyny gollamagy bir maksatynýa. Energetika, ulug, demir ýol puwdoklaryny gyzgdy işe gollamak Türkmenistan bilen hyzmatdaşlygyň esasy uğurlaryny emele getirýär. Uly maýa goý mümkinçiliklerine eýe bolan bir puwdoklar boýunça ýöňde goýulan wezipeler institusional guruluşyň kämilleşdirilmegine gönükdirilenler. Türkmenistanyň hormatly prezidenti bilen şu gedekki duşumyzda üssaşyk geçirmeleri kämilleşdirmek we sebitiň söwda ýollaryny ösürmek, möhüm ýol ulug infrastrukturalarını döwrewaplaşdyrmak, huzuty puwdok üçin has amatly işewlik gurşagy döretmek arkaly hyzmatdaşlyk bunyadyny hasa puwturlandyrmaga üns berdik. Duşumyzyň hyzmatdaşlygyň täze tapgyryny aşjakdygyna bir ýaz. Sag bolun. Enwursa hormatly prezident bilen Türkmen teli 2025 atly 18-nji halkara sergisini we alma maslahatyna hemde halkara ulug üssaşyr geçirgileri ödara ara baglanşyk we ösüş 2025 atly halkara maslahatyna we sergisine gatnaşyjylara iýerini gutlaw bilen tanış edýäs.
Hormatly ulu aragatnaşyk pudunyň işgärleri, gaderli mehmanlar, sizi ata watanymyzda öňde tehnologiýalar hemde innowasion işläp taýýarlamary durmuşy ornaşdyrmakda. Ulu aragatnaşyk pudunyň halkara hyzmatdaşlygyny puturandyrmakda möhüm ähmiýeti bolan Türkmen Tel 2025 18-nji halkara sergisiniň we almy maslahatynyň hemde halkara ulu üssaşyr geçirgileri özara arabaglanşyk we ösüş 2025 halkara maslahatynyň we sergisiniň ödüşine başlamagy bilen tüýs ýürekden gutlaýan. Häzirki wagtda ýurdumyzda milli ykdysadyety döwre baplaşdyrmagy, häzirki zamany ulugy düzümini döretmäge, durmuş ulgamyny mundan berägem kämilleşdirmäge gönükdirlen iri maksatnamalary üstünlikle amala aşyrylýar. Ma'lum bolşaly Türkmenistan amatly geoiqtisady ýagdaýda ýerleşmek bilen ýurdumyzyň ulugy üssaşyr mümkinçiliklerini ulanmagy uly ähmiýet berilýär. Şoňa görä Günnogor, Günbatar we Demirgada günorta uglary boýunça täze ulugy üssaşyr düzümlerini döretmekde uly işler alınıp barylýar. Munyň öňde Ewraziýa Geňişligini özara bähfetli, sebit hemde halkara sowda ykdysady gatnaşyklaryny işleňleşdirmek üçin uly mümkinçilikler açýar. Bizi dünýäniň ösen innowasion tehnologiýalaryna daýanyp, ýurdumyzda hemme taraplaryny özgörtmekde uly üstünlikleri gadanýar. Sanly tehnologiýalaryň guruluşyny, maddi texniki, hukuk binýadyny döwrüň talaplaryna laýyklykda kämilleşdirip, düýpli ilmi texniki özgörtmeleri hemde iri tasdimalary durmuşa geçirýär. Ýurdumyzda sanly ykdysadyety ösdürmek, elektron hökümet ulgamyny ornaşdyrmak, emeli aň we bulut tehnologiýasynyň mümkinçiliklerini artdyrmak boýunça maksatnamalaryny işleri durmuşa geçirilýär. Bu urda ýokary derejeli hünärmenleri taýýarlamagy da uly öňsüzlerliýär. Alınıp barlayan işleň şäklerini öýjekli aragatnaşyk ulgamynyň iň kämil tehnologiýalary ornaşdyrylýar. Internet ulgamynyň mümkinçilikleri giňirdilýär. Hormatly halkara sergisine we almy maslahatyna gatnaşyjylar, gaderli mehmanlar, Türkmenistanyň halkara geňişligini tutýan orny barha putulanýar. Abaza milli täşkilatçylyk bolagyny Birleşen Milletler Guramatynyň deňze çykalygasy bolmadyk ösüp barýan döwletler boýunça 3-nji maslahatynyň üstünlikli geçirilmegi hemde Balkanabad halkara howa menziliniň açylyp ulanmagy berilmegi, halkara parahatçylyk we ananyşmak ýylynyň möhüm wakalarynyň biri boldy. Häzirki wagtda bolsa arka dagyň ak ýol bilen Serhedabad Hrad optika süýümli aragatnaşyk ulgamynyň Turgundy Hrad demir ýolunyň birinji tapgyrynyň Turgundy Sanabar aralygynyň hemde Turgundy demir ýol bekadiniň Urup portuny ammarlar toplumynyň guruluşy işleri alınıp barylýar. Sanly ykdysadyýetyň ösdürilmegi ähli pudoklarda ýerine ýetirilýän işleri ýokary derejede alyp barmakda hemde ykdysady durmuş amatlyklaryny döretmekde uly ähmiýete eýedir. Şunuň bilen baglykda Türkmenistanyň sanly ykdysadyýety ösdürmegiň 2026-njy 2028-nji ýyllar üçin konsepsiýasynyň kabul edilmegi bu urda öňde goýulan möhüm wezipeleri üstünlikli durmuşa geçirmäge amatly şert döredýär. Gahrman arkadamydan başlanýyşlary bilen döwre bap talaplara laýyk gelýän akylly şäher, arkada şäherini öňde barjy sanly maglumat kommunikasiýa we ýaşyl tehnologiýalar giňden ornaşdyrylýar. Halkara parahatçylyk we ananyşmak ýylyna Gahrman arkadamydan ak pata bermek bilen täze şäheriň açylmagynyň 2 ýyllygy münasibetli aragatnaşyk we internet ulgamynyň 5G tehnologiýasy işe girdirilýär. Ösüşüň innowasion ýoluny üçin edýän telekommunikasiýa ulgamyny kämilleşdirmekde, dünýä ähmiýetli iri tasdimalary, milli maksatnamalary durmuşa geçirmekde, tele aragatnaşyk, telemetriýa, habar beriş telefon we tele radio ýaýradyş enjamlarynyň Türkmen Tel 2025 adly 18-nji halkara sergisiniň hemde almy maslahatynyň ähmiýeti ören ullar. Hormatly ulu aragatnaşyk pudugynyň işgärleri, gaderli mehmanlar, halkara derejesindäki bu ýürütülüşdirilen serginiň we almy maslahatynyň ýurdumyzyň hünärmenleri bilen daşary ýurtly hyzmatdaşlaryň özara tejribe alşmagyna, geljekde giň girimli gatnaşyklary ýoly goýmakda hemde özara bähfetli tasdimalary aralyp maslahatlaşmakda hemde ulary durmuşa geçirmekde uly ähmiýeti eýe boljakdygyna berk ananýan. Sizi Türkmen Tel 2025 adly 18-nji halkara sergisiniň we almy maslahatynyň hemde halkara ulugy üssaşyr geçirgileri özara arabaglanşyk we ösüş 2025 adly halkara maslahatynyň we sergisiniň öz işine başlamagy bilen ýene däwrgede tüýs ýürekden gutlaýan.
Size Berkcan sağlığını abadan ve bağıtıyar durmuşu, alıp barayan işlerinizi ulu üstünlükleri arzu ediyen Türkmenistan'ın prezidenti Serdar Berdimuhamedov. Hormat prezident ve Serdar Berdimuhamedov Polşa Respublikasynyň prezidenti Karol Nawrowska Polşa Respublikasynyň milli garaşçylyk günü münasibetli tüýsürekden gutluglaryny we iň gowy arzularyny iberdi. Döwlet başçylygynda mümkinçilikden peýdalanyp prezident Karol Nawrowska tüýsürekden berkçan saglyk, bagtyarlyk we abadançylyk Polşa Respublikasynyň ähli halkyna bolsa parahatçylyk, ösüş hemde rowaçlyk arzu etdi. Yurdumuzda saparda bolýan Aziýa Ösüş Bankynyň ýol başçylygyndaky wekiliýetlerini Türkmenistanyň döwlet daşary ykdysady iş bankyna duş geçirildi. Duşlukda özara hyzmatdaşlygy mundan belegem ösürmegiň mümkinçiliklerini garaldy. Duşlukda belenşýärli Türkmenistan awraýly halkara guramalaryň şol sany iri maliýe düzümleri bilen hyzmatdaşlygyň giňedilmegine we ösürilmegine möhüm ähmiýet berýär. Türkmen tarapy ýurdumyzyň milli ykdysadyny dolu döwür watlaşdyrmaga, mali banklygymynyň işini ösürmäge, gowatly senat düzümini döretmäge, durmuş ulgamyny kämilleşdirmäge gönükdirlen giň gerimli özgertmeler amala aşyrmak bilen innovasiýalary, öňdäwirji tehnologiýalary we daşary ýurtlaryň iň gowy tejribesini işçiň ornaşdyrmaga aýratyn ähmiýet berýän noktada. Şunun bilen baglykda din hukuklyk we özara behwetlik ýörelgeleri esasynda gurulýan netijeli hyzmatdaşlygy pogtalanmak üçin giň mümkinçilikleriň açylýanyny bellenli. Taraplar şol mümkinçiliklerden has netijeli peýdalanmaga çalışýarlar diýilip, duşlukda aýdyldy. Duşlukda taraplar değişli uğurlar boýunça odal ýoly goýulan hyzmatdaşlygy mundan meýlekde ösdürmek hemde bar bolan mümkinçilikleriň esasynda özara gyzyklanma bildirilýän meseleler boýunça täze uğurlarda gatnaşyklar ýoly goýmak babatda bir näçe pikirleri ara maslahatdaşdylar. Munyň özi gahrman arkadamyzyň we arkadaly gahrman serdarymyzyň ata-batamyzyň taryhy ösüşiniň täze tapgaryna ýurdumyzy mundan meýlekde öňe ilerletmek babatda ykdysadiyetimiziň ähli pudoklaryny döwrabap derejede bildirilýän ýokary talaplardan uğralyp ösdürmek boýunça kisetlep öňde goýulan wezipelerini ýerine ýetirmäge gönükdirlenler. Soňra bir ýerde Aşgabat şäherine Lukmançylyk orta hom mekdebiniň gurulşyny maliýeleşdirmek üçin Türkmenistan bilen Aziýa Ösüş Bankynyň arasynda alalaşyga hemde Türkmenistanyň saglygy goraş we derman senaty ministrligi bilen Aziýa Ösüş Bankynyň arasynda tehnik kömek babatda hyzmatdaşlyk hakynda resminama gol çekildi. 10 noýabrda hökümet prezident bada welaýatyň häkimleriniň gatnaşmagyny iş maslahatyny geçirdi. Ýurdumyzyň ahal balkyny daşagozy Lewap hemde Marul welaýatlarynyň häkimliklerini bolan maslahatlarda arkadaly gahrman serdarmyzyň öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmegiň ýollary barada giň işleýän pikir alşyldy hemde wezipeler kesitlendi. 10 noýabrda hökümet prezident bilen welaýatyň häkimleriniň gatnaşmagyny geçiren iş maslahatynyň dowamynda şu günlerge alınıp barlayan möhümlerini işleň sehelçede goşadylmary dälligi belenildi. Paýta ýygmyna geljek gelen hatyl üçin göýlük buğdaýy ýedek işlerini ýokary derejede alyp barmak dogrusyna durup geçmek bilen arkadaly gahrman serdarmyzy degişli ýol başlary anyk görkezmeler hemde tapşyryklary berdi. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2020-2028 ýyllarda durmuş ykdysady taýdany ösdürmegiň maksatnamasyna ýurdumyzyň ýylatyny öz toprağymyzda öňürleýän azyk önümlerden ygtybarly üçinetmek, paýtanyň buğdaýyň öňürüşini artdyrmak ileri tutulýan wezipeleň bir hökmüne kesgitlendi. Şunda o wetena toplumyna alyp barlayan maksady ukunly işleň barha rowaşlanmagyny üçinetmek möhümdir. Ýurdumyzda milli daýhançylyk tejribeleri alymyň soňky gazananlary bilen sazlaşykly utgaşdyrylmaly. Bu bolsa gödeňde tutulýan maksatlaryň hasyl bolmagyny üçineder. Garaşsyz hemişelik beýtarap döwletimiziň syýasy, ykdysady, durmuş we medeni taýdan ýokary depgili ötüşini üçinetmek, milli garaşçylygymyzyň hemde beýtaraplamyzyň binýadyny hasam berkitmek, Türkmenistany durmuş ykdysady taýdan ösen döwlete öwürmek, bilimlere we innovasiýalara dayanýan ekologiýa taýdan
amatly tehnologiýalary özüne jemleýän ykdysadyýetyň pudoklaryny durnukly hemde töplümleýini ösürmek, duranyrşyň täze has netijeli usullaryny bazary ykdysadyýet şertlerini ornaşdyrmagy dowam etdirmek, elatmadan ýaşaýyş durmuş şertlerini hasam golanyrmak hemde bagtyar we abadan ýaşaýyşyny üpçün etmek maksady bilen öňdodan wedipeleri üstünlikli ýerine ýetirmek gönükdirilen ähli işleri netijeli durmuşa geçirilmelidir. Häzir günlerde ýurdumyň welaýatlaryna durmuşa geçirilýän işleri ýürüýte belenmäge ýaşadyr. Halkara parahatçylyk we ananşmak gelende hojalygy ýüretmeň, täzeçe iş tutmagyň görüldüsini görkezýän daýhanlaň ösürip ýetişdiren pagty hasıllary diýseň bereketlidir. Onuň ýygymyny ýokary guramaçylyk derejesinde hemde öz wagtyny geçirmeň, degişli idare kärhanlary bilen hasaplaşyk işlerini takyk ýoly goýmaň wediýpelerini de aýratyn ünsü çekildi. Vilayet häkimliklerine bolan maslahatlarda öňde bolan wediýpelerini berjä edilmegine gadanmak üçin ähli çärelerini görüljekdigi belenildi. Häzirki döwrüň esasy wediýpeleriniň biri bolan geljek gelen hatyl üçin güýzlük bugdaýy ýygyp etmek işlerini takyp guramagyň möhümdigine de ünsü çekildi. Mallarçylyk ulgamyny ösürmek, jemgyýetçilik mallaryny dok we ýylyk işletmäge ykjam taýýarlyk görmek boýunça durmuşa geçirilmeli işleri aýratyn gözegçilikde saklamak möhümdir. Hormat prezident bilen döredip berýän mümkinçilikleri ýeri eýler barada edilen uly aradalar senat üçin gymmatly çyg mar bolan paýtaň öňdürüşini hasam artyrmagy giň mümkinçilikleri diýen. Şeýle maslahatlarda çeýnikalan ähli görüşlerini bu mövsümde ýokary derejede ulanmak barada hem durulup geçirildi. Bular barada aýtmak bilen maslahatlarda çykyp geplen adamlar işleňe häzirki ýagdaýyna seljerme berdiler. Şunda ýerleri geljek gelen ýa dekşine taýýarlamagyň wediýpelerini hem aýratyn ünsü çekildi. Paýta arasylaýjy kärhanalar hemde olaňa paýta kabul edýän bölümleriniň işlerini takyp gurmak boýunça durmuşa geçirilýän işleri gözegçilikde saklamak möhümdir. Şoňa alamy maslahatlarda şalyň hemde gançygynyň hasylyny ýygnamak işlerini guramaçylykly ýerine ýetirmeň wediýpeleri barada hem görüň edildi. Maslahatlarda ýurdumyzda alyp barýan gurulşy işler barada giň işleýän görüň edildi. Owa milli maksatnamasyny gözeňde tutulan hemde şeýle ulanmagy berilmegi meýilleşdirilýän binalarda we desgalarda işlere aýratyn gözegçiligi ýoly goýmak möhümdir diýip maslahatlarda çykyp geplen adamlar aýratyn belediler. Gurulýan binalary ýokary hil derejesi bilen tapawdan bolýar. Häzirki döwrüň esasy wediýpeleriniň biri ähli ulgamlaryň, bilimi idaralarynyň, ýaşaýyş jaýlarynyň tebii gaz, elektrik energiýasy hemde suw bilen bökdönşüde üpçün edilmeginden ýyradyş ulgamynyň gadyly işiniň gurulmagynyň ibaratdyr. Bu işlerde aýratyn ünsü berilmegi zerurdur. Maslahatlara gatnaşyjylary döredilip berilýän şertler üçin türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymda hemde hormatly prezident bolan Arkadagly Gahrman Serdarbada tüý sürekden hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Şuň paýtagymyzda Türkmenistanyň jemgyýetçilik guramalarynyň merkezinde Gahrman Arkadagymyň Arkadagly Gahrman Serdarbadaň öňe sürýän halkara başlanýyşlary, halkara hyzmatdaşlygyň dostugyny gatnaşyklarynyň döwrewab ýürürleri atly maslahat geçirildi. Ol ýurdumyň durmuşyny şolsanda halkara derejesinde soňky bir näçe ýylyň dowamında bolup geçen möhüm syýasy, durmuş ykdysady, medeni jemgyýetçilik wakalarynyň ähmiýetini wagt etmäge bagşlandy. Maslahatda çykyş edenler ilki bilen milli liderimiz Gahrman Arkadagymyzy, hormatly prezidentimiz Arkadagly Gahrman Serdarymyzy we maslahatda gatnaşylan ählisini ýurdumyzda giňden hem dabaral bellenlen hasyl toýu bilen mähirli utladylar hemde berk jan saglyk, uzak ömür, maşgala agda berligini, hormatly Arkadagly Gahrman Serdarymyzyň ýol başçylygyny alyp barýan işlerine uly üstünlükleri, rowaçlyklary arzu etdiler. Çykyşlarda bellenip geçilşi ýaly, tebitimiziň ýurtlarynyň hemde beýtarap Türkmenistanyň parahatçylyk we ananşmak ruhuny deň hukukly halkara hyzmatdaşlygyna ýoly goýmakda alyp barýan siýasaty köp ýurtlar gyzyklanyrga. Dürli sebitleň öňde barjy, ösen ýurtlary, Merkezi Aziýa döwletleri bilen hyzmatdaşlygy ösürmekde täze mümkinçilikleri, özara bähwetli şertleri öňe sürýärler. Arkadagly Gahrman Serdarymyzyň Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna geçirilen Merkezi Aziýa Amerikanyň Birleşen Ştatlary sammitine gatnaşmagy, sebitimiziň ösüşli geljegine berkarar döwletimiziň möhüm orun ýeligänligini aýdyň ýüze çykарды diýip çykyş edenler aýtdylar.
hormatly prezidentimizin Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň prezidenti bilen duşuşany hemde bu ýurdun kongressiniň wekilleri, şeýle hem Amerikanyň iri kampaniýalarynyň ýol başçylary bilen geçiren duşuşyklaryna Türkmenistanyň daşary ýurtlary, şol sany Amerikanyň Birleşen Ştatlary bilen hyzmatdaşlykda eler tutýan ugurlar barada ma'lum etdi. Betarap ýurt hökmünde Türkmenistan üçin hyzmatdaşlygyň bähwitli taraplary ilki bilen söwda ykdysady gatnaşyklary giňeltmekden, medeni insanperwer hyzmatdaşlygy ösürmekden ibaratdyr. Ol ýerde milli ykdysadyýetimiziň hususy böleginiň öz mümkinçilikleri bilen ösen döwletleň ykdysady giňişligine anam bilen çykmagyna giň ýolyň açylýanlygy aýdyň ýüze çykdy. Şol ýerde geçirilen Türkmen-Amerikan işgurlar hyzmatdaşlygy, ösüşiň täze mümkinçilikleri we geljek atly işgurlyk maslahatatyna türkmen terekeçileriniň döwlet tüzümleri bilen bilelikde wekilçilik etmek we geljek hyzmatdaşlyk üçin öz başlangyçlaryny öňe sürmekleri aýratyn bellenmäge münasipdir. Şunun bilen baglanykda çykyş edenler Türkmenistanyň dünýä bazaryna uly isläp bildirilýän ekologik taýdan arasy ýokary hili önümleri öndürmekde köp öňüdüşlikleri gazanýanlygyny, şunu telekeçilerimiziň ornunyň ýel-ýelden ýokarlanýanlygyny noktadylar. Washingtonna geçirilen duşuşyklarda Türkmenistanyň döwlet tüzümleriniň we işgurlarynyň bu ýurt bilen hyzmatdaşlygy ýeňeltmekde öňde barja tehnologiýalara, innovasiýalara, ýaşyl energetikany ösürmegiň iň täze tehnologiýalaryna, bank maýy goýum ulgamlaryna hyzmatdaşlyk etmäge, ýaňy energetika pudugyny diversifikasiýalaşdyrmakda hyzmatdaşlygy giňeltmäge gyzyklanmalarynyň uly dogy ma'lum edildi. Biziň ýurdumyzyň Amerikanyň Birleşen Ştatlary bilen hyzmatdaşlygyna gahrman arkadagymyzyň başlangyjy bilen 2008-nji ýylda döredilen Türkmenistan Amerikanyň Birleşen Ştatlary işgurlar geňeşiniň ornunyň uly dogyna öňe çekildi. Şol işgurlar geňeşiniň üstü bilen hyzmatdaşlygyň dürli urlary boýunça uly tejribeler toplanyldy. Şeýle hem çykyşlarda Merkezi Aziýa Amerikanyň Birleşen Ştatlary formatyna geçirilen duşuşykda ykdysady hyzmatdaşlygyň meýilleri hakynda we meden miras hakynda kabul edilen beýannamalarda alty taraplyň hyzmatdaşlykda öňde durýan möhüm işlem ugurlarynyň ketgitlenenligi aýratyn nagtarly. Hormatly prezidentimiziň başçylygyny dünýä döwletleri bilen hyzmatdaşlykda köp işlem bitirilýän barada çykyşlarda munyň berkarar watanymyzyň syýasy, ykdysady, medeni insanperwer ösüşlerini ilerletmegiň esasy şertidigi, watanyň kuwwatynyň halkyň bagtyarlygynyň midemet bünyady bolup, nesilleň ygtybarly geljeginiň kepilligi barada buýsançylan aýdyrly. Maslahatdaky çykyşlarda güllep ösýän ýurdumyzda berkarar döwletimiziň ykdysady kuwwatynyň ähli mümkinçilikleriniň halkyň ýaşaýyş durmuş şertlerini ýokary derejelere ýetirmäge, maşgalalary durmuş taýdan gollamaga, alan bilimi ösürmäge gönükdirilýänligine öňe çekildi. Bu abatda ýurdumyzda Gurbanyň Berdimuhammedow adyna kownarlygy metäç çağlary himayet bermek boýunça haýır-sahawat gaznasynyň gysga döwürde halkymyzyň uly gollawyna münasip bolmagynyň, gahrman arkadagymyzyň geljegimiz bolan çağalar baradaky aladasyna adamdan kalbyndan çykýan alkyşlarynyň beýany bolup durýanlygyny nagtarly. Gahrman arkadagymyzyň äwurduly tagallasy bilen gazna döredileni bäri onuň serişdeleriniň hasabyna ýurdumyz boýunça himayeti metäç çağalyň 700-den gowragyna operasiýa edilip, saglygynyň dikerdilenligi aýratyn bellenilmäge münasipdir. Çykyşlarda bellenilýär Gurbanyň Berdimuhammedow adyna kownarlygy metäç çağlary himayet bermek boýunça haýır-sahawat gaznasynyň hasabyna, goňşy Owgansanyň ýer titremesinden kynçylyk çeken iratyna, esasy anam çağalary insanperwer kömeginiň iberilmegi, gahrman arkadagymyzyň hemde hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman serdarymyzyň alyp barýan insanperwer döwlet siýasatynyň ýurdumyzyň çäginden daşarda goňşy halklaryň arasynda da barha meşhur bolýanlygynyň ýene bir suwutnamasdyr diýip çykyş edenler aýtdylar. Mundan başga da maslahatda halkymyzyň şu günler uly şatlykly waka, hemişelik bir taraplamyzyň 30 ýyllyk şanly bayramynyň dünýä ýaň saljak dabaralaryna taýýarlyk görgänligi barada durulyp geçirildi. Şunuň bilen baglanykda halkara parakatçylyk we ananşmak ýylynyň hemde hemişelik bir taraplygymyzyň 30 ýyllyk bayramynyň çärelerini ýokary derejede geçirmek boýunça Guramaçylyk döwlet toparynyň golaýda geçirilen nobatdaky mejlisine gahrman arkadagymyzyň ýurdumyzda Birleşen Milletler Guramasy we dünýä döwletleri bilen belelikde geçiriljek dabaralan halkara çäreleň dünýäde parakatçylyk we ananşmagy berkitmekde, durnukly ötüş maksatlaryna ýetmäge goşun toşmakda uly ädim boljakdygyna anam bildirenligini ygtarly. Aşgabatda hemde vilayetlerde bir taraplyk bayram münasibetli, dürli meden çäreleň, dürli haritleň şol hatarda sowatly önümleň söwdasynyň ýokary derejede guralyp, bular barada köpçüliklerin habar berişleri işleriniň üstü bilen halkymyza giňden ýetirilmeligi barada da aýdyldy.
Geçen şenbe günü gahrman arkadağımyzyň hemde arkadagly gahrman serdarymyzyň baştonlugyna watanaşlarymyzyň bag ekmeğe gatnaşmagy, döwrümizin bu asyrly däbiniň uly ruhurentlik bilen dowam edýänini görkezdi. Şol gün ýurdumyz boýunça 449.464 düýp bag nahalar ekildi. Millionlarça düýp baglara ide edildi. Hormatly prezidentimiziň beýtaraplyk bayramynyň şanyna 12 ýyl ýaşan türkmen arçasyny oturtmagy bolsa, 12 dekabrda bellenilejek bayramyň dabarasyna ýene-de badalgy boldy diýip çykyş edenler buýsan çilen aýtdylar. Maslahatyň ahyryna oňa gatnaşyjylar türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyz tarapyndan düýbi berkden berk tutulan tutumlary dowam edýän arkadagly gahrman serdarymyzyň janynyň hemişe sag, belent başynyň aman, röwşen ömrüniň uzak alyp barýan içerige daşar siýasatynyň ýurt bähwetli döwlet ähmiýetli işleriniň mundan beýlekde uly üstünlikleri, rowaçlyklary betlenmegini arzu etdiler. Qırğız Respublikasynyň Bişkek şäherine sambo boýunça dünýä çempionaty geçirildi. Onu Türkmenistanyň milli ýygyny toparam üstünlikli çykyş etdi. Hemde garşydaşlar bilen geçirilen tutuşuklaryň netijesinde türkmen turganlary 5 kümüş hemde 3 sany bürünç medallara munasip bolurlar. Ýurdumyzyň sportda gazanýan üstünlikleri arkadaly gahrman serdarymyzyň baştonlugyna berk bedenli, sagdym ruhly ýeňiş gazanyp, mukaddes dogry belinde gylyrmagy maksat edilýän ýaşlaryň sanynyň barha artýanynyň aýdyn tutnamasydyr. Muňa so ýaşlarymyzyň geçirilýän halkary ýarışlaryna ýygylar gazanýan baýrakly orunlaryna, munasip ýeňişlerine has aýdyn göz ýetirmek bolýar. Qırğız Respublikasynyň Bişkek şäherine ýakyna geçirilen sambo boýunça dünýä çempionaty munyň aýdyn tutnamasyna urly. 70 döwletden 400-den gowrak turganyň gatnaşmagyna geçirilen bu awraýly ýarışda ýyleşleme jemi 8 medal gazanýarlar. Segoş sambo boýunça Medine Aýdogdyýewa 54, Owans Begaliýew 98, Hakberdi Jumaýew 58, Sabina Agajanowa 80, Muýminjan Arzykulow 70 kilogram agranlarda final tutuşuklaryna çykyş edip, bayrakly ikinji orna we kümüş medala munasip bolurlar. Şeýlede Bedirgen Begenjew 98, Abdullah Nazargelliýew 88, Ziva Orunowa 65 kilogram agranlarda çykyş edip, üçinji orna we bürünç medala eýe bolurlar. We üstünlik ýurdumyzda usbat turgandary taýýarlamakda ähli tagallalary etmäge giň şertlary döretmäge golukdyrylan döwlet siýasatynyň netijeli amala aşyrylýanyny görkezýetidir. Şeýlede munyň özi berqara döwletiň täze ýamyny galkyş döwrüne gahrman arkadagymyzyň saýasyna hemde hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyzyň ýol başlygyna üstünlikli durmuşa çylýan bedeniýet we sagaldyk şereketini we sportda ýokary gazananlary üstünlik siýasaty netijesinde ýurdumynyň halkara derejesindäki sport awraýynyň ýyl-ýylan artýanynyň aýdyn nyşanydyr. Türkmenistanyň içeri işler ministrligi köpetda topary ýurdumynyň naýbaşy futsal ligasynyň ýeňişçisi boldy. Jemleji 20-nji tapgyrda Senagat Bank topary bilen Duşan Köpetda topary garşydaşyndan 5-3 hasabyna ýeňlendigine garamazdan toplam 46 utugy bilen ýarış tertibini 1-nji hatarda tamamlady. 37 utuk toplan deňiz topary çempionaty 2-nji orunda tamamlady. Ahal topary bolsa 30 utuk bilen 3-nji oruny eýledi. Bayrakly orunlara munasip bolan toparlara sowatlar da baralýagdyda goşurly. Paýtagtymyzda geçirilen ýarışlar gyzykly tarapdan käsitlendi. Türkmenistanyň beden terbiýe we sport baradaky döwlet komitetining değişli meýnamasyna laýyklykda Aşgabat şäheriniň beden terbiýe we sport baradaky baş müdüriniň ýaşlar guramasynyň merkezi Aşgabat şäher hende köpetda bagtyarlyk berqararlyk we bizmeni turap geňeşleriniň goramaklygyna geçirilen ýarışlar işe käsitilen tapatlanyp olara durly ýaşdaky turganlar işe gatnaşdylar. Hormatly adamlar, ýurdumyň raýatyny we paýtagtynda Aşgabatda 11-nji noýabrda saat 20-den 12-nji noýabrda saat 20-de boljak howa barada Türkmenistanyň gidrometeorologiýa baradaky ullugynyň berýän habary bilen tanyş boluň. Balkan vilayatyny ütkap ýağmurly howa burup nordan tezligi sekundda 9-14 metre ýetýän şemal usur. Howa gecesine 9-14 gradus, gündüzine 22-27 gradus. Kenariýa etraparyna 17-22 gradus maýly bolar.
Ahali vilayetinde azken bulutlu hava bolup, bu nordan tildigi sekundda 9-14 metre yetiyen şemali usarı. Hava gijetine 5-10 gradus, günnidine 21-26 gradus maylı bolary. Mary vilayetinde azken bulutlu hava bolup, bu nordan tildigi sekundda 8-13 metre yetiyen şemali usarı. Hava gijetine 2-7 gradus, günnidine 19-24 gradus maylı bolary. Liverpool vilayetinde azken bulutlu hava bolup, bu nordan tildigi sekundda 8-13 metre yetiyen şemali usarı. Hava gijetine 1-6 gradus, günnidine 18-23 gradus maylı bolary. Daşowuz vilayetinde ütkap duran bulutlu hava bolup, bu nordan tildigi sekundda 8-13 metre yetiyen şemali usarı. Hava gijetine 1-6 gradus, günnidine 17-22 gradus maylı bolary. Paytahtymyz Aşgabatda azken bulutlu hava bolup, bu nordan tildigi sekundda 11-13 metre yetiyen şemali usarı. Hava gijetine 7-9 gradus, günnidine 23-25 gradus maylı bolary. Yurdumda onça noyabr ayının 12-sine magnit hadisasynyň durnuksuz ýagdaýda bolmany araşylýar. Edil watandaşlar güýes pasyna howanyň derejesiniň ütkap durýan ony nazara alyp, pasylaryň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şahsy we jemgyýetçilik arassaçylyk tertipdiligini berjay etmegide maslahat berýär. Mehriban ilaçlar, bulary berjay etseňiz, ýylyň istenip pasyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şundan watan habarlary başymyza jemleýäs. Berkarar döwretiň täze ýamynyň galkynjy döwründe ata watanymyzda Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşýär we senýär. Ähli ötüşligiň ödenine bolsa halkyň behwidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şeýnür. Hoşta boluň, edidileşär. Assalamu alaikum.
Merhwan illeşler, ediz vatandaşlar, berkarar döwletimizin täze ýamynyň galkynyşy döwründe bu ýytan bilen dowam edýän halkara parahatçylyk we ynançmak gelinen her bir güni uly ösüşlere, şanly wakalara wetlenýär. Bize Merhwan illeşler Balkan vilayet teleradio studiýasy tarapyndan taýýarlanyp her hepde ýaýlyma berilýän diýaratly gepleşigimizi ýygyderli ýaýlymyz bilen tide ýetirýär. Merhwan illeşler, bugunky ýazgymyz adat-daklardan başgaça. Çünki biz bugunky ýazgymyzy Balkan vilayetynyň magtymly etrafy dogrusynda taýýarlanan töhfetli görnüşleri, video şekilleri, köp sanly tesirli görnüşleri ýaýlamagyna tide ýetirär. Merhwan illeşler, ine teleoperatorymyz Bayram bilen dörejelik toparymyz bugunky günne magtymly etrafynyň çägini köp sanly teleýazgylar amala aşardyk. Merhwan illeşler, ine bada tawada magtymly atamydan keşfetingen dağlarynyň goýnyna Balkan vilayetynyň gyllarwat etrafyndan magtymly etrafyna uralyp gelýärken ýoluň çep we sag böleginde özüniň ajaýyp keşi bilen tapawutlanýan aýyň gerçlerindäki dağlary ýadyna salýan aý dağlary özüniň bir ajaýyp görnüşi bilen tapawutlanýar. Merhwan illeşler, magtymly etrafyna häzirki wagtda gelýän mihmanlary bir gözüňe egleýän şeýle hem seredýän insany bipar goýman, maýil edýän şeýle owadan dağlaryň goýnundan biz telegepleşigimizi başlap bize şeýle bir karar watanyň goýnuna täze ýamynyň galkynyşy döwründe halkara parahatçylyk we ynançmak gelinde bagta tary alyp barýan watanymyzy ösüşiň täze belentliklerine tary ynamly öň alyp barýan gahrman arkadagy gahrman serdarmyň janlar sag bolsun, ömürler uzak bolsun, ýylgyrt bähwet alyp barýan işlerine rawaçlyklar ýaran bolsun. Merhwan illeşler, asuda asman atsana parahat demin Bizden her biriňe berk jan saglygyny, maşgala awadançylygyny, ýurt parahatlygyny tüýsürekden arzu edýär. Arzularyň hasyr bolýan mekanyna Türkmenistan watanymyzda ullan toýlanja halkara bitaraplyk güni, hemişelik bitarapligymyzyň 30 ýyllyk toýu bilen Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyzy, Türkmenistanyň hormatly prezidenti Arkadaly Gahrman Serdarmyzy, ähli Türkmen halkymyzy tüýsürekden gutlaýar toýlarymyz dowamly bolsun. Merhwan illeşler. Ediz watandaşlar, bugunky ýazgymyzy Türkmenistanyň Demokratik Partiýasynyň Balkan vilayetynyň magtymly etraf komiteti bilen birlikde ýazgy edip size ýetirýär. Merhwan illeşler, diýaratly gepleşigimizde köp sanly sahypalarymyzda ine gepleşigimizden başlany magtymly etrafyna gireninde aý dağlaryndan başlap magtymly Praga muzeýinde şeýle bir ýurdumyzda dünýä meşhur bir datly meýweleriň biri nar dogrusunda köp sanly töhfetli görnüşlerimizde şeýle hem geçen asyryň ortalaryna döredilen Summar halk folklor toparynyň agdalary şeýle hem çykyşlar dogrusunda bu ýysan şu görüňleri ýaýlamagyna tide ýetirmek bilen dowam edýär. Merhwan illeşler, ediz watandaşlar, ine Türkmenistan watanymyzyň iň bir gözel künjeklerinden biri bolan ýaňy sözümizden başynda da belläpdik. Gyllarwet etrafyndan uralyp magtymly etrafyna gelýärken, magtymly etrafyna golayla bereninde özüniň bir ajaýyplyklary bilen aý nuruny keşfini ýerde tapan ýaly bir aý dağlarynyň gözelliklerine sin edip ýaýlamagyna gepleşigimiz şoň bilen başladyk. Merhwan illeşler, şular dogrusynda häzir biziň söhbetleşmez Türk Katarda Gorohanatynyň ilmi işgäri Türkmenistanyň Demokratik Partiýasynyň Balkan vilayetynyň magtymly etraf komitetining işçän agdaty Şahryar Tagyp. Şahryar ağa, hoş gördük sizi. Ine Türkmenistan watanymyzyň her bir künjegine owadan gözel ýerler bar. Ine Ahal vilayetyna, Köpet dagyň, Lewap vilayetyna, Koýtanagyň ýerleşmegi şeýle hem Balkan vilayetyna ulu we kiçi Balkan dağlaryny öz goýnuna jeňleýän vilayetymyzda ine magtymly atamyzyň keşfetingen dağlarynyň astynda şular ýaly gözel künjekde siz bilen söhbetleşdigimizde başlaýar. Mümkin bolsa şular dogrusynda şeýle hem aý dağlarynyň aýratylyklarynda dogrusynda biziň görüň berän. Ne häzirki biziň durýan ýerimiz Türkmenistanyň iň gözel künjekleriniň biri Summar jülgetine gelip düşdüňiz. Summar jülgeti diýilende bir ajaýyp dağ tebigaty, gözellikleri bilen özüni hayrana galdyrýar. Biziň häzir durýan ýerimiz Sünt Hasar dağ gerçleriniň eteginde ýerleşip gelýän
mihmallara, jahan kestelere özünün bir ajaýyp görnüşi bilen, özüne bir ajaýyp duýgy emele getirýär. Bu daglara gelýän jahan kesteler surat ötüşüp bu meýdanlarda aýlanyp özlerini başga alemde ýaly duýarlar. Ýaz wagtlary jyda ajaýyp gözellige de eýedir. Bize gelýän mihmallar, jahan kesteler bu daglara gelip aýlanyp başta örüne diň jalyp, munyň gözelliklerini özlerine maý etýärler. Ýagny bir häzir aý daglary diýenmiz, özüniň görnüşi bilen aýdaky daglara meňdeş bolup, ol 60-100 milyon ýyl mundan öň deňiz çökündüleriniň emele gelelleri diýilip hasaplanylýan ýerdir. Bu esasy toýunsow mergel daşlaryndan ibaratdyr. Bu bizim görýän mergel we toýunsow daşlarymyz esasy ýaşylym çal renkdedir. Munna erodiýa hadisalarynyň sebäbini atmosfer ıgarlarynyň düşmegi bilen öz gerşinde bir ajaýyp jarlar emele getirip aý daglary diýilip bu maktumul etrawyna giren ýerinde bolmagy bir maktumul etrawyna gelýän mihmallara bir özüňiz hoş geldiňiz diýen ýaly bir ajaýyp duýgu bilen adamlarda täsir galdyrýar. Bizim aý daglarymyzda diňe bir taraplarynda ösümlik görnüşleri ötýär. Ýogşan, garatiken teňe ýaly. Şora ýogşan ýaly ösümlikler bunyň käbir gatdallaryny ötýär. Emma özüniň gerşinde ösümlik görnüşler ösmeýär. Arýara dogry berläp geçýäňiz, diňe bir Balkan welaýatynyň çägindäki gözel kunjoklar agzak geçsek ulu we kiçi Balkan daglaryny, Hazaryň kenary, ýa bolmasa goýak patlawuk, ak patlawuk, läwik bulkallary, şol sanda şol gözellikleriň hatdaryna adagdalanyna ine maktumly etrawynyň mihmallaryna hoş geldiň diýen ýaly şolar ýaly özüniň ak görnüşini renki bilen bir günüň şugula satýan pursatlaryna aýratyn keşpe eýe bolýar. Diýmek munyň aýratyn bir ösümlik ösmeýänliginiň sebäbi özüniň himiki elementlerden bolmaklygymy? Hawa düzümine duwudyň köp saklanmagy esasy munyň birinji şertidir. Şunyň düýbüne esasy mergel we toýunsow jisimleriň içinde esasy duwudken. Şonuň üçin duwudlyklarda da başga ösümlikler ösmeýänligi üçin şoňa berlendi diýilip alymlar atlandyryp geçipdirler. Dogry berläp geçýän çarýara ýöne şeýle bir zady belläsimiz gelýär. Balkan welaýatynyň çägine gadymy uzbaýyň göz başyndan akawatyny alyp gaýdýan Mollagara köli bar. Ine şol Mollagara kölüniň ýanyndaky güýçli duwudyň esasyny ösüp ýetişen ýylgylar hem ýerleşýär. Ine olaryň aýratyrlyklary näkili bolýar? Her ýeriň ösümlik görnüşleri şol ýeriň tebigatyna görä laýyk bolýar. Şol ýeriň tebigatyna ýagny duwuda çydamly ösümlikler ösýärligi bilen häsiýetlendirilýär. Bizim bu ýerlerimizde diňe ýogşan, garatiken, borjak ýaz wagtlarda gamak ýaly ösümlikler gabat gelýär. Başga ösümlikler şu ýerlerde ösmeýär. Dogry berläp geçýän çarýara inni şu maktumul etrawynyň çäginde ýadyňda düşýän bolsa 2020-nji ýylda amala aşyran bir Balkan welaýaty radio studiýamyzyň döreçilik topary bilen siziň gorakanaňyzda ýadyk edipdik. Döreçilik toparymyz bilen şol iş taparymyzda amala aşyranmyzda köp sanly ösümlikleri, dermalyk häsiýetlerini özünde jemleýän şol sanly Gahrman Arkadagymyzyň köp tomdan ibarat bolan ilmi ensiklopedik kitaby Türkmenistanyň dermalyk ösümligi atly kitabyny hem giňişleýän beýan edilen ösümlikler bar. Şolar dogrusynda da söhbetimiz dowam etdi. Sumurjulugabizde ýagny sünt hasarda gerçlerinde Gülmatyr köpet dagda 1300-den gowrak ösümlik görnüşleri aýan edilipdir. Şolaryň içinde aglaby köpeti olaryň dermalyk häsiýetlidir. Bizim bu ýerlerimizde ekologiýa tarapdan arasda dermalyk ösümlikler diýsen baýdyr. Türkmen halkynyň milli lideri hormatly Arkadagymyzyň Türkmenistanyň dermalyk ösümlikler atly köp tomlyk ilmi ensiklopediýa kitabyna bellenilen bir näçe ösümlikleriň hem köpeti şu bizim sünt hasarda gorahanamyzyň özünde we töwereklerinde ösýärligi bellemäge münasipdir. Munda narpydyň, ýowşanyň, käkil weti, kemeroti, algon, tertepil, garatiken, alma, armut ýaly ösümlikler dermalyk häsiýetlerine baý ösümlikler şu töwerekde hasaba alınandyr. Bizim bu daglarymyzda esasy ýabany miweli agaçlaryň hem esasy gene fondu bolmak bilen şu ýerlerde geçen asyrda aýlanan alymlar hakyky summar jülwetine, sünt hasarda gerçlerini Orta Aziýanyň gowharydyr diýip belläp geçipdir. Bu ýerde ösýän ýabany miweli agaçlar da medeni ösümliklerçe ýokary hasyrly
soğuğa, ısda, ketele durnuklu nuskolary özüne jemlap, bizim ösümlük baylıklarımızda özünün beyik koşuntlarını koşup gelýän derelerdir. Sünt hasarda gerçleri ösümlük görünüşlerine bay olmak bilen mınna da hayvanat görünüşlerinin de dürlü bir näçe görünüşleri yaşayan. Yani bizim Gorohanamızda ve ona yanaşık yerlerde Türkmenistan'ın en kımmatlı hayvanları bolan alacavars, dağ oçy, sırtlan, turaç, ýaly jandarlar yaşayar. Bizim esasy Gorohanamızda ona yanaşık yerlerde biz ilmi esasy öwrenmek üçin surat kapalları kurup şol hayvanlara gözökçülük geçirýär. Olar gece günnüýüň dowamynda nirelerde yaşayandygy we näme bilen imitlenýändigi barada da gymmatly maglumat toplanýar. Bizim ilmi işgärlerimiz bu töwerekde esasy yaşayan hayvanlaryň gedýän aýratylyklarını, meýdanlaryny hasaba alyp bular barada da ilmi işleri beýan edýärler. Bizim Gorohanamyzda bulardan başga da Türkmenistana en belli ösümlikleriň biri Türkmen helmelegi ösýär. Türkmen helmelegi Gorohanamyzyň uwanjydyr. Merkezi Aziýada diňe sünt hasarda gerçlerinin günörtü eňitlerini ösýärligi bilen häsiýetlendirilýär. Bizim Türkmen helmelegimiz Mandragora diýen ady helmelek Mehruwaya atlary bilen belli bu ösümliklerim munyň biologiýasy barada da durup geçelin. Bu ösümlik beýle ösümlikler gurap uqa giderlerinden soň göwerýär. Ýagny güýt ıgallaryň hasabyna sentyabr, oktýabr aýlaryna göwerip çykýar. Göwerip çykandan soň ýanwar, fevral aýlary bir owadan gülleýär. Mart, aprel aýlary miweleýär. May, iýun aýlaryna da bolsa miwesi bişip geçýär. Bu pomidora meňdeş ösümligiň dermanlyk häsiýeti ören ýokarydyr. Türkmen halkynyň milli lideri hormatly arkadaşymyzyň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikler atly kitabyna bu ösümligiň ullanış aýratylyklar barada da giňden durulup geçilýär. Aziýa sebitlerini diňe sünt hasardagda ösýär. Dünýäde 4 görnüşi bar. Owa şolaryň iň elmi ähmiýetlisi de dermanlyk häsiýeti ýokaryda bizde Türkmen helmelegi bolup durýar. Geçen asyryň 40-njy ýyllarynda hasaba alınıp alma belli edildi. Dogry aýdýan açar ýaragy mehriban ýerleşler, edil watandaşlar şol Türkmen helmelegi Balkan welaýatynyň günorta bölegine, ýagny Magtumly etrawyna ýetişmek bilen häzirki wagtda Balkan welaýatynyň merkezi Balkanabad şäherine Uzoy köçäniň ugruna ýerleşen Tarih we Ülkani öwrenç muzeýine hem meden gymmatly hökmüne hem saklanyp gelen mehmanlara giňişleýin düşündirilýär. Indi çarýaraga şu Magtumly etrawynyň bir göderlikleri hakynda, dereleri, jülgeleri hakynda söhbet edilende iň bir Magtumly etrawynyň meşhur meweleriniň biri bolan nar hakynda söhbetimiz gurrun berseňiz. Sumar jülgesi diýilende Magtumly etrawy esasy datly meweler bilen şöhratlanyp gelen etraplaryň biridir. Munna esasy nar, hoz, alma, armut, üzüm ağaçlarının o bir dağıtlı meyveleri ötüp yetişýär. Bizim en bir dağıtlı bir görnükli meyvelerimizin biri nar barada görün edelim. Nar ağacı tabii ýagdaýda da bizim sünt hasar dağlarımızın gerçlerinde, eňitlerinde, hasar dağda, Ayderede, Yol derede, bir näçe yerlerde de tabii ýagdaýda ötüp nar ağacı esasy ıtsa, soğuğa çydamlılığı bilen tapawutlanýar. Geçen asyryň 40-njy 50-nji ýyllarda medeni görnüşli nuskolary bizim etrafymyzda ekilip, şondan bäri de mundan ütgeşik bir meweler alınıp gelipdir. Gyzyl naryň bir näçe görnüşleri, güleşa, gyrmyzy gabyk ýaly bir näçe hasyrly görnüşleri hemde gysnarlary diýilen at bilen bir näçe görnüşler saklanyp galypdyr. Bizde esasy munyň tutuş etrafymyzda nar önümçiligi bilen meşgullanyp bol hasyly ösdirilip ýetişdirilýär. Nar agacy esasy bizde may aýlary güllep başlaýar. May, iýun, iýul aýlaryna çelli gülü dowam edýär. Sentyabr, oktýabr aýlaryna mewesi bişip ýetişýär. Munyň mewesinden esasy yerli ila ter görnüşinde de peýdalanyp hemde mundan durly içkiler taýarlaýar. Köp sag bolun çarýaraga aýdan täsirli gurrunlaryňyz üçin dogry berläp geçýäňiz. Ilmy esasda Türkmenistan watanymyzyň künjeginde köp sanly ilim maglumatlary, ilmy esasda öwrenmek üçin giň mümkinçilikler, şertler döredilýär. Alim arkadaşymyz şeýle hem Türkmenistanyň hormatly prezidenti arkadaşlyk Ahmad Serdaryň saýasynda biz ýaşlara şol
Türkmenistan watanmadan bir gadimiyetten gelýän ähli däp desturlaryny bir ekrançylykda, mallarçylykda ullanýan köp sany görnüşlerini öwrenmäge şeýle hem geljek nesillere ýetirmek üçin giň mümkinçilikler döredilýär. Ene Türkmenistan watanymyz halkara parahatçylyk we ynançmak gelinde şeýle uly toýuň öňsiratyna dur. Gahrman arkadamyz, arkadaly gahrman serdarmyzyň saýatyna şol tutuljak toýa her bir iýleşlerimiz özüne rahmet üstünlükleri bilen barýarlar. Ene gepleşigimiziň dowamyna tiziň hem alkışlaryňy, bayramçylyk kutlaklaryny bersek. Türkmen tebigatyny ilmi esasy öwrenmäge, onu halk köpçüligine ýaýratmaga döredip berýän mümkinçilikler üçin Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman arkadaly gahrman serdarmyza köp sag bolsun aýdýar. Gahrman arkadaly gahrman serdarmyzyň işleri rowaç, ömürler uzak bolsun, ýylt bähwitli beýik işleri hemişe rowaçlyklara beslensin. Hemişelik bir taraplyň 30 ýyllyk bayramy bilen bütün Türkmen halkymyzy, hormatly arkadaly gahrman serdarmyzy tüýsürekden gutlaýar. Köp sag bolun Şahryara arzulaňyz hasyl bolsun. Bizim sizin arzulaňyzda goşulýar elmadamy bir Türkmenistan watanymyzda hasy bir sünt hasarda gora hanasyna bir ösüp ýetişen ösümlikleriň goraglygyny şeýleken bir geljek nesillere ýetirmek üçin alyp barýan işiňizde ilm dünýäsinde de diňe üstünlikler ýaranyňyz bolsun. Siziň bayramyňyz gutly bolsun. Mehriban illeşler, biz gepleşigimizde ýene söhbet şarkıla dowam edýär. Meniň häzirki gurrundaşym Balkan welaýatynyň Magtumly etrawynyň Magtumly Prag muzeýiniň baş gazna saklaýjysy, şeýle hem Türkmenistanyň Demokratik Partiýasynyň Magtumly etrap komitetining işçiň agzasy Hydyrbay Seýitmämedow. Hydyrbay, hoş gördük sizi bugun söhbetleşigimizde. Ene Magtumly etrawyna, ýangyrlar etrawynyň ugralyp gelýärken özüniň bir owdallykları bilen, keşip aýratýylygy bilen göreni hayrana galar. Eýen bir Magtumly etrawyna gelýän mihmanlaryň hem gözi eglenip bir tomaşaçysynyň bir fark goýmaýan gözel kunjaklaryň biri aýdaglaryň goýnuna dur. Şular hakda söhbetimizi başladyk, şular hakda gurrun berseňiz. Bizim Türkmenistan ýurdumyz hak nazar düşen ýerleriň biri bolup durýar. Bizim Türkmenistan ýurdumyzyň taryhy ýadygarlyklary, medeni ýadygarlyklary, bir tebigy ýadygarlyklary baý iň ýeri bizim şu Magtumly etrawynyň aýdaglary bolup durýar. Bu daglar esasen bir 3-5 metrden başlap 15-20 metreçe beýiklikde bolýar. Öden bu daglarda ösümlikken ösen ok. Sebäbi bu daglaryň düzümine duz, hek şeýlerde toýunmar. Ösken daglarda elle peselin daglaryň hasabyna gidýär. Sebäbi daglaryň bir täsir netijesinde bular peselmek bilen bolýar. Ýa-ni görseňiz jar bolup durandyr. Sol ýanky ýagyş ýagmyryň ýagmagy bilen bular sol jar emele gelip peselmek bilen bolýar. Bularda ýanky diýişimden ösümligen bir tanok. Ýöne bu daglaryň keslerine, düýplerine käbir ösümlikler bitýär. Ýowşan arak ýaly ösümlikler bilýär. Ýanky Magtumly Prag muzeýiniň tebigat bölüminde de bizim şu dağlarımız barada maglumat almak golýaşýar diýer diýarama döredilen şu dağlar barada. Geçen asyrın 70-80-nji ýyllarynda arheolog Leningradly alim Klopin Igor Nikolaýewiç gelip şu agtarş işlerini geçirdi bizim parky depelemizde ondan Sumber deresynyň çep kenaryna. Şu ýerde tapylan zatlar bizim eýýamyzdan öňki 3-nji, 2-nji müýürlüklerden başlap şu ýerde ýaşaýyş bolupdyr diýip gaýap edilip gelýän eken. Emma ol arheolog alim bu ýerde ýaşaýyş has aňyrak döwürlerden 9-njy, 8-nji müýürlüklerden başlap döräpdir diýip belläp geçýär. Sebäbi şol hakynda maglumatlar bar. Şolardan çykan owa tapyndylar bar. Şol esasynda Sumberjylygymyz, Magtumly etrapymyz bir ören taryhy medeni ýadygarlyklaryň baýyry bolup durýar. Dogry belläp geçýäňiz Magtumly etrawynyň kunjagyna köp sanly taryhy ýadygarlyklar, dagyň daşlarynyň ýüzündäki ýazgylar, suratlar, şekiller esasynda bir adam zat ýaşaýyşynyň ilki basgançaklary şu sebitde bolup geçipdir diýen maglumatlary da çen tutmak bolýar. Çünki Mehriban illeşler Türkmenistan watanymyzda dünýäniň bir köp sanly guramalary bilen geçirilen konferensiýalarda video şekilli maslahatlaryna da dünýä bilermelleri, dünýä alimleri şolar hakyndaky maglumatlar, bir suratlar, şekilleri, bir de görkezlerlerini biz özümiz jany şaýat bolýar şol pursatlara. Çünki
dünya alimläriniň, dünya jahankeşleriniň häzirki wagtda Türkmenistan döwletimiziň gadymy taryhy ýadygärliklerine, medeni gymmatlyklaryna nazar aýlaýarlar. Şol esasda da bolsa köp sany ylmy açyşlaryň başlangyçlary, batgançaklary başlaýar. Ýa-ni taryhy ýadygärlikler bardy. Gurrun edemizde biziň Çendir diýip jülgämiz bar. Şo ýerde de bir Bedegildere diýip dere bar. Şu derede gaýalaryň ýüzünde, daşlaryň ýüzünde çekilen suratlar bar. Alimleriň aýtmagyna görä o suratlar ilki durmuş adamlaryna değişil diýip gatak edýärler. Bu ýerde şol döwrüň ýaşaýyş durmuş şertleri suratlandyrylypdyr. Ekrançylyk, maldarçylyk, awçylyk ýa-da şol suratlarda çekilipdir. Mahtumul etraf diýilende özüniň bir ösüp ýetişen miweleri, haýwanat dünýäsi, ösümlik dünýäsi şeýle hem bir ýaşaýjylarynyň bir medeniýeti dogrusynda gurrun etmek her birimiz üçin gyzykly. Çünki mahtumul pragy dünýä akyllaryny, günnogaryň danasyny mekan tutan mesgeni bolan mahtumul etrawynyň çägine köp sanly mahtumul atamyz hakyndaky maglumatlar, mehribaniyleşler, gyzlar etrawynyň mahtumul etrawyna uğralyp gelýär. Bir dağlaryň ýüzündäki mahtumul atamyzyň kelam sözlerinden, tetirlerinden getirýärler. Mahtumul atamyzyň öz döwründe ýaşap geçen künjegi mahtumul etrawynyň aýratyrlyklarynyň bir şeýle insanyň kemala gelmegine de uly täsiri bar diýip düşünýär. Elbetde. Biziň bir tebigatymyzyň gözellikleri, bu ýere geldiň bir adamlary joşdurman, saklanyp bolan okda. Şoň üçin mahtumul atamyzyň elbetde bu ýerlerde bir aýak basan ýerleri de onuň mahtumul atamyzyň biziň tebigatymyzdan, bir gözelliklerimizden uýuklanyp özüniň bir ajaýyp eserlerini döredipdir. Dogry aýlap geçýär. Ine bagşalarymyzyň diline desena bolup bir joşgully ýanglanýan aýdymlarymyzyň biri garry gala mihman martan gojagyny geren dağlar, soňu dağı çenler hatar, muň hatraty gören dağlar. Mehribaniyleşler ine şeýle setirleri, şahira ilham meren şu künjekde biz ýazgymyzda dowam edýär. Ine Hydyrbaýaga, ine şu mahtumul atamyzyň keşfetingen ajaýyp künjek sünt we hasar dağlarynyň goýnuna ýazgymyzy teletomaşaçylarymyza ýetirer. Halkara parahatçylyk we ynançmak gelende gahrman arkadagymyz, arkadaly gahrman serdarymyň saýatynda ähli halkymyz bilen dünýä halklaryny goýnuna çagyryp giňden bellenjek toýlarymyzyň bir hemişelik bir taraplarymyzyň 30 ýyllyk toýuna şu günlerden taýlyk işler görülýär. Siziň bayramçylyk kutlaklaryňyzy alkışlaryňyzy eşitdik. Sag bolun. Biziň baky bir taraplarymyzyň 30 ýyllyk toýy bellenip geçilýär. Bu toy bilen men ilki bilen bütün Türkmen halkymyzy, hormatly arkadagymyzy, arkadaly gahrman serdarymyzy tüýs ýürekden otlaýaryn, toýlamyz toýulsun, hormatly arkadagymyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň hem jarlary sag bolsun, ömürler uzak bolsun, alyp barýan ýurda ähmiýetli, bir dünýä ähmiýetli işleri elmidama rowaçlyklary beslensin. Köp sag bolun, aýdarlaryňyz bolsun, elmidama özüňiziň alyp barýan işleriňizde üstünlükler ýar bolup Türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadagymyz, arkadaly gahrman serdarymyzyň saýasynda watanymyzyň ösüşli günlerine, toýly günlerine didarlaşyp birek-bire arzularymyzy ýetirip duraýlan. Köp sag bolun. Mehribaniyleşler bu sahypamyzdan bolsa ine häzirki duran ýerimizden hem aňan bolsaňyz gerek mahtumul etrawynyň merkezine giri bereninde eýän bir mahtumul pragynyň keşfi gödeňde jarlanyp bir uzakdan göz ýetimi alyslary nazarlaýan keşfi seni garşy alýar. Töwereklerini mahtumul atamyzyň eginleşleri, döwürde şahyrlary ýerleşdirilmegi, Türkmenistan watanymyzda nussaw şahyrlarynda goýulýan sarpany ýene bir gedek beýgeldi. Mehribaniyleşler, mahtumul prag muzeýinden taýýarlanan töhfetli görnüşlerimizde mahtumul prag muzeýine yerleştirilen eksponatlar we taryhy ýadygärliklerden söz açan köp sanly yerleştirilen taryhy maglumatlar ýaýlym öňüne size ýetirer. Mehribaniyleşler, Türkmenistan watanymyzda günnogaryň beýik akyllary dana mahtumul atamyzyň sarpasyny belentde tutýan. Mahtumul atamyzy insan kalbynyň öçmejek ruhuna deňeýän. Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyda, Türkmenistanyň hormatly prezidenti arkadaly gahrman serdarymyza kalp törümden çykýan mübarek alkışly sözlerimi ýollaýar. Edi watandaşlar, şular ýaly arzularymyzy ýaýlym öňüne size ýollap, mehribaniyleşler ýaýlymda gepleşikde biziň bilen galyň çünki mahtumul etrawynyň gözellikleri şeýle hem taryhy ýadygärliklerinden söz açan gepleşigimizi ýaýlym öňüne size ýetirmek bilen dowam edýär.
Balkan welaýatynyň Mahtumlet Trawnyň Mahtumul Prag şahamça muzeýinyň işçän agzasy Aga Mehmet we Eliza. Medeniýet we sunat halkyň geçmişini we şuuny açyp körkezýän, aň paýhasyny, zehinini, ruhy ahwalyny beýan etýän gymmatlyklary özünde jemleýär. Berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynyş döwrüne, arkadaly gahraman serdarymyzyň parasatly baş tutulmagyna, gözbaşyny asyrlaryň jümmüşinden alyp gaýtýan medeniýetimiz we sunatymyz halkara derejede hyzmatdaşlygy ösdürmekde, dost sogluk gatnaşygy berkitmekde özbaşly köprü bolup hyzmat etýär. Bu hakykat halkara parahatçylyk we ynançmak ýyly diýilip yglan edilen üstümizdäki ýylla has aýdym ýüze çykýar. Garaşy hemişelik baky bir tarap watanymyzda biz ýaşlara okumagy, öwrenmäge giň mümkinçilikler bar. Etrafymyzyň ýaşlar guramasynyň işçän agdalary bolup, Mahtumul Prag muzeýine gedelenje geldik. Gedelenjimiziň dowamyna etrafymyzyň gözellikleri bilen tanyş bolup, bize şeýle mümkinçilikler döredip beren. Gahraman arkadamyzyň, arkadaly gahraman serdarymyzyň janlary, sag başlary dik il bähfitler barýan işleri rowaşlyklary beslensin. Hemişelik bir taraplygymyzyň 30 ýyllygy bilen gahraman arkadamyzy we arkadaly gahraman serdarymyzy tüýsürekden gutlaýar. Türkmenistan Demokratik Partiýasynyň Mahtumlet Trawny Komitetiniň partiýa guramaçysy Muhyif Akmurat. Berkarar döwletiň täze ýamyny galkynyşy döwrüne türkmen halkynyň milli lider gahraman Arkadamyzyň özertmeler ýolunyň munasip dowam etdirýän arkadaly gahraman serdarynyň taýyz tagallalary netijesinde ýurdumyza daýhandyr bagwalara ene toprakdan bol hasyl almagy, bol elin durmuşda ýaşama ähli mümkinçilikler şertler döredilýär. Ýurdumyň her tebitiniň, her bir künjeginiň öz bolşy aýatynlyklary, tebigy şertleri owu hojalyk ekillerinden miweli baglardan bol hasy almagy mümkinçilik berýär. Biziň Mahtumlet Trawmyzda hem miweli baglaryň dürni görnüşde ösdürip yetişdirmekde, olardan alynan önümleriň möçberini artdyrmakda netijeli işler alınıp barylýar. Biziň etrafymyzyň daýhan birleşiklerde kärendeçleriň taglasy bilen miweli baglaryň dürni görnüşleri ösdürilýär. Olaryň bir hem aýdymlarda gözel sunmary naryň diýip atyny ýetirilen nar agazydyr. Nar esasynda Mahtumlet Trawnyna bol hasyly berýär. Bu ýeriň howa şertleri nar agazyny oňat ösmegine mümkinçilik berýär. Etrafyň jügelerine, dağ derelerine, sunmar derýasynyň boýlaryna ýaban ösýän nar agaçlaryň her bölekleri Türkmenistanyň gyzyl kitabyna hem girdilendir. Nary ýöne ýerden miweleriň şahy diýilmeýär. Naryň ýokumlygy düzüminde amino kislota, foli turşy, demir, tanin, marganes, natri, kali, kletçatka ýaly peýdaly maddalary jemleýänligi bilen bagyldyr. Nar ýemy tindir ulgamynyň işleýişini gowlandyrmagy, ýürek agrynyň howpuny azaltmaga ýardam berýär. Naryň ýene bir artykmaçlygy bedenine toksinleri aýyrmagydyr. Biziň etrafymyzyň sunmar çendirjilgetiň uguruna ýerleşýän daýgan birleşikleriniň kärendeçi bagwalary halkara parahatçylyk we ynançmak ýylynda öz meýdanlarynda nar baglaryna gowy ýydak edip bol hasyl ýetişdirdiler. Daýhallara, bagwalara halal zähmet çekip, eşetli durmuşda ýaşamagy üçin giň mümkinçilikler döredip berýän gahraman arkadaly gahraman serdarymyň jallary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, il ýurt bähwetli işler hemişe rowaç bolsun. Hemişelik bir taraplygyny 30 ýyllyk toýu bilen ähli türkmen halkymyzy gahraman arkadaly gahraman serdarymyzy tüýsürekden gutlaýar.
Türkmenistan'ın matlumat ýaşy guramaslyň Balkan welaýatynyň matlumat tarap geňeşiniň ýolbaşçysy durdy. Hormatly gahryman arkadamyň ýeti galamyndan çykan kitaplary türkmen halkymyň hemişek ýan kitabyna uruly. Türkmen alawaýy atly kitaby 5 bölümden ibarat bolup bu kitapda halkymyň alawaýy ötürip ýetişdirmekdäki we milli mirasymyzy aýagy saklamakdaky tejribesi çeper hemde täsirli beýan edýär. Bundan başga da alawaýlar bilen deň derejede hormat goýulýan türkmeniň uçar ganaty behişli bedewlerimizdir. Gahryman arkadamyň bular hakdaky eserleri adyna agdak geçsek türkmen bedewi, gadam batly bedew, atda we pada bar sapada atly kitaplary biziň ýan kitabymyza uruly. Gahryman arkadamyň köp sanly ataly kitaplary biz ýaşlaryň durmuşymyzda döreýän bökdönçleri başaryp çykmamyz üçin giň gollanma mektebidir. Gahryman arkadamyň ömür ýoluny beýan edýän ömrümiň manysynyň dowamy tatly kitaplary durmuşymyzda nusgalarlyk döwrümizin beýik gahryman arkadamyň watanymyz üçin döretip beren mümkinçilikleri her birimiz boýsandyrýar. Şol peder ýol üstünlikli dowam etdirýän arkadaly gahryman serdarymyzyň alyp barýan içeri we daşary siýasatlaryny etramyzyň işçi agzalarymyzyň arasynda wagt nesihat ünlüw çaralaryny geçirýär. Ýaşlaryň arasynda okuýup başarlylygy ýüze çykarmak maksady bilen Türkmenistanyň matlumat ýaşy guramasynyň matlumat tarap geňeş tarapyndan meýilnameler esasynda köp sanly bäsleşler guralýar. Şolar esasy hem bäsleşge tapawutlananlary hem Türkmenistanyň matlumat ýaşy guramasynyň matlumat tarap geňeş tarapyndan gymmat bahaly sowgatlar gowşurýar. Biz ýaşlara şeýle mümkinçilikleri döretip beren gahryman arkadagly gahryman serdarymyzyň janlar sag ömürler uzak bolsun. Jan tutumly işleri hemişe başlara wetlersin. Hemişe bir taraplamyň şany 30 ýyllyk toý münasibetli gahryman arkadagy gahryman serdarymyzy ähli türkmen halkyny tüýsüremden utlaýar. Mehriban iyileşler, ili vatandaşlar bir gepleşmede Etiyopya şartları devam edýär. Mehriban iyileşler biz bu gepleşmede Balkan welaýatynyň günorta künjeginde yerleşýän, oýunyny gojaman tünki hatar daglaryny jemleýän, göderlik aýratyllar bilen, tebiýat aýratyllar bilen tapawutlanýan matlumatlardan kesipdiňen daglarynyň oýunyny Maktumly Prag muzeýinden ýadyra getirýär. Mehriban iyileşler bu söhbetimizin dowamynda Balkan welaýat televizýa studiýamyzyň döreçilik toparlyny bilen Maktumly Prag muzeýiniň türli eksponatlary dogrusyna bu sanşly gurrumlary şeýle hem muzeýiň gymmatlary dogrusyna gurrumlary sede getirýär. Mehriban iyileşler meniň häzirki söhbetdeşim Maktumly Prag muzeýiniň kişilik işgäri Türkmenistan Demokratik Partiýasynyň Balkan welaýatynyň Maktumly Etrak Komitetining işe agzaty Baktugul Aýypova. Baktugul hoşgör sede. Sag bolun. Ene ýetip gelýän halkara bir taraplyk güni bilen Türkmenistan döwletimizden goşa ganaty, goşa goýtanjynyň biri hemişelik bir taraplamydan 30 ýyllyk şanly toý bilen tüýsürekden utlaýar. Şeýle bayramy, toýly günlere barýan günlerinde her bir illeşlerimiz ödüniň alkışlyklaryny öwran teleýän bilen halk köpçüligine getirýärler. Näçe şeýle pursat döretýär gepleşimden dowamyndagyna alkışlyklaryny şeýle hem Maktumly Prag muzeýiniň bir guruş aýratyllygy içiniň eksponatlary we bölümleri dogrusyna giňişler gurulmaýar. Berkarar döwletimiziň täze eýamynyň galkynşy döwründe halkara parahatçylyk oňaşmak ýylynyň her bir ajaýyp güni toýda baralara, şanly senelere weslenýär. Elbette Türkmenistan döwletimiziň şeýle ajaýyp ýurtunda ýaşamaklyk her bir türkmeniň bir arzuwy şeýle türkmeniň bir goşa ganaty bolup durýan türkmen halkynyň milli lideri gahryman arkadagly gahryman serdarymyzyň saýasynda türkmen halky bugün parahat durmuşyň eşretini görüp ýaşaýar. Elbette şeýle ajaýyp döwürde ýaşamaga, işlemäge, döretmäge uly mümkinçilikler berilýär. Şeýle ajaýyp ýurtda zähmet çekmeklik, onu da beýik akyldar şahyryň wasp etmeklik elbette biziň paýymyza düşýär. Beýik akyldar şahyr Maktumly Prag diýilende özüniň ajaýyp şirin bir owadan goşgulary bilen beýik akyldar şahyrymyzyň adyny göterýän, buýsanç bilen göterýän şeýle ajaýyp muzeýinde işlemek bolsa biziň üçin uly bir bagyt. Türkmen medeniýetini, sungatyny arşa göterýän
Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman arkadagly Gahrman Ferdarymyň başda turmagyna ýurdumyza alınıp barýan işler elbetde bu Türkmen halkynyň bir ajaýyplyklary, toý bayrymlary getirýär. 2014-nji ýylda akıldar şahyrymyz Mahtumul Pıragynyň 290 ýyllyk toý dawratynyň bellenýän ýyllarynda Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman arkadagymyň özüniň karary bilen şeýle Mahtumul Pırag muzeyi açylyp ulanmaga berildi. Muzeyimiz 5 tane bölümden ibaret bolup, onun ilkinci bölümü Beýik akyllar şahyrymyzyň edebi mirasy bölümünden, şeýle hem etnografiýa, arheologiýa, garaşdyrlyk bölümlerinden, tebigat bölümlerinden ibaretdir. Muzeyimizde esasanan gelýän her bir aýat akıldar şahyrymyza hormatlap şeýle bir Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman arkadagymyza köp sagordan aýdýarlar. Bölümlerimizde esasanan bir Mahtumul atamyzyň bir döwrüne degişli bir näçe ajaýyp kitaplaryň ýerleşdirilmegi, şeýle hem durly hyly bir näçe ajaýyp mankenleriň üstü bilen gelýän her bir aýata Mahtumul atamyzyň geçmişini, geljegini, şuň kem ýetgirini ýatlatýan ajaýyp eserleri bilen tapawutlanýar. Muzey kymmatlyklarynyň arasynda esasanan Mahtumul atamyza degişli bir näçe ajaýyp eserleriň, şeýle hem bir näçe ajaýyp derýärçilik sungatyna degişli ajaýyp şaýsetlerimiň goýulmagy, ýa-da bolmasa türkmeniň idim gylymyna, däp desurlaryna, türkmeniň daýhançylyk, maldarçylyk, senetçilik, owagyjylykyna degişli bir näçe ajaýyp mankenleriň üstü bilen bir näçe eserleri görkezilmegi eýýam gelýän her bir aýaty özüne çekýär. Türkmeniň ajaýyp mirasyny, olaryň muzey kymmatlyklaryny sylanymyzda Türkmen halkynyň şeýle bir baý medeni mirasynyň bardygyna göz getirýärsiň. Elbetde Mahtumul Pıragymyz özüniň bir şeýle bir ajaýyp şagyrlary bar. Türkmenler baglasak bir ýere bili, gurdur, gulzumy terýaýyn ýyly, teke ýumut gökleň ýadyr alily bir döwlete gulluk etsek bäşimiz diýe. Mahtumul atamyzyň eserlerine eýýam parahatçylygy, watançylygy, degişli harby gahrmançylyk, süýgü temalaryndan bir näçe ajaýyp goşgular bar. Ine şol goşgularyň esasyna da muzey kymmatlyklaryny ajaýyp bir tekçelerimiň bedelmegi. Bu bolsa eýýam muzeyimiziň gelýän her bir aýatyň şu muzeyimizden hoşal bolup gitmekligi eýýam bizim üçin bir uly bir dehmetimizin öňe gitýärliginiň netijesi. Şonuň üçin Beýik akyllar şahyrymyz Mahtumul atamyzyň adyny göterýän şu bölümde ýeke bir Mahtumul atamyza degişli bölüm bolmanynyň şeýle biziň ajaýyp tebigatymyzy görkezýän bölümden bar. Siz özüňiz bir her bir aýatyň şu Mahtumul etrabyna giýräýin ýeriňizde ajaýyp belentlip etdi, odan daglar garşylaýar, odan baglar garşylaýar. Şonuň bilen birlikde de odan sumar jülgesi garşylaýar. Tebigat bölüminde görüşýärek türkmeniň bir ajaýyp sehralaryny, baý medeni daglaryny, düzlerini görkezýän diagramalaryň üstü bilen eýýam özüne çekýär. Biziň etramyzda ösümlik dünýäsine, haýwanat dünýäsine örän baý tebigat dünýäsiniň eýýam bir açylyp görkezilmegi, ýa-da bolmasa şonu giýräýäninde biziň görülmeýän ýol görkezjilerimizin üstü bilen eýýam Mahtumul Pıragynyň ajaýyp şagyrlary bilen şol ýerde ine durly dümen otuň biter. Her derän bir ýyly ýeter. Katarlanşyp kerwen geçer naýbadaýdyr ýylyň seniň diýip bir ajaýyp şagyrlary bilen başlamagy eýýam gelýän her bir aýatyň hoşal bolup gitmegine sebäp bolýar. Biziň etramyzda diýilen eýýam bir arheologiýa bölümü bolmak bilen bir arheologiýa ýadygarlyklaryny örän baý ýerleriň biri ine biziň Kiçseypel, Ulyseypel, Moňjykly depe ýaly ýerlerimizden tapylan bir näçe kymmatlyklaryň, şeýle hem bir vilayet boýunça alynanda Digistan düzlüginden tapylan ajaýyp tapyndylaryň, bundan başga da biziň Şibli Baba, şeýle hem Şyhatlar weli ýa-da bolmasa Öwüzberdi Şyh ýaly, Mahtum Agdam ýaly ajaýyp bir näçe arheologiýa ýadygarlyklarydan tapylan tapyndylaryň şu ýerde ýerleşdirilmegi eýýam bu muzey kymmatlyklaryň hakym baýlaşmagyna getirýär. Muzey kymmatlyklaryny esasanan biz öz bir işgärleriň üstü bilen ýygnamak bilen tapawutlanman, biziň şu raýatlarymyz tarapyndan şonuň bilen birlikde de muzey kymmatlyklaryny owalarymyzdan, şäherlerimizden ýygynalyp, ene şu ýerlere bir jemläp getirip, ene şu ýerde bolsa biz şonu bir özümiziň bir hasaba alyş kitaplarymyza geçirip, ene şondan soň biziň muzey kymmatlyklarynyň hemmetini ýeri we ýerine goýuşdurup, onuň şonuň öz ilmi esasy, ilmi işgär hukumyny şol
tapındıların tarihini öğrenmek eýen bizim ulus işimiz bolup durýar. Şol tapılan tapındılar hem iyi giderlikde öğrenmek bilen de gelýän halka türkmeniň geçmişini, geljegini, şunu hem ertesine muzy gymmatlyklaryň üstü bilen halkymyza getirýär. Elbetde muzeyimizde diňe bir muzy gymmatlyklary bilen tanış etmek bilen çäklen şu ýerde bir ajaýyp bir näçe sergi işlerimizden alyp barýar. O sergi işlerimizde esasana biz türlü bayramçylyklara degişli ýa-da bolmasa meniň bir milli mirasyna degişli ajaýyp sergileri alyp barýar. Şol sergi işlerinden biz ýürüýte öz işgärlerimiz üstü bilen her bir bayramçylyk çärelerini gorunýar. Elbetde türkmeniň bir şeýle ajaýyp bir baý medeniýet mirasyny halkymyza ýetirmek, onu görkezmek o da elbetde bizim paýymyza düşýär. Ene bizim etnografiýa bölümimizde ýa-da giräýän ýerinde tezi bir ilki bilen bir diagrama garşylaýardy. Mahtumly trawy diýilende folkloryň dören ýeri hatap edilýär. 1980-nji ýylda Polşanyň Zakopane şäherinde geçirilen daglyk ülkeleriň arasynda ul festival geçirilýär. Şol festivalda da bizim şu mahtumly trawymyň sunmar folklor topary saýlanyp alynýar. Elbetde şol folklor toparymyň eden şeýle ajaýyp çykyşy, ýagny türkmeniň edim kılymyny, däp desturlaryny sahnanyň dil bilen halka ýetirmekde bir uly ustadlyk görkezýärler. Ene şol Polşanyň Zakopane şäherinde 1980-nji ýylda şol ýere gidip 16 döwletden gelen 10 toparyň arasynda çykyş edip baş baýrak, altyn palta baýragy munasip bolup gelýär. Ene şol altyn palta baýragy munasip bolup gelenlerinden soň dünýäniň uly 7 sany döwletinde bolup Ispaniýa, Islanda, Çekoslowakiýa, Hindistan, Wengeriýa, Russiýa Federasiýasy, hem-de Aziýa ýurtlarynyň bir näçesinde özüniň ajaýyp çykyşlary bilen şeýle bir ustadlyk görkezip ýene-de bir näçe baýrakly orlara munasip bolup gelýär. Ene şol baýraklara mene bizim muzeyimiziň tekçelerini berýär. Elbetde ýene-de şol ilkinji gatnaşyjylaryň fotosuratlarynyň üstü bilen gelýän raýatlary şeýle bir täsir garlarýar. Ondan başga da bizim şu mahtumly trawma diýilende bir narsyz gözüňe getirmek asla mümkin näl. Şu mahtumly trawmanyň ajaýyp narlaryny, gyýlaryny ýygyp duran pursady. Elbetde şu güýt patlaryň gelmegi bilen narlarymyň bişip ýetişen wagtynda şol narlaryň agla basyny gelin gyýlary ýygýar. Elbetde şol bölüme sylamak bilen ene şol ýerde şeýle bir sözler aýdasyn gelýär. Güýdgeler ýagmyr ýagar, gyýdgeler nar ýagar. Güzellere baş eger beýik başly çynar gözel sunmaryň nar diýär şahyr Meretgul Garypoň. Şeýle ajaýyp tetirlerini terine salanyňy duýman galýan. Şeýle hem bizim muzeyimizde ajaýyp bir şeýle bir sungat eserleri bolan keçe sunugaty, tara sunugaty, haly sunugaty, keçe sunugaty ýaly ajaýyp sungat eserlerini bir görmek bolýar. Olaryň esasany şol sungat eserleri türkmeniň bir gelin gyýlary tarapyndan ajaýyp sungat eserlerini döredilýärligi görkezilýär. Maldarçylyga, senetçilige, daýhançylyga degişli şeýle hem nitçaçylyk sunugatyna degişli gurulşyk bilen meşgul bolup duran pursatlar elbetde bu türkmeniň bir edim kılymyndan, däp desturlaryndan görkezilýän şeýle ajaýyp bir muzey gymmatlyklary gelýän raýatlar özüne çekýär. Muzeyler bu geçmişimiz, geljegimiz şunu hem ertämde görkezýän hem de halka ýetiren ajaýyp bir ojak bolup durýar. Şol sebäpden hem şeýle ajaýyp muzeyimizde işlemäge, döretmäge uly mümkinçilikler bar. Muzeyiň şeýle hem daş görünüşini silanyňda bolsa bir ajaýyp bir bireg işleri bilen alınıp barlýar. Bu bolsa bizim bir hormatly prezidentimiziň biziň bir mahtumly atamda goýýan bir uly bir peşkeşi, uly bir sowgat diýip düşünýär. Bizi şeýle ajaýyp zamanada ýaşadýan Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman arkadagly Gahrman herdarymyň jarlarynyň sag ömürleriniň uzak, belent başlarynyň aman bolmaklygyny tüýs ýürekden arzu edýän. Şu pursatdan peýdalanyp hemişelik bir taraplygyň 30 ýyllygy bilen Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman arkadagly Gahrman herdarymyny tüýs ýürekden mehirli gutlaýan. Sawrun bagtylýança ardolan hatyr bolsan, aýdarlaryny bolsan, elbetde Türkmenistan watanymyzda tutulýan şanly toýlara, bir rahmet etdirlikleri bilen barmak her bir illeşlerimizin öňünde goýan maksatlary, şol maksatlary üstünlikle ýetmeýände tüýs ýürekden arzu edýär. Madama muzeyimizde alınıp barlayan işler, geçirilen toylu günlere sayat olup halk köpçülüğüne mustaqbalında yetirmek ve edemiyetler çok sağ olun, işimdeler olsun. Sağ olun. Toylarımızın gedegi, aydın sadır yar yar. Toylarımızın gedegi, aydın sadır yar yar. Ülkem sunmar kenari,
Tizsımmarın çınarı, enelerden miras galan gayan keşte hüneri. Mingli gizin suwa geliyen yolları, dönlü gizin dağı singen nədleri, ziveydatın nuska galan keşteler, devam edip qıyırlar, üme başlalın. Qıyırlarcan gelen olsanız, hanımdi el işlemede başlalın? Men Balkan welaýatynyň Maktumlet raýony çağılar Numat Mektebiniň uly mugallymy Ogulgul Amandurdiýewa. Watanymyzda tutulýan toýlara gatnaşmak bilen her bir sergilerde öz döredýän işlerimiz bilen sergilere gatnaşyp gelýäris. Suw kädesinde seredip otursaňyz, hersinne bir öz boluşly, özüne gelişýän bir şekiller bermek bilen bulary işläp suw kädesi yetişenden soň onuň daşlaryny arassalap bir temizläp çekmäge derejede şol şekilde getirip onuň bir şekilini taslamalaryň üstü bilen işläp şoňa mahsus bolan şekillen emele getirip şol sungat derejesine getirýär. Öz sergilerim bilen hem sumar halk folklor topormyz bilen toýlarymyzda ýygy çykyş edip toýlarymyzy toýlap gelýär. Pursatdan peýdalanyp hemişelik bir taraplygymyzyň 30 ýyllyk bayramy bilen gutlaýar. Gahrman arkadagymyzda arkadagly gahrman serdarymyza köp sag bolsun maýdýar. Goý olaryň jarlarynyň ta ömürleriniň uzak bolup ýurt bähwitli tutýan tutumly işleriniň rewaçlyklaryna beslenmegini arzu edýär. Men Balkan welaýatynyň Maktumly etrawynyň Summar halk folklor toporunyň agzasy Gowharşat Orazmuradowa. Anhaşyň biziň Maktumly etrawymyzda Maktumly Pragynyň adyny göterýän muzeyimizde hemişelik bir taraplyk günümizin 30 ýyllygy münasibetli özümiziň Summar halk folklor toporumyz bilen täze çykyşlarymyzy bilen bezedik. Öz göz başyny gadymyýetiň jünmüşinden alyp gaýdýan, hiç bir ýurdun kameňdemeýän, gaýtalanmajak türkmeniň medeniýeti, sungaty arkadagymyzyň saýasyna, arkadagly gahrman serdarymyzyň saýasyna gülleýär, gul açýar. Ene mamalarymyzyň, ata-babalarymyzyň döredip bize miras goýan şeýle äheňleri, nakıllary, matallary, halk döredijliginiň durly görnüşleri bolan läleleri, huduleri, ıhhammallary özümiziň döwri wagt gözelligimizi nur çaýyp, saknalaşdyryp, watanymyzda geçirilýän her bir çärelerde ýygyderle çykyş edýär. Bizim Türkmenistan diýarymyzda ilkinji dören Summar halk folklor toporunyň agzy bir gelin gyýylary bilen özümiziň ajaýyp gözel Summar jülgämizde ýerleşýän Maktumul atamyzy gören belent gaýaly daglaryň Summar derýamyzyň süýji suwundan suwlanan almaly enarlarymyzy wasp edip, gaýalara düşýän käkilikleriň seslerini folklorymyza goşup her bir watanymyzda geçirilýän çärelerde ýygyderle çykyş edýär. Biziň Summar halk folklor toporumyzyň owazlaryny esasan tebigatdan alýar. Şoň üçin hem şeýle lälelerimiz hem kuşdöpdilerimiz hem gaty owazly, gaty ýakymly biziň aramyzda özüni ýaşlygyndan, çağalygyndan folklora bağlan, sunnata bağlan halipalarımız var. Şular bize uly ýol, uly mektep, ýörelge, şeýle owadan toporda işlemek, döretmek, Maktumul atamyzyň owasyna dogulmak, şonuň şygyrlaryny owaz goşup folklorda ýanglandyrmak biz üçin iň uly mertebe. Şeýle pursatdan peýdalanyp gahrman arkadagymyzy, arkadagly gahrman serdarymyzy hemişelik bir taraplygymyzyň 30 ýyllyk toýu bilen tüýs ýüregimizden gutlaýar. Gadymyýetden göz başalan, nur alan türkmen medeniýeti gülleýär bugün. Arkadagyň paýhasyndan beýgelen türkmen medeniýeti özgerýär bugün.
aydın mukan sazlarına cadı var. UNESCO'da küştettiğinin adı var. Mirasımı sarpalayar arkada, medeniyet sungotum gülleyar bugün. Arkadagly serdar bilen dünyada Türkmen medeniyeti yaňsalar bugün. Medeniyetimizi, sungotumyzy ösdürmäne, onu dünya çıkarmana giň ýol açan gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň jallar sag, ömürler uzak, bilen başlar aman bolsun. Türkmen halkymyzyň ýagty gelejegi üçin alyp barýan her bir işleri rowaşlykdan rowaşlyga weslensin. Her bir Türkmen ojagyna çağajyklaryň gülkisi, ak saçly käbelerimizin hudusyna goşulyp Türkmen dünýäsini, Türkmen ýaýlasyny bedesin. Watanymyzda elmedama toýlardan toýa baralyň. Hemişelik beýtaraplygymyzyň 30 ýyllyk toýu bilen Türkmen halkymyzyň milli lideri, gahrman arkadamyzy, hormatly prezidentimiz, arkadagly gahrman serdarymyzy, ähli Türkmen elimizi tüýsürüňden gutlaýar. Mehrbany illeşler gepleşimden dowamyna tede ýetirmekden sepet teşekkürlerimiz şeýle hem magtumly etrawynyň dürli pudokda dürli ulgamda zähmet çekýän illeşlerimiziň jemgyýetçilik guramalarynyň wekilläriniň aýdan täsirli çykyşlary, ýürek buýsançlary şeýle hem hemişelik beýtaraplygymyzyň 30 ýyllyk toýuna barýan günlerimizde bayramçylyk kutlaglary şulardan ibaret. Mehrbany illeşler biz bugünkü ýazgymyzda Balkan vilayaty radio studiýamyzyň dörejilik toparmyzy bilen magtumly etrawynyň künjegine ýetgerli köp sanly ýazgylary amala aşyryp tede ýetirdik. Gepleşikden göwnüňizden turan bolsa demek bilen Balkan vilayaty radio studiýamyzyň dörejilik toparyny çeken zähmetiniň ýerine düşdi bolardy. Biz şular ýaly bagta tar alyp barýan, geljegimizde ak taňlardan röşen diljek alyp barýan gahrman arkadaly gahrman terdarymyzyň janlarynyň sag ömürleriniň uzak bolmagyny, elýört bähwetli, dünýä adamzat bähwetli alyp barýan işlerini hemişe rowaşlyklaryň ýar bolmagyny tüýsürekden arzu edýär. Berkarar watanyň goýnyna täze ýamynyň galkynyşy döwründe her bir illeşlerimizde berk çantaglygyny, maskala awadançylygyny, ýurt parahatlygyny, gahrman arkadaly gahrman terdarymyň saýasynda her bir günüňiz toýlara, bayramlara wetlenmegini tüýsürekden arzu edýär. Mehrbany illeşler, Türkmenistan watanymyzda şanly toý, hemişelik beýtaraplygymyzyň 30 ýyllyk toýu bilen gahrman arkadaly gahrman terdarymyzy ähli Türkmen halkymyzy tüýsürekden gutlaýar. Toýuň döwresi daglardan aşyp Türkmenistan watanymyza çar tarapdan mehmanlar gelsin. Çünki Türkmenistan watanymyza ata-babalarymyzdan gelýän mehmansewerlik däpleri gahrman arkadaly gahrman terdarymyzyň saýasynda üstünlikli dowam etdirilýär. Edik watandaşlar, şular ýaly arzularymyzy Altynasır Türkmenistan teleýaýlymagyna ýaýlyma berilen diýaratly gepleşigimizden Balkan vilayaty teleradio studiýasy tarapyndan taýýarlanan gepleşigimizde geçip tutarýar. Gepleşiklerimizden ýene kısalarına diýdarlaşan çak hoş sag bolun.
Ortaça çuňlugy 1650 metre barabar Günnogor deňiziniň suwunyň gyzgynlygy soňky 52 ýylyň dowamynda Celsius boýunça 1,54 derece ýokary galdy. Muň özi degişlilikde günörte Günmatar deňizindäki görkezlerden hem ýokary bolup, dünýädäki ortaça hasaby alynan suwuň derecesinden 3 esse ýokarydyr. Şeýle üýtgeşmeler esasany balykçylyk puwdagyna ýüze çykar. Sebäbi onu soğuk suwda ýaşamagy uýgunlaşan balyklar azalýar we oň tersine ýyly suwda ýaşaýan sary guýrukly balyklaryň sany bolsa gitdigiçe köpelýär. Hünärmenler tiz bu hadisaň öňüni almagyň zerurdygyny belliýärler. Balykçylyk hojalygynyň Milli Instituty howaň üýtgetmelerine esaslanýan barlyklary geçirmegi we deňiz gurşawynda üýtgeşmeler saklap bilýän tehnologiýany işläp dirmegi meýilleşdirýär. Xitay Baidu ulgamyny kämilleşdirmegini dowam etmek bilen oňdurly puwdaklarda we dünýä bazaryna ornaşdyrylmagyny öňe sürýär. Geçen ýylyň 31-nji iýunyny resmi ýagdaýda işe girilmeginden soň Baidu hemra ulgamy umumlaşma we senagatlaşma boýunça täze ugra çykyp, dünýädäki köp sanly ulanjylar üçin ýokary hilli hyzmatlary ödürlýär. Ulgamy gözegçilik edaralarynyň baha bermegine görä, ýerleşýän ýeri, tizligi, wagty kesgitlemekde hyzmatlaryň elýeterligi we dowamlyllygy babatda ýokary ölçeglere laýyk gelýänligi kesgitlenildi. Her gün Singapurda 300 tonna golay täze balyk tutulýar. Olaň umumy agramy 300 ulak töweregidir. Kä wagtlar bolsa olar gereginden artyk tutulýar. Balyk çalt zaýylanýan önüm bolup, deňiz önümleri bilen söwda edýän telekeçiler öz işlerine ziýan görselerem olar satmaly bolýarlar. Bu mesele Seafood Exchange söwda nokodynyň çözüp biläjek ýumuşlarynyň biridir. Ýagny ol deňiz önümleri bilen aljylar üpçün edijiler üçin her günkü gerek bolan haridyň mukdaryny müşterilerin islegleri boýunça çykaryp berýär. Häzirki wagtda bu gurda işleýän söwdegarlaryň 35-si ulgama birigip öňde barjy telekeçilere urulylar. Bu ulgamyň üstü bilen söwdegarlar önümlen gaplarynyň kömegi bilen olary özlerçe baha da kesip bilýärler. Şeýle söwdäň internet arkaly gönüden göne alınıp barylmagy daşary ýurtlardaky söwda satuw işleriniň hem giňelmegine giňden ýardam eder. Germaniýanyň adamyň iýmitlenişi boýunça institutynyň baş tutany Hans-Georg Just şekeriň saglyga nähili howplulygyny her gün düşünýär. Bütün dünýä saglygy goraýyş guramasy her gün 10-25 gramdan köp bolmadyk mukdarda kabul edilmegini maslahat berýär. Şekeriň ýagyň we tagamy güýçlendirjiligiň esasy utgaşmasy wajyp meseledir. Şeýle iýmitler adamy doýurmaýar we diňe wagtlaýyn güýç berýär. Olar aşa köp sarp etseň, agramyň artýar. Şeker gyýtaklaýyn süýji keseliniň döremegine sebäp bolup bilýär. Aslynda bagyrda we aşgadan asty mäze ýagyň toplanmagy süýji keselini döredýär diýip Hans-Georg düşünýär. Şoňa görä saglygyny goramak üçin iýmitiňize has köp däneli we göýek önümler goşmagy maslahat berýär. Häzirki zaman adamlary hälisini öz robotlaryny döretmek üçin haýwanlaryň şekillerine ýüldenýärler. Olaň arasynda aýratyn meşhurlygy eýe bolany guşlardyr. Nizerlandlardaky Twente Universitetiniň bilermenleri şolaň kataryna girýärler. Robridiň önümçiligi bilen Clear Flight Solution kompaniýasy meşgullanýar. Robridiň döredilmeginiň maksady Kanadaň Edmonton howa mendiline uçuş dowlagyna guşlar gowmakdan ibarat. Dronlar operator tarapyndan dolandyrylyp, sagatda 80 kilometr tezlikde hereket edip bilýärler. Ýakynda bolsa, oň öz başlyk usulla hereket etmegini ýola goýmagan meýilleşdirilýär. Adamzat ummanlyň jümmüşine gözegçilik etmäge hem olar barady has köp maglumatlary öwrenmäge ýykyn edýär. Crabstar CR200 Koreýaly alimler tarapyndan kenar ýaka zowlaklaryna gözegçilik etmek üçin işlenip taýýarlandy. Suwun güýçli akymynyň bolmagy halat edijiliň ýüzmegine kynçylyk döredýär. Robot üçin bolsa bu iş kynnyl. Sebäbi oň ummanyň jümmüşine dayanýan kuwwatly aýaklary bar. Adynyň belli bolşy ýaly, inženerler robot üçin leňejiň şeklini saýlap alypdyrlar. Oň sebäbi bu janlaryň suwuň jümmüşini ýagury ýerde deň derejede hereket edip bilýänligi nedir? Robotyň uzak aralykdan dolanyrylýanlygy giňgaldyrjy bolup, oň kömegi bilen diňe suwasty dünýäsi bilen tanışmak däldi. Gämiliň hereketlerine de gözegçilik edip bolar. Decelerator başgaby hasardaly daşky gurşawa garşy göreş üçin ören laýyk gelýän pikir hasaplanýar.
Germaniyalı talip Lorenz Potts'ın dörödün hayalladıcı adyna eýe bolan Suriyal başgabyň eýesi hayallyk bilen barýan durmuşy öğrenç salto häzirkidaman depkinne kabul edýär. Aluminiden yasalan bu başgabyň daşky görnüşi aýna gurşawy meňdiýär. Oň içinde yerleşdirilen sanlayan enzam, daşyna berkidilen surata düşürji enzamyň kömegi arkaly düşürilýän ähli zatlar görkezýär. Uzakdan dolanyrjyň kömegi arkaly görnüşli şekilleri öz başdak ýagdaýda hayal geçirip görüp bolýar. Başgap hereketlenirji arkaly kuwatlanýar. Lorenz Potts'yň aýtmagyna görä, başgaby geýen ilkinji pursatyň täsin duýgulary başdan geçirip daşky gurşawdan baş alyp çykmak çylşyrymly ýaly bolup görünýär. Ýöne oňa basym öwrenşip aýrylyşmak islemeýär. Bu hayalladyjy bilen lukmanlaram gydyklanyp başladylar. Çünki ol gaýtadan özüne gelýän näsaglar üçin has gerekli enzam bolup biler. Häzirkidaman durmuşyň depkinlerinden biraz saplanmak isleýän we habarlaryň agdyklyk etmeginden ýadan adamlar bu başgapdan uly peýda taparlar. Grenoble Toyota kompaniýasynyň elektrik hereketlendirjili ulaglaryny şäheriň içinde az wagtlyk gedelen jetmek üçin kirene bermek ýola goýuldy. Şeýlelikde ýaşaýjylar smartfonlarynyň kömegi arkaly ulagy öýler üçin sargyd edip, olary öz ýaşaýan ýerlerine golay ulag goýulýan merkezlerden alyp bilýärler. Bu urda ulaglar kirene berýän merkezlerin 27-si işliýär. Olarda 15 minutluk aralyk geçmek üçin şäheriň ýaşaýjylary 3 euro, ýarym sagat üçin bolsa 5 euro tölemellerler. Zergarçylykda ötümlükleri ulanmak häzirki zamanda meşgurlygy öwrülip barýar. İslandiýaly bedegçi zergar Halfstein Julisson öz şaýteplerini gara hartaň ulanýar. Oň bu urdaky soňky ýygyndasy köpler hayran alyrdy. Elbetde bu toplumyň şeýle pişe bilen gyzyklanýanlaryň ünsün çekjekdigine şek şüphe ýok. Julisson öz işlerini täze görnüşlerde öğretmek isläpdir. Bu bolsa ansat bolmadyk iňçe sünnälenip ýerine ýetirilýän işini başardypdyr. Şaýteplerde öğretmekde ähli işler elle ýerine ýetiriliýär. Şeýle bedegçiligi ýatamak üçin zergarlyň bir näçesiniň kömegi gerek bolýar. Bir on kümüşünü taýarlasa, beýlekisi şoňa laýyk geljek hartaňy taýarlaýar. Üçüncüsü bolsa, ýörüýte ýelim bilen ony ýelimläp çykýar. Bedegçi dergäriň aýtmagyna görä, eger ýüzükler we biledikler düzgüne görä saklanylsa, ony eýesi 10 kepdelap dakanyp biler. Şeýle şaýtepe tatyn alan adam, ony wagtly-wagtyna suwuryp hem gerek bolan dökün bilen imitlendirip durmaly. Bu ýygyny aýratynam tebigatdan özüňe bolan uly şäheriň ýaşaýjylar üçin niýetlenendir. Çünki ol adamlara ähli adam tebigatdan gelip çykýanlygyny ýatladyp durmaly. Adatça uzak ýoly ugrayan ýolagçylar öz ulaglaryny ýürüýte belenen ýerlerde goýýarlar. Muňa bolsa köp wagtyň alýar. Germaniýanyň Düsseldorf şäherindäki howa menziline bolan, olary ýürüýte robotlar kömegi edýärler. Ýolagçy roboty ýürüýte düwmäni basmak arkaly çagyrýar. Şonda ol ulagyň ölçeglerini we ýagdaýyny hasap almak bilen ony ýürüýte goýulýan ýere akdyr. Robot boş ýeri tapmak üçin merkezi ulgam bilen baglanyşyp gerekli maglumat alýar. Bu ulgam ulag goýmak işini ýeňilleşdirmekden başga-da, ýerim öçberli demir ýol we howa mendillerini ýürüýte ýerlen giňeldilmek üçin edilýän çykdajylary kemeldip uly peýda getirýär. Japoniýada öz-özünden hereket edýän ýük ulaglarynyň synagy geçirildi. Häzirki wagtda ýurtda ýükleri degişli ýerine eltmekle sürüjüleň ýetmeçilik etmegi derarly, şeýle görnüşli ulaglar bu meseleni çözüp bilerler. Syna eşleri Suzuoka prefekturasynyňky Santame ýokary teýillikli ýoluň 15 kilometrlik bölegine geçirildi. Ulaglaryň üçüsinden ibarat kerweniň başyny sürüji tarapyndan dolandyrylýan ulag çekip, beýleki kitinde bolsa çykgynsyz ýagdaý ýüde çykanyna derur boljak sürüjiler oturýar. Ulaglar biri-birinden 30 metr aralykda sagatda 80 kilometr teýillik bilen hereket edýärler. Bu ulgam sürüjileň biri tarapyndan daşalýan ýüklüň möçberiniň has artdyryljakdygyna ynam berýär. Egerde boş ýeşelerden, gutulardan we köne texnikadan egneşikler we beýleki zatlar döredip bolýan bolsa, şeýle zatlardan mak näme gerek? Belgel bedegçi Sebastian Denjobur galnylary günden goranmak üçin äýnekleň önümçiligine ulanýar. Reňsiz çarçuwan döretmek üçin ol gadly suwun gabyny ulanýar. Ağaýnaň çarçuwasyny ol sowadyjyň garasyny bolsa ulaglaryň enzam tagtasynyň böleklerinden ýasýar. Tom Diu bolsa önümlerini gaýtadan işlenilen jins matasyna täze paxta goşmak bilen döredýär. Mataň düzümine agaç ýonuşgalarynyň süýümlerem goşulýar. Şeýlelikde H&S'te nişanyň eýeleriniň aýtmagyna görä, bir jywyt jins jalbaryny öndürmek üçin adatlardan az serişde sarp edilýär.
Birleşen Milletler Guramasynyň Ýewropaň ykdysady iş toporunun hatawatyna laýyklykda libas önümçüligi tenagaty, hapa suwlaň 20, kömür turşugadynyň 10 götermini önürýär. Muňa howa we deňiz gatnawlarynyň daşky gorşawy bilelikdäki hapalaşyndan hem köpdir. Keramatly daş demirgadyň altyny, Baltikaň altyny ýaly atlan ählisi lagyl daş üçin ulanýar. Noýabr aýyna bu gymmatly daşy ýygnamagy mewsimi başlanýar. Polşaň Gdansk şäherinden Władek Janowski lagyl daşyny gözlemek bilen eýem 40 ýyldan bäri meşgullanýar. Ol her gün daşlyň 3-4-süni tapýar we olary lagyl modasy atly dergärlik öýüne tapşyrýar. Yerli ustaatlar daşyň her bir bölejini gaýtadan işleýärler we olary täze görünüş berýärler. Lagylyň öwüşgünleri dürli bolýar. Muňa oň dören döwrem öz täsirini ýetirýär. Asyrlyň dowamynda lagyl daşy köpleri haýran galdyrypdy we olaň gyzyklanmasyny döredipdi. Häzirki günde tapylan zatlaryň uly bölegi Gdanskiň arheologiýa muzeýine saklanýar. Muzeýde 1000 ýyllyklaň jümbüşünden gelen lagyl ady bilen sergi ýygyderli geçirilýär. Şo ýere gelýänler lagylyň gelip çykyşy, oň dürli görnüşlüligi bilen tanışmagy, gadymy lagyl sowgatlyklaryny we gymmat bahaly zatlary synlamagy mümkinçilik alýarlar. Koreýada has öňden bäri ulanlyp gelinýän kartlar Koreýa Smart Card kompaniýasynyň ulug ara gatnaşygy üçin niýetlenen kartlardyr. Has rahat, ykçym, has köp ulanyp bolýan şol kartlar ila tarasyna Timani ýokmunda meşhurdur. Onu ilkinji gedek 10 ýyl mundan öň ýurduň paýtagty Seulda awtobuslarda we metrolarda petekleň deregine ulanyp başlapdylar. Şeýle sol dünýäň başga ýurtlaryna da ulanylýar. Timani Amerika ulgamy özüniň ilkinji hyzmatlar ulgamyny Wellingtonna 2008-nji ýylda bolsa Täze Zelandiýada açypdy. Häzir Timani Amerika özüniň bu urdaky hyzmatlaryny ýene giňeltmegi meýilleşdirýär. Philip Dujardin'in täsin suratlaryny synlan her bir adam oňu hakyky binaýarlyk ýa-da sungat eseri diýip düşünýär. Ýöne olar has içkin synlandy, bu ýerde nämeler bolup geçýär diýen sowal ýüze çykýar. Kär boýunça binaýar öz işlerini çyzgylan kömek arkaly ýerine ýetirmän, iş gurady hökmünde surata düşürji enjamy, Photoshop, Google SketchUp tilsimlerini ulanýar. Bu işde her bir adamyň öz garaýşy ýokmandyr. Muň üçin synaglary geçirmekden gorkmaly däl Philip görünmerýär. Oň bu täsini işleri 2008-nji ýyldan bäri dünýäň durly ýerlerine gurulýan sergilerde görkezilýär. Onun käbirleri bolsa häzirki wagtda Belgiýanyň iri şäherlerindäki muzeýler ýygynasyna saklanýar. Philip Dujardin ýurduň iň gadymy orta asyrlar binaýarlygyna baý bolan Gent şäherine ýaşaýar. Ol özüniň iş otagynyň penjeresinden daşaryny synlap ilham almagy gowurýar. Philip'in tarihi binalaryň guruluşlaryny içkin öwrenmek üçin olary durly usullarda surata düşürmäge bolan hyjy oňa täze ugrun döremegine itergi berdi. Berlinde yerleşen Konik Porsellan Manufaktur, ýagny Karollyk keramika kärhanasyny ähli zat kofe taýýarlanýan enjamdan başlanypdyr. Kärhanaň baş bedegçisi Thomas Wenzel kofe içmek üçin käseler döretmek ýüregine döwmek bilen bu gurda 1719-njy we 2018-nji ýyldan bedegçiligini sarlaşdyrdy. Gaplan ählisi hakyky keramikadan öňürlýär we her biri elde bedelýär. Muň üçin şol bir düdüm bölekleri bolan toýunyň we çeýi kawulynyň garşygy şeýle-de kwarts ulanylýar. Soňra ony ýokary gyzgynlykda bişirýärler. Käseler taýýarlamak işi 20 tapgyrdan ibaret bolup 14 gün alýar. Olaň her biri 49-54 eurodan satylýar. Şwitsariýaly denan Katja Boyer Mallorca adatyny 2002-nji ýylda göçüp gelipdi. Häzirki wagtda ol Adam paýtagty Palma şäherini öz restoranyny açyp, onu şu ýerdäki Flor de Sal TV gorahanasyna dudlardan ulanyp tagam taýýarlýar. TV gorahana urlenden soň bu ýeriň kenar ýakasy adamsyz. Katja emele gelen deňiz dudlaryny ilki günüň aşagyna terişdirip goýup, soňra olary aşganada ulanýar. Katja Boyer'in aýtmagyna görä, olary hatda çörek önümlerini bişirende de ulansaň bolýar. Mallorcaň owadan jadylaýjy tebigaty, aýna ýaly duru suwy, kenar ýaka dinjal şeýerleri jahan keşdelen köpüsiniň ünsüni özüne çekýär. Şo ýeriň dudlaryndan goşulan tagamy dadyp, ondan lezzet alyp gidýänleň sany bolsa bäri duranok. Her biri sunat eserine barabar bu süýjülükleri adyk bedegçisi Matthias Mittermeier döredýär. Oň tamamlan Bavariýan süýjülükleri mektebiniň mugallymlary öz işiniň hakyky ustatlary we baş aşpedlerdi. Matthias üçin süýjülükleri bişirmek giden bir sunat.
Muň üçin ol suuq adotdan peýdalanja. Oňa kremi, ak şokolady, yumurtgaň agyny qaryp, azoda ulanmak arkaly Celsius boýunça 196 derece soğukda doňdurýar. Şeýlelikde yeňil näzik önüm dörýär. Matiýas süýjüligi mikrotolkunly peşde bir näçe sekundyň dowamynda da taýýarlap bilýär. Soňra ony malina bilen bedeýär. Ene-de süýjülik taýýar boldy. Matiýas şeýle süýjüligi her bir adamyň taýýarlap biljekdigini aýdýar. Ähli bedeg işlerini ol 50 ýerine ýetirýär. Ýöne hiç wagt öz işi bilen kanagatlanmaýar. Muň ödüm Matiýasa bugurda ösmäge hem täzeçilikler tapmaga ýardam edýär. Spekulosly kököler däwe görä keramatly Nikolaýyň gününe bişirilýär. Köp halatda kököler Gollandiýaň alamaty bolan ýel degirmenleriniň şekiline taýýarlanýar. Däwe öwrilen şekiller bolsa esasan keramatly Nikolaýyň atyň, piliň, gämiň we beýleki görnüşlerdedir. Muň üçin ýöreýte agaç we polat galyplaryny ulanýarlar. Diana Steinbeck bir ýyldan gowrak wagt bäri Londonyň gün ortasyndaky iň gymmat bahaly ýaşaýyş şertleri we hyzmat edilişi ýokary derejeli garrylar öýünde ýaşaýar. Oň aýtmagyna görä oňa pul bereniňe degýär. Büyük Britaniýada ören baý adamlar üçin şeýle ýokary derejeli öýleň bir näçesi bar. Bu ýerde hyzmatlary göz öňünde tutmaňda diňe ýaşaýyş jaýynyň bahasy 400 000 euro barabardyr. Londonyň merkezinde ondan hem gymmat bolan şeýle ýer tapmak bolýar. Chelsea köçesinde gurulan ýokary derejeli garrylar öýüne bir ýatylýan otogly jaýyň bahasy 3,3 million euro barabar. Hatda eýwanly haşamly öýler hem bolup, oň bahasy 12,5 million euro deň. Hyzmatlaryň narhy oňa girmeýär. Elbetde şeýle jaýlar tutuşlugyny müşteriň islegine görä gurulýar. Şeýle de onu maýyplar we akyl taýdan hassa adamlar üçin öňde barjy ýokary tehnologiýa ulanylýar. Mysal üçin bu şkaf öz başdak usully aşağı düşýär ýa-da müşteriň plitany öçürme undonlygyny işgäre habar berýän enjam, şeýle de garryň ýykylan ýagdaýyna habar berýän sensor pollar bar. Şeýle öýleň maksady gartaşan adamlar üçin ýokary derejeli şertler döretmekdir. Britaniýanyň paýtagty häzirlikçe şeýle ýokary derejeli garrylar öýü bolan ýeketäk şäherdir. Ehtimal geljekde olar başga şäherlerde de dörediler. Japoniýanyň çaý senagatynyň girdejisi geçen atyryň 70-nji ýyllarynyň görkezü bilen deňeşdirilerini häzirki wagtda 40 göterimlik bete düşdi. Bu podokda işleýänleň sanynyň kem-kemden azalmagy bilen baglykdy. Bedekçiler Tokyoda ýaş sarpejilere gönüktirilen çaý dukanyny açmagy karar etdiler. Nakamura diýilip atlandyrylýan dukanyny olar häzirki zaman äheňindäki gaplara gaplanyp satylyp başlandy. Bu ädim diňe bir ýerli sarpejileň ünsüni çekmän. Eýtem daşary ýurtlardan buýurmadan gelip gowuşmagyna itergi berdi. Açaraka dukanyna bolsa, esasy üns çaýlyň ýetine gönüktirilendir. Çaý taklamaga niýetlenen şunyň ýaly birinji gaplar diňe 50 ýasalýar. Seiji Yagi kompaniýasynyň eýesi gadymy çaý içişlik däplerine sarpa goýjylaryň ünsüni çekmek üçin çaýhanany açmagy karar etdi. Öňkü döwürlerde otly çöpler örenmi şor bolup, Koreýada şolugurda işleýän fabriklaryň 300-den gowragy gije günüň dowamynda işleselerem, ilatyň isleglerini dolu kanagatlandyryp bilmeýärdiler. Şol wagtyň özünde mehaniki ot ýakyjy enjamlaryň ýüze çykanlygyna garamazdan, olar otly çöpleri ulanışdan dolu aýryp bilmediler. Şoňa görä fabrikler häzirki wagtda da günnelik durmuşda zerur bolan otly çöpleri öndürmeklerini dowam edýärler. Şoň bilen birlikde öňürjiler olaň daşky gaplarynyň bedelişine üýtgeşmeleri girdiýärler. Adamlaryň aglabasy bu dukanyň müşterileri bolup, olar dürli görnüşli otly çöpleri satyn almagy gelýärler. Bedekçilerin ikisi otly çöpleň ýitip gitmek howpuny aradan aýyrmak üçin olaň daşky gabyny häzirki zaman äheňini çaýyp, öňkü meşgullygyny gaýtaryp getirmek isleýärler. Freixo de Espada Cinta Portugaliýanyň demirgadygyny Bragança etrawynda ýerleşýän 3780 adam ilaty bolan owa. Owaň 1,5 kilometr aňyrsyndan akyp geçýän Douro deriýasy Ispaniýa bilen serhedi çäklendirýär. Ol özüniň ýüpekçiligi bilen bellidir. Ýüpek gadymy döwürde bolşy ýaly şo ýerde häzirem dollugyny elde öndürilýär. Ýüpekçilik 15-nji asyrda Portugaliýa Hytaýdan getirilipdir. Ýüpek muzeyi Iberiya ýarmadasyny öz ugruna ýeketäk bolup, şo ýerde tebigi çyýgmalyň döreşi, ösürilişi we köp türlü görnüşleri barada gyzykly maglumatlara göz ýetirmek bolýar. Kazuhiro Nishimura aýaly we ogly bilen Tokyo merkezinde 48 iğne 4 metr meýdany eýilýän kijik öýde ýaşaýarlar.
Öýeti onu iş yerlerinden bari ýogy 5 minutluk uzaklykda ýerleşýäni üçin satyn alypdyr. Yaponiýanyň gozgulmaýan emlaklar boýunça nesriýatynyň habar bermegine görä, soňky döwrüň ýaşlary kijijik we ykjam ýaşaýyş jaýlaryna ýaşamaga tarpa goýýarlar. Şoň netijesinde ykjamdan rahat agaç öý goşlary peýda bolup başlap, ol barha ilerleýän işe urlugy urildi. Muňa mysal edip, Tados şereketiniň öňüren otogny dürli häsiýetde ulanmak mümkin. Bu kurseri şkafa ýa-da ýatylýan kravada urup bolýan bolsa, bu bölek tagtadan bolsa, nahar elýän stol edip bolýar. Kijijik öýleriň peýda bolmagy köp ugurly ulanyp bolýan agaç öý goşlarynyň emele gelmegine getirdi. Işe urlugyň täze ugry Yaponiýanyň paýtagtyna öz meşgullygyny artdyrýar. Britaniýanyň Full Grown kompaniýasynyň baş tutany görnükli bedegçi Gavin Monroe agaç öý goşlaryny öndürmek ulgamyna uly üstünlüge ýetenligi bilen çäklenmän, ony ýene bir basgançak ýokary galdyrdy. Bu täzeçilik daşky urşaw üçin ziýansyz bolup, öý goşlaryny öndürmegiň agramly böleginiň tebigatyň özüniň ulanylmagy bilen baglanşyklydyr. Şonda bedegçi öz topary bilen ösürip ýetişdiren agaçlaryndan oturguşlary, stollary, gülçirelary, ýüz görülýän aýnalar üçin daşlyklary ýasýar. Elbetde agaçlaryň öz ýetmeli derejesine çen ösmekler üçin köp wagtyň gerekdigine garamazdan, ýa-da zaman tilsimatlarynyň peýdalanmagymyz bize zähmeti we wagty taşytlamaga ýardam berýär diýip Gavin Monroe gürrüň 1 hektar meýdany eýelýän şo ýerde şeýle usullaky bedegi işleriniň 400 golaýyny sinlemek bolýar. Gavin Monroe öz işini döretmek üçin ýürüýte galyplarda ýaş nahallary ösürip ýetişdirýär. Şahalar belli bir derejäge ýeten soň, olary özüne gerek ýerine gönükdirip güreldiýär. Şeýle täzeçiligi arkaly ol taslamalaryň bir näçesini döretmegiň höttesinden geldi. Bu fabrikda 1 ýylyň dowamyna şeýle önümlüň 50 golay işlenip taýýarlanýar. Hanna Zeithofer çağalyk ýyllarynda Awstriýanyň paýtagty Wienadaky çapyklarlar taýýarlayan meşhur mektepleň birinde bu sanaty öwrenmegi arzu edipdir. 2005-nji ýylda on bu arzuwy amala aşyp, öz isleýän hünerini eýe boldy. Merkezde ilki çapyklar hökmünde işe başlan Hanna soňra tälimçiň şagirdi bolup, häzirki wagtda bolsa ýaşlaryň köpüsine özü tälim berýär. Egerde atlar çapmak sanatyny öwredýän şu mektep bolmadyk bolsa, onu gerinýär mirasy biziň günlemizde gelip ýetmezdi. Bu mektep barada 1570-nji ýyllardaky ýazgylarda görüň berilýär. 4 asyrdan orak wagtyň dowamyna bu ýerde atlar çapmak sanatyny ýokary derejelere çykarmak dowam edýär diýip Hanna Zeithofer görüň berýär. Wienaň mektebine dalaşýarlar 18 ýaşdan kabul edilip başlanýar. Häzirki wagtda onu okuwçylaryň 4-üsi tälimçilerden tapa galýar. Her bir okuwça 2 at ynanyp, öz gedeginde olar atlary iýit edip, olara baş öwredip, soňra bu